Essalawmaleýkim. Şu gün Konstitusiýa güni. Tak. Ekde dur. Size şu gün Konstitusiýanyň gödek bozulmalaryny kanunlar esasynda sud etjek diýipdim. Size söz berşimiz ýaly, şu gün men size Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň maddalaryndan näçe maddany bozulýandygyny kanunlar esasynda sud etjek we mundan beýlägem Türkmenistanda Konstitusiýanyň barlygyna Konstitusiýa güni size sud edeninden soň ýatdan çykarmaň, Konstitusiýanyň bar ýöne kagyzda, polkada durandygyny ýatdan çykarmaň. Kanunyň Konstitusiýanyň ýoklugyny ynha görşüňiz ýaly kompýuterimi açdym. Şu taýdaky Türkmenistanyň Adalat ministrliginiň internet saýtyndan alyp aýdyp berýän özem günjel. Içinde käbir zerur bolan maddalaram üýtgedilipdir. Şu gün temamyz Konstitusiýa güni we Gynansagam düýnki şol wideoda anketa goýamda ildeşlerimiz aktiwnost görkezmändirler. Bir 90 ýüze golaý adam ýok diýip ýazypdyr, ýok diýip ses beripdir. Bir 120-ä golaý adamam bar diýip, konstitusiýa hormat goýulýarmy diýemde. Şonuň üçin söz berşim ýaly Konstitusiýany ilki bilen öwrenmeli. Konstitusiýa näme watandaşlar? Oňa baş kanun diýilýär. Beýleki dil, beýleki bir adam şoň baş kanun diýip hasaplanýar. Ýagny beýleki kanunlar, bir giden kodeksler Türkmenistanyň Konstitusiýasyndan alyp gaýdýar öz gerekli içindäki hukuklary, ygtyýarlyklary. Türkmenistanyň Konstitusiýasy bir taslama. Şoň taslamaň aşagyndanam beýleki kanunlara özgertmeler getirilýär. Hatda Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň ýene bir maddasynda aýdýar ki, ýalňyşmasam iň soňky maddada bolmaly. Seret, 140-nji madda, jemi 142 madda bar. 142 maddanyň 140-njy maddasy Kanunlar, döwlet edaralarynyň we wezipeli adamlaryň gaýry hukuk namalary Konstitusiýanyň esasynda we şoňa laýyklykda kabul edilýär diýýär. Konstitusiýada, kanunlarda görkezilen düzgünler bir-birine gabat gelmedik halatynda Konstitusiýanyň düzgünleri hereket edýär diýýär. Düşünýäňizmi? Hemme zat açyk ýazylypdyr. Şonda-da Ýagny düzülýän kanunlar hökmany suratda şu baş kanuna, konstitusiýa gabat gelmeli. Ikisi biri-birine gabat gelmedik ýagdaýynda-da konstitusiýanyň düzgünleri hereket edýär diýipdir. Eýleki çykarylan kanunyň güýji ýok diýýär. Şu maddada konstitusiýanyň bir kyrkynjy maddasynda jemi 142 sany madda bar. Elbetde, bilen bilýär belki, kanunlary, konstitusiýany watandaşlar, ýöne hakykatdanam işden ýaňa, eklençden ýaňa köpüňiziň eliňizem degýän däldir. Ýöne okap düşünmeýänleriňizem bardyr belki. Şonuň üçin uzaga çekdirmän başlalyň. Türkmenistanyň Ýagny bir madda görä, bir konstitusion madda görä prezident laýyklykda ykrar edýär bir zatlary, konstitusiýa görä bir zatlar karar alýarlar. A ýöne bulaň içinde-de esasy bölegi adam hukuklary we azatlyklary. Adam hukuklary azatlyklarynyň hem iň köp bölegi bozulýar bizde. Birinji madda Türkmenistanyň Konstitusiýasyny kämilleşdirmek boýunça, pardon, ýokardan başlapdyryn. Türkmenistan konstitusion gurluşynyň esaslary diýýär. Birinji madda. Size bilemok nä dereje bu gyzykly watandaşlar hany laýk paý neme ediň efirem birazjyk paýlaşyň. Mysal üçin birinji madda demokratik hukuk we dünýewi döwlet diýýär. Ýöne demokratikaň ysam ýok. Indi birinji maddadan eýýäm pozulýar. Hukuk döwlet diýýär, hukuk döwletem däl, hukugam ýok. Diňe jaňlar bilen ony goýbermeli, muny basmaly. Türkmenistanyň döwlet dolandyryşy prezident respublikasy görnüşinde amala aşyrylýar diýýär. E şu prezident özüne gerekli ýerini alypdyr-da watandaşlar. Hany bir birazjyk neme ediň. Ýöne käwagt oturyp pikir edýänler, biziň türkmene diýen bar-a, konstitusiýaň bolýa okarsyň, gürrüň berersiň, düşündirersiň-de, ýöne ýene gidibem görüp duran zadynam, bilip duran zadynam hawa bar, hormat goýulýar diýip ses berýäňiz bar-a. Görnüp duran zat özem. Görnüp duran zat konstitusiýa hormat goýulýarmy diýýäs welin hawa diýýäňiz. Menem hawa diýýän bolsaňyz hormat goýulmaýandygyna. Hormat goýmak näme diýmek? Ýagny öňüňde şeýdip baş egip durmakmy? Ýa-da şonuň içindäki ýazylan maddalary şoňa şoňa görä hereket etmekmi? Hormat goýmak. Baş egip duraňda näme konstitusiýa hormat goýan bolup eliňi basaňda näme peýdasy näme oň içindäki maddalary ýerine ýetirmeseň. Bu arada mende-de bizde-de gök ýyldyrym çakyp ýagyş ýagýar şu wagt daşarda. Bir iki munt daşarynam size görkezeýin-de bir munt. Ynha watandaşlar daşary. Görşüňiz ýaly, meniň howlym şu. Ýyldyrym çakýar, ses eşidilýän bolsa. Gök gümürdäp ýyldyrymam çakýar ýöne. Peýdasy näme? Türkmenistan ýaly däl Hudaýa şükür. Sil alyp ýa ýene edip duranok. Onda we meni meniň efirime gelip meniň bilen jedel edýän hökümedini arşa galdyrýan Arkadaga şöhrat diýýänleriňiz iň köp şuny diňlesin. Düşünýäňiz. Iň köp şolar diňlesin. Haýsy maddalar pozulýar. Soňam şu maddalary hökmany suratda ýadyňyzda saklaň men sorar. Birinji bölüm iň gyzykly, iň wajyp bölüm birinji bölüm olam Türkmenistanyň konstitusion gurluşynyň esaslary diýýär. Birinji madda. Hoş geldiňiz watandaşlar hemmäňize. Bu arada tüweleme kommentariýalarda akyllyja otyr okuwçylarymyz okuwçylar berekella bu gün bu günki sapak Türkmenistanyň konstitusiýasy hmm Myrat Düşenow diýlen oglanam Türkmenistanyň içinde özüniň hereketini şu konstitusiýa ynanyp etdi watandaşlar we şu konstitusiýa ynanyp hereket edende-de biziň konstitusiýamyzda bara diýende-de şony basdylar ýalan töhmet aýyplama bilen We Türkmenistanda konstitusion kanunlarda bir zat bar bolsa şony ýerine ýetirmeli hökümet. Çünki wezipä geçende Serdar Berdimuhamedowam men diýdi Türkmenistanyň konstitusiýasyna, adam hukuklaryna we azatlyklaryna hormat goýjakdygyma kepil geçýärin, kasam edýärin diýip el basdy. Ýöne gynansagam ine häzir aýdyp berjek maddalarymyň köpüsini pozdy watandaşlar. Birinji madda. Türkmenistan demokratik, hukuk we dünýewi döwlet bolup, onda döwlet dolandyryşy prezident respublikasy görnüşinde amala aşyrylýar. Ýagny üç sany zat agzapdyr, demokratik, hukuk we dünýewi döwlet. Indi dünýewi döwletdigine indi düşünýäňiz. Demokratik, hukuk, dünýewi döwlet, ýagny patyşalyk diýmändir, biziň patyşamyz diýýäňiz käbirleriňiz. Dolandyryşy prezident respublika görnüşinde diýipdir. Patyşalyk diýýänler bar. Patyşamyz diýip telewideniýelerde-de aýdýarlar. Bu nähili dogry gep? Patyşalyk. Patyşalyk ýog-a. Diýmek, konstitusiýada prezident respublikasy görnüşinde diýýär. Prezidentiňem Borçnamalaram ýazylgy dur şuňky ikinji bölüminde, hukuklaram ýazylgy dur, nämeler edip bilýäni, prezident bolanda-da nämeler edip bilmeýänligi, hemme zat ýazylgy dur şu taýda. Patyşalykda welin. Çäk ýok, hemme zat edip bilýär patyşalykda. Bizde patyşalyk däl-ä. Nirden indi bizde şo goltuga geçen patyşa bolasy gelýär-dä. Ol başga gürrüň, ölinçä-de oturasy gelýär. Indi, Türkmenistan öz çäginde häkimiýetiň hökmürowanlygyna dolulygyna eýedir, ol içeri we daşary syýasaty özbaşdak amala aşyrýar diýýär. Ýagny, içerki syýasatynam, daşarky syýasatynam özbaşdak amala aşyrýar. Konstitusiýamyzda şo bar. Türkmenistanyň döwlet özygtyýarlygy we çägi bitewidir hem bölünmezdir. Ýagny, territoriýasy bölünmez diýýär. Indi seret, şu taýda bozulan zatlar. Demokratik hukuk dünýewi döwlet diýýä, demokratikada ýok, hukugam ýok. Çünki subutnama gerek bolsa, demokratik boljak bolsa öz pikiriňi aýdanyň üçin öýüňe polisiýa barmaly däl, azar bermeli däl. Bu zatlary hemmämiz gördük. Gowy iş edip ýören, syýasata goşulman ýören, haýyr-sogawat, sadaka işini edip ýören ýa-da diaspora açyp, şon ýaly işler edip ýörenlere-de azar berýärler, näme üçin bular ýaly zat edýärler diýip. Ýagny ýollar ýapyk wagty biziň türkmen ildeşlerimiz sadaka çöpläp şony hojalyklara paýladylar. Şolaryňam maşgalalaryna azar berdiler. Ýagny diýmek, hukuk döwlet däl biziň ýurdumyz. We demokratik döwletem däl. Dünýewi döwlet bolup, oňa birinji maddany pozandygyny şu taýdan hemmäňiz gördüňiz, watandaşlar. We prezident respublikasy görnüşinde amala aşyrylýar diýmegine garamazdanam özüni patyşa ýaly alyp barýar, baran ýerinde öňünde el pençe, öňünde şeýdip baş egişip şeýdişip durlar. Ol diňe patyşalykda bar o zatlar. A prezident respublikasynda ministrler dostoýny gordost öňünde egilmän durmaly, bizde gynansagam patyşalyk ýaly alyp barýalar. Diýmek birinji madda watandaşlar pozulýar. Men her bir maddanyň pozulan maddalary şu taýda ýazjak, soň jemi näçe maddanyňam pozulandygyny iň soňunda aýdyp berjek. Ikinji madda. Ikinji madda Türkmenistanyň işte garaşsyzlyk alany zady ýazylypdyr. Türkmenistanyň dünýä bileleşigi tarapyndan ykrar edilen kanun esasynda berkidilen hemişelik bitarap hukuk ýagdaýyna eýedir. Türkmenistan işte hemişelik bitaraplyk onuň içeri we daşary syýasatynyň esasy bolup durýar. Bu taýda hiç hili kanun bozulma ýok ikinji madda degişli. 95-nji ýylyň on ikinji dekabrynda, 2015-nji ýylyň üçünji iýunynda Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplygy Rezolýusiýasy zat diýip ýazýar. Ikinji maddada pozulmandyr watandaşlar. Ol taýda çünki Türkmenistanyň bir gurluşy ýazylygy dur-da. Üçünji madda. Türkmenistanyň özygtyýarlygy halk tarapyndan amala aşyrylýar, halk döwlet häkimiýetiniň ýeke-täk gözbaşydyr diýýär. Üçünji madda eýýäm. Özygtyýarlygy halk tarapyndan amala aşyrylýarmy bizde watandaşlar? Halk näme edip bilýär? Halkyň nähili roly bar bizde? Bizde Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň üçünji maddasy, şu gün Konstitusiýa güni bolansoň siz Konstitusiýaňyzy öwreniň watandaşlar. Halk tarapyndan amala aşyrylýar diýýär özygtyýarlygy we halk döwlet häkimiýetiniň ýeke-täk ýeke-täk gözbaşydyr diýýär. We ýeke-täk gözbaşy bolan halkam daşary ýurtlara oňa-muňa iş gözlemäge mejbur bolup ýörler. Ýa sosial, durmuş taýdan ýene şu konstitusiýada-da bar ol. O tarapdanam hiç hili kömek ýok. Türkmenistanyň halky öz häkimiýetini gös-göni ýa-da wekilçilikli edaralaryň üsti bilen amala aşyrýar diýýär. Ýagny edaralaryň üsti bilen siz amala aşyryp bilýäňizmi? Mysal üçin, haýsy bir edaraňyza baraňyzda, Gelin, geçiň, töre geçiň diýýärlermi ýa-da Bar-ow, daşarda garaş diýýärlermi? Näme diýýärler size baraňyzda? Daşarda garaş diýdim-ow men saňa diýip, azdyrylyp gepleşýärlermi ýa-da Geliň, geçiň, diňläliň, siziň näme ardyňyz bar diýýärlermi? Haýsy bir edara baraňyzda? Ýagny çünki şu taýda-da Halky öz häkimiýetini wekilçilikli edaralaryň üsti bilen amala aşyrýar diýen. Arzyňyz bar, Adalat ministrligine arza ýazýaňyz, diňleýärmi? Baş prokuratura ýazýar, diňleýärmi? Bir ýerleri wekilçilikli edara bolup, jemgyýetçilik guramalary bolmaly, iň bolmanda, olaram ýok. Jemgyýetçilik guramalara, Magtymguly adyndaky ýaşlar guramasy bar, hiç zada ýaranok. Halkyň hiç bir böleginiň Hiç bir guramanyň ýa-da aýry-aýry adamlaryň döwletde häkimiýeti eýelemäge haky ýokdur diýýär. Ýagny, halkyň hiç bir böleginiň, hiç bir guramanyň ýa-da aýry-aýry adamlaryň döwletde häkimiýeti eýelemäge haky ýokdur. Ýagny, biziň häkimiýeti eýelemedilermi şu wagt ýurdumyzda? Häkimiýeti eýelemedilermi watandaşlar bizde? Ýani häkimiýetem eýelediler, belli bir topar Gurbanguly Berdimuhamedowyň maşgalasy häkimili häkimiýeti eýelediler. Çünki Gurbanguly Berdimuhamedow öz ogluny prezidentlige goýan boldy we hemme ýokary wezipelere öz dogan garyndaşy kowumyny onsuny munsuny ýerleşdirdi we ýegenleriniň Türkmenistanyň her bir welaýatyna eýe çykyp, şolaryň içindäki telekeçilere, olara, bulara salgyt salyp oturanyny bilmeýän ýok. Elbetde, telewizora çykyp aýdanoklar bu zatlary. Ýöne häkimiýeti şeýdip ýurdy eýelediler watandaşlar. Ýagny gitmelilerem öýdenoklar, bolmasa iki gezekden artykmaç saýlanyp bilmez diýip zat bar, onam pozup otyrlar. Üçünji maddanam pozýar watandaşlar gepini kürmek ýeri. Ylalaşmaýanyňyz bar bolsa aýdyp bilersiňiz watandaşlar. Ýagny üçünji madda Türkmenistanyň özygtyýarlygy halk tarapyndan amala aşyrylýarmy? Hiç bir guramanyňam aýry-aýry adamlaryňam döwletde häkimiýeti eýelemäge haky ýokdur diýýär. Ýagny häkimiýetem eýeläp otyrlar. Dogry dälmi? Şolaň hamana ýurt şolaňky ýaly, hususy mellegi ýaly, halka hiç zat soraman, maşynyň reňkleri, şu-bu, öz kellesine görä kanunlar, daže kanunam ýok, dilden buýruklar esasynda ýurdy dolandyryp, häkimiýeti ele geçirmek hasaplanýar şol. Dördünji madda. Türkmenistanda jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr diýýär. Türkmenistanda jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr. Siz özüňizi iň ýokary gymmatlyk hasaplaýaňyzmy watandaşlar? Türkmenistana baraňyzda özüňizi şo ýurtda iň ýokary gymmatlyk ýaly görýäňizmi özüňizi? Dördünji madda, ynha. Adamy goramak, gollamak we oňa hyzmat etmek döwlet häkimiýet edaralarynyň baş wezipeleridir diýýär. Hany bize gelip diýýärler-ä, Sen kim-ow Watanymyzy ýamanlar ýaly, näme eder ýaly diýip. Hä, aslynda welin biz döwlet häkimiýet edaralarynyň wezipede oturanlaryny tankytlaýarys. We şolaryňam baş wezipesi adamy goramak, gollamak we oňa hyzmat etmek. Biz şoň üçin diýýäs, prezident, ministrler, pudak edaralaryň ýolbaşçylary, häkimiýet, häkimlikleriň, etrap häkimlikleri, şäher häkimlikleri, oba hojalyk nemeleri hemmesi bize hyzmat üçin geldiler watandaşlar. Bize hyzmat üçin geldiler. Türkmen telewideniýesi hem şon ýaly. Bize hyzmat üçin geldiler. Ýöne hiç zat edenoklar. Halka hiç hili hiç zat edenoklar. Üç ýazypdyrlar şu dördünji maddada. Adamy goramak, gollamak we oňa hyzmat etmek döwlet häkimiýet edaralarynyň baş wezipeleridir diýýär. Diýmek, Oňa hyzmat etmek diýibem ýazypdyrlar şu hyzmat sözünem ýazypdyrlar. Ýöne şuny şu hyzmat etmek sözünden biziň ýolbaşçylarymyz hyzmat etmek diýip düşünenoklar danym, olar biziň kellämize şänik döwmek üçin gelen ýalak bolup düşünýärler. Şo wezipä oturdymy diýmek biz baramyzda biz şeýdip barmalydyrys öýdýärler. Aslynda welin biz baramyzda olar öňümizden çykyp, Gel ýaşuly, aýal dogan, uýam, erkek dogan, näme hyzmat diýmeli. Bara çyk, garaş daşarda diýmeli däl. Ynha wezipeleri, baş wezipesi olara hyzmat etmek bolmaly diýýär. Görşüňiz ýaly, döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkärdir we şahsyýetiň erkin ösmegi üçin şertleriň döredilmegini üpjün edýär. Raýatyň janyny, at-abraýyny, mertebesini, azatlygyny, şahsy eldegrilmesizligini, tebigy we aýrabaşgalanmaz hukuklaryny goraýar. Şahsy eldegrilmezlik, at-abraýymyzy, mertebemizi goraýarlarmy, watandaşlar? Dördünji maddada, ine, birgiden zat ýazylgy dur. Biziň janymyzy, at-abraýyny, mertebämizi, azatlygymyzy goraýarlarmy? Goranoklar-a. Diýmek, dördünji maddanam pozýarlar, watandaşlar. Goraýan bolsadylar, janymyzy goraýan bolsadylar, türkde bir giden daşary ýurtlarda ýogalan illeşen illeşlerini alyp gelerdi, iň bolmanda. Ýa-da şolaryň şular ýaly kyn ýagdaýlarda işlemezligi üçin gidip şertnamalar baglaşardy. Döwletler bilen oturyp bir stolda. Onam edenok. Hiç zat edenok. Ýagny Özüň oňarsaň diýýärler-ä bize gelip, Aý, dost, ýurduňyzda, ýurtda özüni oňar, özüň oňarsaň iş balaý, günüňi görüp bolýar-aý diýýärler. Men özüň oňarmak barada gidenok. Şu taýdaky döwlet häkimiýetiniň edarasynyň baş wezipeleri barada gidýär. Diýmek, men özüm oňaraýyn, oňarmaýyn, häkimiýet ýolbaşçylary öz wezipesini ýerine ýetirmelidir, watandaşlar. Olaram edenoklar. Indi, şoň üçin ol, ol diýýän gepleňiz, hawa, özüň oňarsaň hemme ýerde-de iş bar, hemme ýerde-de günüň görüp bolýar. Afrika gitseňem günüň görüp bolýar. Ýöne oňarýan bar, oňarmaýan bar, Allatagalla hemme kişini bir, bir deň ýaradanok-a, her kimiň bir hili talanty bar. Biri şahmatda ökde, biri ylgamakda ökde, biri matematika hasaplary sekuntda goşmaga ökde. Her kimiň bir hili talanty bar-a. Onuň talanty ýoklar ölüp gitmelimi ýa-da birazajyk özüni oňaranokda şol. Ýa-da hassa boldy-da, maýyp boldy, mujryp boldy-da, ölüp gitmelimi o. Düşünýäňiz? At-abraýyny, mertebesini, azatlygyny goranok. Her bir raýatam diýýär, dördünji madda ýene Konstitusiýa we kanunlar bilen öz üstüne ýüklenilen borçlarynyň ýerine ýetirilmegi üçin döwletiň öňünde jogapkärdir diýýär. Bizem, biziňem jogapkärçiligimiz bar. Bizem kanunyň öňünde, konstitusiýanyň öňünde bir ýerde ýalňyşlyk gör görýäsmi, bir ýerde bikanunçylyk görýäsmi, bir ýerde eden-etdilik görýäsmi, şony çykyp aýtmaly, diýmeli, watandaşlar. Çünki kanun, konstitusiýada şony diýýär. Öz üstüne ýüklenen borçlaryny ýerine ýetirilmegi üçin döwletiň öňünde jogapkärdir. Ýagny Bir jenaýat işläp duran bolsa senem şony görübem gizleseň seni halas edenoga aý men gorkdum ýa näme etdim ýada men o kanuny bilemokdym diýmek seni halas edenok diýmek bizem kanunyň öňünde etmeli işlemimiz bar watandaşlar. Bäşinji madda. Türkmenistan her bir adamyň durmuş taýdan goraglygyny kepillendirýär. Ýagny strahowkaňyz barmy watandaşlar? Işsiz galan wagtyňyz gapyňyzy çalyp, durmuş taýdan sizi goradymy hi Türkmenistanyň ýekesi ýekeje edarasy geldimi gapyňyzdan? Siziň hojalygyňyzda hiç bir adam işlänok eken, geliň biz size iş berjek, işlejekmi diýip sizi häkimlikden ýa ýene bir ýerden oba sebetden bir ýerden gelen boldumy ýa dom prawleniýadan hiç kim gelenok-a dogry dälmi siziň näme durmuş taýdan kemçiligiňiz bar öýlerine hiç hili eklenç girmeýän hojalyklar bar şolara bardymy kanunda ýazypdyr bir ýekeje madda ine şu söz Bäşinji madda, bir sözlem, Türkmenistan her bir adamyň durmuş taýdan goraglylygyny kepillendirýän döwletdir diýipdir. Kepillendirmek näme diýmek? Strahowka edýär, ýagny kepil, kepil geçýär. Men, men saňa jogap berýän-ow, gel meň ýurdumda ýaşa, men seni durmuş taýdan goraýan. Hiç hili meseläň bolmaýar diýipdir. Şu maddany diýipdir, geçip gidipdir, boldy. Ýekeje sözden ybarat. Şony edenoklar-a watandaşlar. Edenoklar duruna şu bäşinji madda. Durmuş taýdan hiç hili goraglygymyz ýok. Inwalid bolsaňam, inwalidini açypjak bolsaňam gitmeli, ýene bäş manat para bermeli, şeýdip öz adyňy ýazdyrmaly. Şeýdip, ýa inwalid men diýseň, inwalidlere tölenýän posobiýany aljak bolsaň, sen şoňa gitmeli-de para bermeli. Ýa-da bir tuberkulýoz bolnoý bolsaň, tuberkulýoz bolsaň, şoňa degişli durmuş taýdan gorag aljak bolsaň, sen şo taýdan alyp bileňok şony. Sen şoňa gitmeli wrajyna, doktoryna pul bermeli, oňa jaň etmeli, muňa haýyşt etmeli. Öz özüňiz şeýle edara barypjyk işiňizi bitiren ýeriňiz ýog-a watandaşlar. Dogry dälmi? Tak, bäşinji madda. Bulam pozuldy. Bir, üç, dört, bäş. Bir ikinji maddany geçipdiris şu wagt. Pozmandyr. Altynjy madda. Türkmenistanda döwlet häkimiýeti kanun çykaryjy, ýerine ýetiriji we kazyýet häkimiýetlerine bölünýär. Olar biri-birine deňagramlaşdyryp özbaşdak hereket edýär. Kanun çykaryjy diýýänem Mejlis, ýerine ýetiriji diýilýänem Prezident we Ministrler Kabineti we kazyýet häkimiýetlerine bölünýär, üç gurluşa bölünýär. Ýöne 6.1 birinji madda diýibem ýazypdyrlar, Türkmenistanyň Halk Maslahaty Türkmenistanyň halkynyň bähbitlerine wekilçilik edýän ýokary wekilçilikli edaradyr, ony döretmegiň tertibi, ygtyýarlyklary Konstitusion kanun bilen kesgitlenýär. Şu altynjy madda ýatyryldy watandaşlar 2021-nji ýylyň on bäşinji sentýabrynda ýa ýigrimi üçünji sentýabrynda ýöne sentýabr aýynda ýatyrdylar. Türkmenistanyň Garaşsyzlygy baýramyny oktýabrdan sentýabra geçiripdiler we sentýabr aýynda-da Halk Maslahaty ýaly bir zat geçirip şu maddany ýatyrdylar we ýerine-de Halk Maslahaty Türkmenistanyň halkynyň bähbitlerine wekilçilik edýän ýokary wekilçilikli edaradyr. Ony döretmegiň tertibi we ygtyýarlyklary Konstitusion kanun bilen bellenýär diýipdir. Ohow. Onda şu Gurbanguly Halk Maslahatynyňam şu wagt başlygy bolup dur. Türkmen Türkmenistan halkynyň bähbitlerine wekilçilik edýän edaraň başlygam Gurbanguly. Hany Hany halkymyzyň bähbitlerine wekilçilik edýän Gurbanguly Berdimuhamedow? Nir niresinde bar bu zadyň? Niresinde biziň halkymyzyň bähbitlerini gorapdyrlar? Gaýtam şo halk maslahatynda dämaý biziň gazymyzy, togumyzy, suwumyzy pully etdiler. Indi şu wagt bir giden maşgalalar şony töläbilmän kösenişip ýörler we gelip toguny öçürýärler, gazyny kesýärler, suwuny kesýärler. Hawa. Wekilçilik edýän ýokary wekilçilikli edaradyr diýýär adam. Biziň, ýagny size aýtjak zadym, eger siziň problemaňyz bar bolsa, obaňyzda il ýaşulusy bar bolsa şo ýygnaga gatnaşýan, halk maslahatyna gatnaşýan, şondan talap ediň watandaşlar. Il ýaşulusy, halk maslahatyna gatnaşýan il ýaşulusy siziň töweregiňizde, tanyşlaryňyzda bar bolsa, şoňa baryň-da, nim näme üçin biziň bähbitlerimizi goraňzok halk maslahatynda diýip talap ediň şolardan. Sizde-de günä bar, sizlerem hiç zat edeňzok, diňe oturan ýeriňizden dostawka, pizza zakaz eden ýaly garaşyp oturýas watandaşlar. Iň bolmanda il ýaşulusyna diýibilýänsiňiz-ä, Gurbangula diýibilmeseňizem, Serdara diýibilmeseňizem. Obaňyzdaky ýaşula diýibilýänsiňiz-ä. Diýiň watandaşlar, näme üçin diýeňzok? Olary siz ol obalarda toý, toýa, ýasa getireňizde il ýaşulymyz diýip törden orun bermän-ä bilýäňiz. Beriň, bolýa sylag-hormatyňyzda kemçilik etmäň. Ýöne soramagam başarmak gerek. Soramaly, näme üçin soramaly däl? Tüweleme bizi bizäräýin-ha bir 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 kemçilik goýberip ýa bir sanak zady ýalňyşrak zat aýtsaň ýakaňyza ýapyşyp dursuňyz. Esasanam hökümedi göterýänçiler, ştangistler. Hä. Gazaklar aýaga galdy diýip ýazypsyň ony ünsüm böldi şu wagt. Şu wagt Gazagystanda haýsam bolsa bir şu wagtky täzelik däldir-ä ol. Şu wagtky täzelik mal. Men edil häzir entek eşidemok, bilemok. Ýedinji madda. Altynjy maddanam geçýäs. Olam ýalňyş, çünki bize ýokary wekilçilikli edara Türkmenistanyň halkynyň bähbitlerine wekilçilik edenok. Wekilçilik edenok. Etmeýäni üçinem konstitusiýada bar ýöne hiç hilek roly ýok watandaşlar. Ýedinji madda. Türkmenistan ýerli öz-özüni dolandyryş öz-özüni dolandyryş ykrar edilýär we kepillendirilýär. Dolandyryş öz ygtyýarlyklarynyň çäklerinde özbaşdakdyr. Ýerli öz-özüni dolandyryş öz ygtyýarlyklarynyň çäklerinde özbaşdakdyr diýýär-de, ýagny welaýat häkimligi, etrap häkimligi, şäher häkimligi şol öz territoriýasyna, şäher häkimliginiň territoriýasyna ýa-da etraba degişli ýerde öz-özüni dolandyryş öz ygtyýarlygynyň çäklerinde özbaşdakdyr diýýär. Özbaşdakmy şolar? Özbaşdak däl-ä. Şäher, etrap, oba hojalyk geňeşlik Welaýat özbaşdak hiç zadam edibilenoklar. Asfaldam gurup bilenoklar köçäňize. Özbaşdak suwuňyzam çekip bilenoklar. Özbaşdak hiç zadam edip bilenoklar. Puly merkezden, budjetden tölenmese. Düşýäňiz? Batyr senem sud edýäňdä şu sözleň bilen Türkmenistanda konstitusiýaň ýoklugyny sud edýäňdä. Düşünýäň? Onda näme üçin gidip ses berlişikde anketada bar diýip ýazýaňyz? Ýedinji madda. Ýedinji maddada gitdi. Eýýäm haçan men şu wagt ýedi sany madda okadym, alty sanysy pozuldy watandaşlar. Sekizinji madda, Türkmenistanyň kanuny hökmürowanlygy bellenendir diýýär. Maňa bar-a watandaşlar, ol bolgusyz näme üçin ýaşap ýörenini bilmeýän adamlaryň we olaryň maňa podpiskasy, meni gollamagyna garaşamok. Olar ýaly adamlar maňa gelmesin. Maňa serýoznyý düşünjeli, akylly auditoriýa gyzykly. Hakyny hukugyny bilýän, geljekde geljekki watanymyzy, neslimizi alada edýän ildeşler gelsin. Meniň aýdýan zatlarym Türkmenistanyň Konstitusiýasyndan aýdýan, özümden aýdamok we Türkmenistanyň Konstitusiýasynam men düzemok. We şu şu Konstitusiýada häzir güýjünde bar şu Konstitusiýa. Şu Konstitusiýaň esasynda-da men hakymy hukugymy talap edýändigimi size düşündirýän we siziň bilmeli zatlaryňyz bar şulaň içinde. Siz belki bilýän dälsiňiz. Sekizinji madda. Türkmenistanyň kanunyň hökmürowanlygy bellenendir. Döwlet, onuň ähli edaralary we wezipeli adamlar hukuk hem konstitusion gurluş bilen baglydyr. Şeýle hem watandaşlar, döwletiň, onuň ähli edaralary we wezipeli adamlary hukuk hem konstitusion gurluş bilen baglydyr. Konstitusion gurluş bilen bagly bolýan bolsa, ýagny Türkmenistanyň bäş sany welaýaty bar. Bu bäş welaýatynda konstitusion gurluş bilen bagly prokurorlar bar. Birnäçesi prokuror derejesindäki adamlar, ministr derejesindäki adamlar. Bolýa konstitusion gurluş hany Etrap prokuratura şähere degişli, şäher welaýata degişli, welaýat hem Aşgabada degişli. Şuňa konstitusion gurluş diýilýär. Ýagny aşakdan ýokary iň çetki künjeklerdenem biziň Türkmenistanyň nemesine bagly diýmek. Ýöne Wezipeli adamlar hukuk hem diýýär-de, hukuk hem konstitusion gurluş bilen baglydyr diýýär-de. Biz birnäçe prokurorlary gördük basylanyny, ministrleri gördük basylanlaryny, ýaňy-ýakynda baş prokurory diýilýän adamyny wezipesinden alyp basdyňyz-a-how. Basdyňyz-a, bir giden Milli howpsuzlyk ministrini basdyňyz, ony basdyňyz, muny, gaty ýokary wezipeli adamlary Hany hukuk bilen konstitusion gurluş bilen bagly bolsa bu eden-etdilikler nirden gelýär? Eden-etdilikler nirden gelýär? Meň pikirimçe prezident eger dogry hereket edýän bolsady ministrlerem ýalňyş iş etmezdi. Meň pikirimçe şolar biziňem görmeýän ýene bir zatlarymyzy görüp edýän bolmagy mümkinmi? Ýagny öz içinde eden-etdiliklerini görýändirler we şolam ministrlere ol edýän bolsa menem etjek diýlen düşünjäni döredýär. Şoň üçinem birgiden ministrler, kabinet ministrler bu basyldy. Mulikow dokuz, on ýyl oturdy, dokuz gezegem berk käýinç berdiňiz, telewizorda yglan etdiňiz ine resmi maglumat. Türkmenistanyň Konstitusiýasy döwletiň esasy kanunydyr diýip ýazýar, ynha, sekizinji madda, Türkmenistanyň Konstitusiýasy döwletiň esasy kanunydyr. Onda berkidilen kadalaryň we düzgünleriň göni hereketi bardyr diýýär. Konstitusiýa garşy gelýän kanunlaryň we gaýry hukukly namalaryň ýuridiki güýji ýokdur diýýär, sekizinji madda. Ýagny Konstitusiýa garşy gelýän kanunlaryň we gaýry hukuk namalaryň diýýär, Ýuridiki güýji ýokdur diýýär watandaşlar. Indi häzir men Şatlyk Şehiýew bilen 42-nji maddany agzap gürleşdim-ä. Näme diýdi şonda? Konstitusiýaň agzyna sikeýin diýdi. Dogry dälmi? Şolar ýaly konstitusiýa şu. Ýagny beýleki kanunlardan hem ýokarda durýan konstitusiýaň agzyna näme edeýin diýdi. Görşüňiz ýaly, Bolmasa Konstitusiýa garşy gelýän kanunlaryň we gaýry hukuk namalaryň ýuridiki güýji ýokdur diýip gönümelem ýazylgy dur içinde. Ýagny birini türmä basýalara on bäş ýyl, 20 ýyl, 30 ýyl nämäň esasynda basýarlar? Şu jenaýat kodeksiniň üstünde basýarlar. Şu jenaýat kodeksem şu Konstitusiýadan Konstitusiýa garşy madda bolmaly däl. Bar bolsa şu jenaýat kodeksiniňem güýji ýok diýýär. Pikir edip görüň indi şol. Adam hukuklary hemme zatlar şunda ýazylypdyr we şuňam agzyna syçýarlar. Beýleki kodekslerem şundan alyp gaýdýar öz güýjüni. Ine mysal üçin şu taýda biri dönük diýip ýazypdyr. Ine şu konstitusiýa şo gönümel garşy hereket edilýän söz şu. Indi häzir şoňa gezek gelende meniň şol köplenç aýdýan maddama erteýin sizi. Her bir adama pikir we söz azatlygy kepillendirilýär diýýär 42-nji madda. Indi dönük diýip ýazypdyr. Aslyna seretseň, Türkmenistanyň haramzada hökümet çinownikleri bar, ministrleri we şoňa degişli milli howpsuzlyk işgärlerimi, internet howpsuzlygy boýunça işleýän gulluklar. Şulary tapmaly la inim sen näme üçin internetde öz pikirini azat öz pikirini Söz azatlygyndan kepillendirilip konstitusiýaň esasynda aýdyp oturan bir ildeşimize baryp sen şolar ýaly zat diýýäň diýip şulary organ işgärleri tapmaly aslynda. Kanun bar bolsa şulary tapmaly watandaşlar. Hiç kimiň adama öz pikirini erkin beýan etmegini gadagan etmäge, şonuň ýalyda ony kanuna laýyklykda ýaýratmaga päsgel bermäge hukugy ýokdur diýýär. Kanuna laýyklykda ýaýradyp otyryn men şu wagt. Maňa şony siziň konstitusiýaňyz rugsat berýär. Maňa şony Gollandiýaň konstitusiýasam rugsat berýär. Ýöne siz näme üçin şuňa päsgel berjek bolýaňyz? Ine päsgel bermäge hukugy ýokdur diýýär. We hiç kim öz pikirini, ynam-ygtykadyny beýan etmegine ýa-da olardan ýüz döndürmegine mejbur edip bilinmez diýýär. Mejbur edip bilinmez ine 42 nji madda aýdyp otyr. Her bir adamyň döwlet ýa-da kanun arkaly goralýan gaýry syrlary özünde saklaýan maglumatlardan başga maglumatlary kanunda gadagan edilmedik usulda erkin gözlemäge, almaga, ýaýratmaga hukugy bardyr diýýär. Meniň aýdýan zatlarym syr däl. Meniň aýdýan zatlarym konstitusiýa. Konstitusiýa syr bolup bilmeýär. Konstitusiýa çünki ol. Syr däl ol. We syr däl bolsa diýýär, şo maglumatlary diýýär kanunda gadagan edilmedik usulda, ýagny sosial ulgam kanunda gadagan däl, platforma gadagan däl, erkin gözlemäge, almaga, ýaýratmaga hukugy bardyr diýýär. Indi şu dönük diýip ýazan adamlar, dönük diýýän adamlar kanun bozýar aslynda watandaşlar. Kanun bozýar we şulara-da kanun goraýjy organlar hiç hili çäre görenok watandaşlar. Hüm. Bu pilot beýle kanuny bilýän bolsaň gel bärik diýýär. Ýurdumyzda kanunyň ýoklugynyň subutnamasy şu. Kanun ýok diýip bilenok-da. Gel-de bärde etsene diýýär. Bärde kanun ýok diýdigi şol. Bärde aýtsaň, o köseýärler diýýär, zat diýýär. Soňam diýýär ki bize, bize diýýärler, watandaşlar geliň-de biziň ýurdumyzda ediň-dä diýýär. A konstitusiýanyň esasynda konstitusiýa hormat goýulýarmy diýsemem, a onda näme üçin hawa diýýäňiz? Ikiýüzlüler, hü? Ikiýüzlüler, lisemerler. Kanuna hormat goýulýarmy diýip anketa goýsam-a, 52, 53 mi 54 prosendiňiz hawa diýipsiňiz. Hawa diýenler, geliň-dä, haw, geliň, men şu, men şoňa hawa diýdim, ynha, şuny şu sebäpden hawa diýdim diýip düşündiribiljegiňiz bar bolsa, geliň, men alaýyn efire. Imенно şoňa jogap beribiljegiňiz bar bolsa. Ikiýüzli-dä, biziň onuň şoň üçin käwagt diýýän-dä, biziň halkymyz intäk kösenmäge borçly diýýän watandaşlar. Intäk kösenmäge biz borçly, çünki biz düzelmek islämzok, biz özümizi düzedemzok intäk. Özümize ynamymyz ýok, onuň başgalara-da ynanasymyz gelenok. Çünki öz şu maňa bize ynanmaýan adamlaryň köpüsi özüne-de ynamy ýok şolaň. Özüne-de ynamy ýok. Düşünýäňizmi? Olar seni tapyp ýok ederler, Nury ýallakylar hiç zat etmezler diýýär. Aý, tapjak bolsa Gollandiýadan ýaman gowy tapyp bolýar. Gelsin. Prosto olaň güýji Wlastyň güýji Ýewropa ýaly döwletlere ýetenok. O Türkiýe ýaly, şol yza galak özi ýaly yza galak hökümetler bar. Şolara güýji ýetýär. Düşýäňmi? Özi ýalaklara. Ösen döwletlere ýetenok. Kanun tarapdan ösen, hawa, konstitusiýa tarapdan ösen döwletlere bulaň güýji ýetenok. Olaň parasynyň güýji öten güýjem ýetenok. Ýedinji maddanam ýazdyk bozulanyny. Indi. Ýerli öz-özüni dolandyryş özygtyýarlyklarynyň çäklerinde özbaşdakdyr. Özbaşdak bomy? Welaýat häkimi rugsat bermeseň osurma diýseň osurybam bilenok daže. Sekizinji madda. Türkmenistanda kanunyň hökmürowanlygy bellenendir. Döwlet, onuň ähli edaralary we wezipeli adamlar hukuk hem konstitusion gurluş bilen baglydyr diýýär. Ýagny döwlet we onuň ähli edaralary we wezipeli adamlary hukuk hem konstitusion gurluş bilen baglydyr. Ýagny hukuga birem konstitusion gurluş bar, ýokardan aşak gaýdýan. Şoňa baglydyr diýýär, bolýar. Ýöne prokuratura hiç zat edibilenok-a prezidentiň rugsady bolman. Prokuror hiç zat edibilenok. Edibilýän bolsa ederdiler-dä Şatlyk Şehiýew ýalylar ederdiler. Ýaňky ýaly dönük diýip ýazanlary ederdiler, edibilýän bolsalar. Edenoklar-a hiç hili. Edibilmändirler-ä. Pardon, ýalňyş aldym men sizi. Abo, ben kaçayım. Pardon, Dört kişi hiç pardon. yapamam. Ne? Nasıl çıkartacağız? Benim arkadaşım ara gitti. Sen koyun kulu. Ya ne edip çıkartmalıyım bunu? Abi bu ne? Bir tane adam attı. Dördü çıktı. Pardon beni atabilir misiniz? Ararsam seni. Heh, tamam. Heh, çıkaydym aý, Allajan. On mutlak hiç kim getirmesin diýip nämä basdym-da, ebete basypdyryn wara. Hmm. Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň Konstitusiýasy döwletiň esasy kanunydyr diýýär sekizinji madda. Onda berkidilen kadalaryň we düzgünleriň göni hereketi bardyr, Konstitusiýa garşy gelýän kanunlaryň we gaýry hukuk namalaryň ýuridik güýji ýokdur diýýär. Kadalaşdyryjy hukuk namalary kanunda göz öňünde tutulan tertipde döwlet köpçülikleýin habar beriş serişdeleri gaýry usul bilen hemmeleriň dykgatyna ýetirilýär, tudy-sudy. Tak, sekizinji madda Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň döwlet esasy kanunydyr diýýär. Ýöne, görşüňiz ýaly, esasy kanunyňam agzyna syçyp ýörler we oňa-da hiç hili çäre görlenok. Diýmek, bizi ýene bir sapar döwletiň esasy kanuny Konstitusiýa däldigini, prezidentiň agzyndan çykanyň esasy kanundygyny, iki dodagynyň arasyndan çykan zatlar esasy kanundygyny görkezdilermi? Görkezdiler. Diýmek, sekizinji maddanam pozular. Eger Konstitusiýa döwletiň esasy kanuny diýip hasaplanýan bolsady, onda çäre görerdiler, watandaşlar. Diýmek, sekizinji madda-da pozulýar. Dokuzynjy madda. Türkmenistan dünýä bileleşiginiň doly hukukly subýekti bolup, daşary syýasatda hemişelik bitaraplyk, beýleki ýurtlaryň içerki işlerine gatyşmazlyk, Güýç ulanmakdan we harby bileleşiklere hem birleşmelere gatnaşmakdan ýüz döndürmek, sebitiň ýurtlary we dünýäniň ähli döwletleri bilen parahatçylykly, dostlukly we özara bähbitli gatnaşyklaryň ösmegine ýardam etmek ýörelgelerine eýerýär. Türkmenistan halkara hukugynyň umumy ykrar edilen kadalarynyň ileri tutulmagyny ykrar edýär. Türkmenistan halkara hukugyň umumy ykrar edilen kadalaryny ýerine ýetirýärmi watandaşlar? Mysal üçin, Birleşen Milletler Guramasynyň alan kararlaryna gol çekýär. Adam hukuklary baradaky Ýewropa adam hukuklary barada kararlara gol çekýär. Ýöne näme üçindir Hiç birini ýerine ýetirenok. Nä ýazypdyr-a, Halkara hukugyň umumy ykrar edilen kadalarynyň ileri tutulmagyny ykrar edýär. Ýagny öňde goýýar şo zatlary diýýär. Bar eken hany maddasy, dokuzynjy madda. Birleşen Milletler Guramasy siz diýdi özüňizi kritika edýänlerden ar almaň türmä salyp diýdi. Olary diýdi hiç hili şertsiz Şu, şu, şu şertleri goýmazdan boşadyň diýibem talap etdiler 137-nji sessiýasynda. Etdilermi? Halkara hukugyň umumy ykrar edilen nemelerini etdilermi? Edenoklar-a. Diýmek, dokuzynjy maddada gitdi. Onunjy madda. Türkmenistanyň öz raýatlygy bar. Raýatlyk kanuna laýyklykda edinilýär, saklanylýar we bes edilýär. Birem şu raýat sözüne bar-a, zombi topary bar. Halkyň sesi diýýän topar, zombi topar çykardylar-da raýat sözi gul diýmek, tudy, sudy, karol diýeňde näme? Halkyň özi şeýle-de gül ýaly ýaşadyp, ýaşadylyp ýören wagty, Türkmenistanyň karollary diýip raýatlyk sözüni üýtgedeňde näme? Söze takylyşyp, bolgusyz zatlaryň üstünde ylgaşyp ýörler. Raýatlyk raýat, raýatmy raýat şo, Türkmenistanyň graždanini diýmek şo. Graždanin. Türkmenistanyň raýaty. Ýok gul diýmekmiş näme diýmekmiş. Türkmenistanda tagam gulçulyk, gul ýaly ýaşadylýar, ony biz bilýäs. Gul sözi gul, raýat sözi raýat. Bir ýol nirlerden tapyşdyryp getirip özleriçe bolgusyz zatlar tapdylar öňede üst tema açylansoň degäýin diýdim. Indi indi şu şu taýda Türkmenistanyň çinownikleri parahat, yhlas diýip bana haýwan, ol bul diýip ýazýarlar-a. Elbetde bir zat edilmegini islämok olaryň, ýöne konstitusiýany gödek bozýandygyny aýdaýyn, çünki biziň at-abraýymyz, mertebämiz kanun esasynda goralýar diýýär, dördünji maddada. Ýaňyja okap geçdim. Döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkärdir we şahsyýetiň erkin ösmegi üçin şertleriň döredilmegini üpjün edýär. Raýatyň janyny, at-abraýyny, mertebesini, azatlygyny, şahsy eldegrilmesizligini. Şahsy eldegrilmesizlik näme diýmek bilýäňizmi? Biziň şahsymyza indi ýazýaňyz-a şu taýdan, söw, haýwan, hawa, ejeň pylan, pylan sen nämäň näme, ondan daşary ýolda saklap urmakmy, şahsyňa degmek ýa-da edara çagyrylyp, edaraň podwalyna salnyp urulmagy, depilmegi, şahsy şahsy eldegirmesizlik şol. Düşünýäňizmi watandaşlar? Şu zatlaryň hemmesi Hil ýazypdyr Nur habaryň barmy diýýär. O temany düýn gozgadyk. Hawa habarymyz bar. Sil ýagdy. Olam ne telewideniýede aýdyldy, hiç ýerde aýdylmady. Gülala güllük-a Türkmenistanda. Ýene-de şo Türkmenistan hökümeti Aý ýöne halkymyzyň köp bölegi bilýälaý watandaşlar. Bu ýazýanlaňam köpüsi hökümet tarapyndan bularam boş oturanokda bize garşy göreşýäler-da watandaşlar. Adam tutýalar, ýazdyrýalar şu taýdan. Hawa. Men ynanamok şolaryň siz ýaly men ýaly adaty watandaşdygyna. Şo heý diýip ýazýanlaryň. Olar bolup bilmeýär watandaşlar. Tak, dokuzynjy maddanam geçdik, onunjy madda. Türkmenistanyň raýatyna başga döwletiň raýatlygy ykrar edilmeýär diýýär. Ýa. Näme üçin Türkmenistanda, Amerikada, Türkiýede watandaşlyk alýaňyz, mysal üçin durmuşa çykýaňyz ýa öýlenýäňiz, Şo taýynyň watandaşy bolýaňyzda soň dokuz ýyllap, on ýyllap Türkmenistana gidip bileňizok bilýäňizmi ine şuň üçin şu onunjy madda esasynda gidip bileňizok watandaşlar. Iki raýatlygyň öňi ýapyk çünki iki raýatlyk bolanok. Ýagny men eýýäm on sany maddaň dokuzysynyň dokuz maddaň sekizsi eýýäm bozulyp durka Ine, onunjy madda size ýöreýär ýöne. Ine, siz iki, iki, iki watandaşlyk bolany üçin size geçýär eýýäm o madda. Siz çünki halkyň eýýäm halk, düşünýäňizmi? Ýaňky aýdan zatlam hökümediň wezipeleridi, etmeli işleridi. Özi edenok. Öz maddalary pozyk gelip otyr ine şu wagt, podrýad. Ýöne haçanda siz size degişli bolsa, ol eýýäm polny güýjünde. Men doly okaýyn. Türkmenistanyň öz raýatlygy bar, raýatlyk kanuna laýyklykda edinilýär, saklanylýar we bes edilýär. Türkmenistanyň raýatyna başga döwletiň raýatlygy ykrar edilmeýär diýýär. Hiç kim raýatlygyndan ýa-da raýatlygyny üýtgetmek hukugyndan mahrum edilip bilinmez. Ýagny seni zor bilen ýurtdan git ýa çyk Türkmenistandan diýip bilmez diýýär. Türkmenistanyň raýaty başga döwlete berlip, Türkmenistanyň çäginden kowlup çykarylyp ýa-da onuň watanyna gaýdyp gelmek hukugy çäklendirilip bilinmez diýýär. Görýäňizmi? Türkmenistanyň raýaty başga döwlete berlip, Türkmenistanyň çäginden kowlup çykarylyp ýa-da onuň watanyna gaýdyp gelmek hukugy çäklendirilip bilinmez diýýär. Kakamyrat Hydyrow wideo çekdi, men diýdi gitjek diýdi. Öz watanyma üç günlüjek men bir gidip gelesim gelýär. Öz Mähriban käbämiň diýdi, mazarlygynda men diýdi bir aýat-töwir okatjak, şo taýda diýdi bir kiçiräk sadaka berjek-de geljek diýdi. Watanyna gaýdyp gelmek hukugy çäklendirilip bilinmez diýýär, ilçihana ýüz tutýar, ilçihana jogabam berenok. We şoňa meňzeş. Başga-da bir giden mysallar bar. Hiç kimiň raýatlygyndan ýa-da raýatlygyny üýtgetmek hukugyndan mahrum edilip bilinmez. Hany ýadyňyza düşüň hany. Türkmenistan türmesinden çykmaly däl ýa-da girmeli däl. Hawa. Watanyna gaýdyp gelmek hukugy çäklendirildi, pandemiýa diýip iki ýyl çäklendirildi. Çykjak bolýanlaram goýberilmedi. Ýöne Bu bu taýda aýdýan zady Türkmenistanyň çäginden kowlup çykarylyp bilinmeýär-dä. Alyp çykyp bar git ýurtdan diýip. Ýöne Milli howpsuzlyk özüni kritika eden žurnalistleri ony-muny gitmek isleýän bolsaň git ýöne yzyňa geläýme diýip aýdýarlar watandaşlar. Ony men saňa aýdaýyn. Meniň eýýäm şo barada eşiden nemelerim bar. Bolýa git gitmek isleýäňmi git diýýä gelniň çagalaryňy alla ýöne gelme diýýämişin. Soltan Açylowa ýalak neme nemeleride olary-da goýbermediler. Çäklendirilip bilinmez. Ýurduna dolanyp bilmän ýören kim bada ýene başga? Türkmenler üçin türme Türkmenistan diýlen ýer. How how moderatorym näme diýýäň? Nur uýary geldi diýýä. Dollar berseň çykarýalar. Ýok ýok ol hiçlaý ol uýary berip geçsinler zyýany ýok. Ol ol hiçlaý. Tak onunjy maddanyňam Hä Türkmenistanyň raýatlaryna Türkmenistanyň çäginde-de onuň çäginden daşarda-da döwletiň goragy we penakärligi kepillendirilýär. Döwletiň goragyny duýýaňyzmy watandaşlar daşary ýurtlarda, Türkiýede, Amerikada, Ýewropada, Ukrainada, Belarussiýada döwletiň goragy we penakärligi kepillendirilýär diýýär. Ukrainada uruş bolanda ara watandaşlary beýlekiler näme etýän bolsa senem şony et diýipdir. Gorag bermändir. Öňünden uçar ibermändir. Öňünden alada etmändir. Syýasata düşünenokda. Piliň gulagynda uklaşyp ýörlermi, kim bilýä. Ýa şu ogurlan pullaryny Dubaýda sowmak bilen başagaý bolup ýörlermi, kim bilýä. Ýöne şo wagt men eýýäm bildim-dä şu urşuň başlajagyny. Çünki beýleki döwletleriň ilçihanalary ilçiliklerini ýapyşdyryp Gidip başladylar. Biziňkiler piliň gulagynda uklap gezdiler. Hawa. We öňünden goraglylyk bermediler. Ýa-da ine ine Çary aga diýip biri daşary ýurda çykjak boldy, çagasyny gözlejek bolýar. Hany goraglylyk berdilermi şoňa? Berenoklar-a daşary ýurtda ölüpdir, ýitipdir. Tapanogam daže watandaşyny. Içinde we daşynda diýýär özem şu taýda. Türkmenistanyň çäginde we onuň çäginden daşarda-da döwletiň goragy we penakärligi. Penakärlik näme diýilýänine düşünýänsiňiz-ä şo sözüň manysyna. Penakärlik kepillendirilýän bolsa, o watandaşymyzyň daşary ýurtda ine günjel waka-da, tapyň-da şo didar diýilýäni. Penakärligiňizi görkeziň-dä. Oň özi ene-atasy daşary ýurda çykyp gözlejek diýenedem-ä goýbermediňiz. Özüňizem etmediňiz. Gel biz şony özümiz edip bereli. Biziň konstitusiýamyzda bar şony bizi etmek borjumyz diýenok. Onunjy madda-da gitdi. On birinji madda. Daşary ýurt raýatlary we raýatlygy bolmadyk adamlar Türkmenistanyň kanunlaryna we halkara şertnamalaryna laýyklykda Türkmenistanyň raýatlaryňky ýaly hukuklardan we azatlyklardan peýdalanýarlar hem-de borçlary ýerine ýetirýärler. Ýagny Türkmenistanyň çägine gelen wagty diýýär, daşary ýurtly raýatlary we raýatlygy bolmadyk adamlar diýýär. Ýagny Türkmenistanyň raýaty däl adamlar, tur türk mysal üçin bir türk bir türk ýa-da bir amerikan Türkmenistana gelende türkmeniňki ýaly hukuklary we azatlyklary bardyr diýýär. Aziadada gördüg-ä, gelen turistleriň arkasyna adam dakyp, guýruk dakyp, hawa, nirelerini gezip bilýär, nirelerini gezip bilenok, nämeleri görüp bilýär, nämeleri görüp bilenok, çäklendirip gezeniňizi biz Aziada döwür gördüg-ä ony, nämeler edeniňizi daşary ýurtly raýatlara. Yzyna düşüp, hawa, näme soraýan bolsa şo, şolaň ýanyndaky perewodçik her gün agşam öýüne gitmäkä atçot berip, onsoň öýüne gidip. Şeýdip gezdiňiz-ä, ho. Azatlykmy ol näme? Hü? Türkmenistan Halkara hukugynyň umumy ykrar edilen kadalaryna laýyklykda daşary ýurt raýatlaryna we raýatlygy bolmadyk adamlara kanunda bellenilen tertipde gaçybatalga berýär diýýär. Türkmenistanda-da gaçybatalga ýüz tutan barmy karaý gördüňizmi eşitdiňizmi? Hany ýazyň hany Türkmenistanda gaçybatalga syýasy bosgunlyga tabşyran barmy? Eşitdiňizmi hiý? Kanunda bellenen tertipde diýýär-dä indi ony sorap öwrenip izuçat edýär şol hakykatdanam öz ýurdunda problemasy barmy ýokmy öwrenýär diýýär kanunda bellenen tertibi bar şo tertibe laýyklykda gaçybatalgany berýär diýýär her bir tabşyrana berýär diýenok indi şo eşideniňiz barmy Türkmenistandan gaçybatalga beripdir diýip täjikler bilen eýranlar bir wagtlar gelipdi diýýär hmm. Dogry. Hany men o bu 11-nji madda mysal hökmünde daşary ýurtly raýatlaryň Türkmenistana gelende olara olar ýaly azatlyk berilmeýän hökmünde bir subutnama aýdyp biljek. Olam aýdaly bir türk watandaşy Aşgabada diýip wiza alýan bolsa şoňa Balkana ýa-da Mara gitmäne rugsat berlenok. A Türkmenistanyň Watandaşlaryna-da biz bizden Aşgabada gitme diýýän ýoga. Aşgabada gidip bilýäs, Balkana gidip bilýäs. Ýöne koneçno baraňdan soň näme üçin geldiň diýip sorag berýärler welin, näme işiň bar ýa işläp ýören bolsaň tutup deportasiýa edýärler. Ýöne türkler gitdigini bilseler bolýar, deport edýärler. Ýagny Aşgabadyň territoriýasyndan çykyp Mara giden bolsa aýtmanjyk. Deport edýärler. Diýmek onda bulam bulam ýok. On birinji maddada ýok bolýada. Çünki türkmenleňki ýaly azatlyk biz iň bolmanda ýurtdan deport edip goýbereňzokda, öz welaýatymyza goýberýäňiz ony ýöne Ýöne öz türkmeniň kowýa Aşgabatdan onsoň daşary ýurtlara näme etmeli aý biziň hökümet. Eýýäm bir, iki, üç, dört, bäş, alty, ýedi, sekiz, dokuz, on sany madda. On sany madda eýýäm pozulypdyr aga. Ine men ýaňy bir on ikinjä ýetdim. On iki maddadan eýýäm on maddany pozupdyrlar. A size welin Türkmenistanyň watandaşlaryna Türkmenistanyň watandaşlaryna iki watandaşlyk, iki raýatlyk berlenok diýýär, ol eýýäm size geçýär. Bize geçýär watandaşlar, srazu geçýär adam. Bize halka degişli konstitusiýanyň maddalary ýöreýär watandaşlar, halka degişli däl ýeri ýöränok, men size aýdaýyn. Halka degişli, halka degişli ýerleri Gürrüňsiz, Türkmenistanyň raýatyna başga döwletiň raýatlygy ykrar edilenok diýdimi, boldy, edilenok şol. Şol edilenok. Türkmenistanyň raýatyna degişli bir kanun bar bolsa, 142 sanak moderator. 142 sany madda bar, ýöne koneçno meniň olaryň hemmesini okajak zadym ýok. Bu 65-nji madda çenli ikinji bölege çenli okajak, çünki 65-den soň eýýäm o taýda mejlis näme edip bilýär, prezident näme edip bilýär, näme edip bilenok nemeler başlaýar. O taýlarda kän kemçilik ýöredenoklar. Ony özüne degişli öwrüpdirler eýýäm. Şo ýazylyşy ýalam edip ýörler. Düşündiňiz? Özüne nitorak ýeri bar bolsa aýyrypdyrlar eýýäm dawno. Tak on ikinji madda. Eýeçilik eldegrilmesizdir diýýär. Türkmenistan ýere, önümçilik serişdelerine, gaýry maddy we intellektual gymmatlyklara hususy eýeçilik hukugyny ykrar edýär. Şeýle hem olar raýatlaryň birleşiklerine we döwlete degişli bolup biler. Döwletiň aýratyn eýeçiligi bolup durýan obýektler kanun bilen bellenýär diýýär. Ýagny hususy eýeçilige ýol bar diýýär-de. Ýöne sähel baýa berenlerem baryp sagyp gaýdýarlar. Ony tapýarlar, muny tapýarlar. Men ýaňy-ýakynda aýtdym-a, Miweli ülkäni daga durdular. Miweli ülke firmasyny. Döwlet eýeçiligiň ähli görnüşlerine deň goragyny kepillendirýär we olaryň ösmegi üçin deň şertler döredýär. Deň şert döredersiň maý prezidentiň ýegenlere ýakyn bolmasaň ne import edip bilýäň ne eksport edip bilýäň. Ýa 5 manat parasyny bermeseň ýene şon ýaly düýn öň gün bir ildeşimiz maňa çykyp haýyşt aýdyp beräý diýdi. Içerki önümçilik bilen meşgullanýan bir hususy telekeçi Türkmenistanyň çig mal haryt biržasyndaky başlygy, şoň orunbasary, şo kätibi üç bolup para soraýarlar. Para bermedik, bermedigim üçinem diýýär, soran parasyny bermedigim üçinem meň harydymy çykaryp berenoklar diýýär şu wagt. Men diýýär, baş prokuratura arz etsem diýýär, baş prokuratura-da diýýär, ilk-ä gygyran boldy, zat eden boldy diýýär, soňundanam diýýär, aý, o mal kanuny tapamzok, pylan zat tapamzok, nämäni tapamzok diýen bolup diýýär. Ana baş prokuraturasy ynha, aý, bulaň düň baş prokuraturamyzam ogry-a, watandaşlar, nämäň gürrüňini edýäs-aý. Baş prokuratura odaýyna o. Bolýa bir etrap prokuratura bolsaň-da bir bir kiçiräk bir obaň waý bir prezidentiň gözegçiliginden daşarak diýseňde Aşgabadyň merkezinde ýerleşýän baş prokuratura korrupsiýa bilen meşgullanyp Türkmen haryt çig mal biržasynyň işgärleri bilen korrupsiýa bilen zanimasiýa edip telekeçileri kösäp ýör. Özem paýtagtyň içinde edilýär o. Bagyşlaň welin siz konstitusiýanyň agzyna näme deýin diýýäňiz-ä. Siz ne toka konstitusiýaň, prezidentiňem tikläňzog siz o men size aýdaýyn. Gurbangulyda Serdarda rol ýok peşka, peşka. Edenini edip goýanyny goýulýan ýurt Allajan size sabyr bersin aý Türkmenistandakylar men size aýdaýyn. Allajan size sabyr bersin aý. Aý özem bar Alla öz penasynda saklasyn sizi bara Türkmenistan ýaly ýerde ýaşaýaňyza Hudaýjana şükür eý Hudaýjana şükür şu Türkmenistanda häzir edil häzir şu ýurduň içinde bir telekeçi bolup bir iş etjek bolup ýörmeýänime begenýän o watandaşlar begenýän Alla size bara göni paýtagtyň içinde korrupsiýaň atasyny edip bilýän bolsalar-da Ýurdy kellä geýipdirler diýdigi şol özem baş prokuratura odaýyna. Geç o maddada pozuldy. On üçünji madda Döwlet adamyň we jemgyýetiň bähbitlerine ykdysady işi düzgünleşdirmeli amala aşyrýar ähli halkyň abadanlygyna durnukly ösüşi üpjün edýär. Olam ýalan. Geç. Olam ýalan. On üçünji madda. Ähli halkyň abadanlygyna durnukly ösüşi üpjün edýärmi? O tanşyň bar bolsa işe girýäň, hojalygyňy oňarýaň, jaýyňy oňarýaň, howlyňy oňarýaň, nawes edinýän bolsaň, nawesiň ýok bolsa nawesiňi ýasaýaň, maşyn edinýäň, durmuşyňy şeýdip üpjün edýäň. Ol hökümetde şunda-munda tanşyň ýok bolsa, para berip ýokary okuw diplomyny almadyk bolsaň, seniň durmuşyň ösenok. Meniň indi uzak uzak gepläp oturasym gelenok. On üçünji maddada ýok. Ähli halkyň abadanlygymyşyn. Diňe Aşgabady abadanlaşdyrýaňyz siz. Welaýatlara baraňzogam daže. Etrap obalara wapşe baraňzok. On dördünji madda. Ýer we ýerasty baýlyklar, suwlar, ösümlik we haýwanat dünýäsi, şeýle hem beýleki tebigy baýlyklar Türkmenistanyň umumymilli baýlygy bolup durýar, döwlet tarapyndan goralýar we rejeli peýdalanmaga degişlidir diýýär. Türkmenistanyň umumy milli baýlygy bolup durýar diýýär, tebigy baýlyklarymyz, gazdan, nebitden, ýerasty baýlyklarymyz, ösümlik, haýwanat baýlygynyň dünýäsi, ýer we ýerasty baýlyklarymyz, suwlarymyz, bularyň hemmesi biziň umumymilli baýlygymyz bolup durýar diýýär. Gurbangulyň ýa Serdaryňky diýmändir-ow şol, prezidentiňki diýmändir watandaşlar. Düşünýäňiz? Prezidentiňki diýmändir. Prezidentiňki diýen bolsa, onda, pažalysta, şu wagtky ýaly edip bilýär. Özüniň hususy zady ýaly, Arkadag şäher guran bolup ýörmi, Arkadag diýip at dakdyran bolup ýörmi, hawa, bolýa, paýtagty oňardyň, Arkadag şäheriňem gurduň, ýene näme gurjak Aşgabada sen? Welaýatlara ne obalaryna ýol çekdiň, ne tilini çekdiň, ne gaz, ne suw, ne asfalt çekdiň, şo çukurlygy, şo batgalygy, hiç zadyna seredeňoga, umumymilli baýlyk boljak bolsa deň seretmeli-a sen. Ine, on bäşinji madda. Hä, rejeli rejeli peýdalanmaga-da degişlidir diýýär. Rejeli peýdalanylmaga. Rejeli peýdalanylýarmy? Biziň halkymyzyň ýerasty gazy, ol-bul. On bäşinji madda. Döwlet milli taryhy, medeni we tebigy mirasyň daşky gurşawyň abat saklanmagy, sosial we milli umumylyklaryň arasyndaky deňligiň üpjün edilmegi üçin jogapkärdir. Döwlet ylmy-tehniki, çeper döredijiligi, onuň netijeleriniň ýaýradylmagyna höweslendirýär diýýär. Ylmy, tehniki we çeper döredijilik. Hiç zada-da ýol berlenok, nirden bar? Hany, özüçe, ýagny güýçli ökde okuwçylarymyz, biologlarymyz, himiklerimize şolara laboratoriýalarda işlemegini höweslendirýäňizmi? Şolaryň çeper döredijilik işlerine, özleriniň täze zat oýlap tapjak bolsa ýa hiç zada-da höweslendireňzok siz. Baram-a daşary ýurda çykyp gitýär. Baram. Ýöne konstitusiýada bar. Konstitusiýada bar. Döwlet, medeniýet, bilim, sport we syýahatçylyk babatda halkara hyzmatdaşlygyň ösmegine ýardam edýär. Ine, on bäşinji madda-da ýene. Hany syýahatçylyk babatda halkara hyzmatdaşlygyň ösmegine ýardam edýän bolsa, turizm agentstwalary wiza berip bilenok-a how daşary ýurtdaky ildeşlerimize. Turizm agentstwalar bar Türkmenistanda. Ýöne Türkmenistana turist getirip bilenoklar aga. Bular ne ne Kerki, Kerkide bar dinozawryň aýak yzy zat, o Baýramalla taryhy ýerlerimiz bar. Ýene Balkan owadan ýerlerimiz, Awaza. Hany turist getirip bolanok-a hiç kimi. Hiç kim getirip bolanok. Aeroportyň bar hawa owadan ýöne boş dur. Tak. On dördünji madda. Umumymilli baýlyk diýýär, ýöne öz hususy baýlygy ýaly sowýar. Onam ýazdyk. On bäşinji maddada sport, syýahatçylygy babatda halkara hyzmatdaşlygyň ösmegine ýardam edýär diýýär, ýöne hiç kim bilen hyzmatdaşlyk edenok. Hany gitsin bir türk watandaşy Türkiýedäki turizm agentstwosyndan wiza alsyn-da Türkmenistana gidip gelsin hany, gidibilýän bolsa. Ondan ondan soň ösmegine ýardam edýär diýip ýazyň şu taýyk. On altynjy madda. Bäh, konstitusiýa gowy zad eýa, hemme zady ýeke-meke özi açyp berip otyr o gün ha men bärde diýip ýadyňa düşmeýän zadyňam ýadyňa salyp berip. Men her bir maddany okap oturjakkä watandaşlar, bozulýanlary okajak häzir. On altynjy madda. Döwlet ylmy-tehniki gazananlaryň önümçilige ornaşdyrmagyna ýardam edýär zat diýipdir. Ylmy-tehniki zat gyzykly däl. On ýedinji madda. Türkmenistanda syýasy köpdürlülik we köppartiýalyk ykrar edilýär. Ýaz. Ýok. Ýalan. Türkmenistanda syýasy köpdürlülik ýok. Bir sany syýasy Pikiri bar olam Arkadag boldy. Arkadag şöhrat Arkadagyň jany sag bolsun Ärkedag plan Arkadag şu. Diňe Arkadag syýasaty bar. Syýasy köpdürlülik boljak bolsady başga syýasy nemelerem bolardy pikirler bolardy. Türklerdäki bolşy ýaly JHP, MHP, AKP bolşy ýaly bizdede bolardy. Köpdürlülik diýilýär şoňa. Köpdürlük ýok. Bizde ýekeje syýasat bar, olam Arkadag. Bitdi on ýedinji maddada. On sekizinji madda. Döwlet köp partiýalyga-da ykrar edilýär diýilýär. Biz ony näçe gezek aýtdyk, partiýa açmana rugsat beriň diýip, partiýa-da açyp berenoklar. Açjak bolýas, açdyrdanoklar. Şoň üçinem Myrat Düşenow türmede ýatyr. Watandaşlar, ine on ýedinji madda aslynda seretseň köp partiýalyga rugsat berýär. Ýöne Telekeçi we Agrar partiýasy bar, olam hiç kime gerek däl. Olam köp dürlülik döredenokda şo bir syýasaty goldaýar olam. On sekizinji madda, döwlet dinleriň we dine uýmagyň erkinligini, olaryň kanunyň öňünde deňligini kepillendirir diýýär. Ýalan. Bir giden adamyny türmä basdylar şoň üçin. Dini guramalar döwletden aýrydyr, olaryň döwletiň işine gatyşmagyna we döwletiň wezipelerini ýerine ýetirmegine ýol berilmeýär diýýär. Dini guramalar döwletden aýrydyr diýýär. Döwletiň bilim ulgamy dini guramalardan aýrydyr we ol dünýewi häsiýete eýedir. Ýöne o taýsyny. ýerine ýetirýärler. Dini guramalar döwletden aýry we döwletiň işine gatyşanok. Döwletiň işine gatyşanok. Ýagny özüniň çäklerinde ýazan zatlaryny, özüne bähbitli zatlar polny pöret ýöräp dur, halka degişli, beýlekilere degişli zatlar ýöränok. Düşündiňiz? Ine, halk, raýatlara degişli döwlet dinleriň we dine uýmagyň erkinligini, olaryň kanunyň öňünde deňligini kepillendirýär diýýär. Ýöne kanunyň öňünde kepillendirenok. Ýalan. Dini nemeler esasynda, ýaňy-ýakynda Rossiýadan bir ildeşimizi dini nemeleri wagyz edýär diýip basmadyňyzmy, haramzadalar? A musulman diniň özünde bar-a wagyz-nesihat etmek. Türkmenistan hökümetiniň ikilikçi çinowniklary, eger bilmeýän bolsaňyz öwreniň. Yslam dininiň özünde bar wagyz-nesihat etmek, wagyz-nesihat etmek parz diýip hasaplanýar hatda. Paýlaşmaly. Şonuň üçin jumha namazynda, jumha namazy diýilýär-de, juma namazy. Şonda wagyz-nesihat ýörite geçýändir, öňe geçip ymam. Wagyz-nesihat diniň özünde bar. Siz wagyz-nesihat eden adamlary basyp ýörsüňiz aga. Dine, dine uýmagyň erkinligi şol. Eger erkinlige berýän bolsaň dine uýmagyň erkinligini, şonuň wagyz-nesihat etmegine-de erkinlik bermeli siz. Bereňzok. On sekizinji madda, gitdi. On dokuzynjy madda. Syýasy partiýalaryň, dini guramalaryň, jemgyýetçilik birleşikleriň we gaýry gurluşlaryň taglym ulgamy raýatlar üçin hökmany häsiýete eýe bolup bilmez. Ýagny, bir syýasy partiýa ýa-da bir dini gurama ýa-da bir jemgyýetçilik bileleşik bar bolsa, açylan bolsa, bir zat açan bolsaň şoňa hökmany suratda taglym bolmaly diýip zat ýok diýýär. Sen şu dempartiýa bolsa, dempartiýa hökman agza bolmaly ýa-da şoňa ses bermeli diýlen zat ýok diýýär. Ýöne Türkmenistanda intäk dini gurama-da ýok-da bir üýtgeşik özbaşdak hereket edýän ýa-da özbaşdak syýasy partiýa-da ýok. Bir sany partiýa bar boldy. Olam Dempartiýa, Demokratik partiýa, Gurbangulyň partiýasy, Serdaryň partiýasy bar-a watandaşlar. Şu wagt hökümet ýurdy dolandyryp oturan partiýaň adam Dempartiýa. Türkmenistanyň Demokratik partiýasy. Partiýasynyň adam demokratik, ýöne diktatorlyk bilen dolandyrylýar. On dokuzynjy maddada gitdi. Ýigriminji madda. Döwletiň özygtyýarlygyny we howpsuzlygyny gorap saklamak üçin Türkmenistanyň Ýaragly Güýçleri bardyr. Ýigriminji madda bar, dogry aýdýar. Ol pozulmandyr. Türkmenistanyň Ýaragly Güýçleri bar, şonuň üçin. Ýigrimi birinji madda. Türkmenistanyň döwlet dili türkmen dilidir. Türkmenistanyň ähli raýatlaryna öz ene dilini peýdalanmak hukugy kepillendirilýär diýýär. Ine, ýigrimi birinji madda. Pozulýar. Türkmenistanyň ähli raýatlaryna öz ene dilini peýdalanmak hukugy kepillendirilýän bolsa, näme üçin lebaply ildeşlerimiziň öz dialektinde geplemegi, balkanly, daşoguzly ildeşlerimiziň öz dialektinde geplemegine käbir ildeşler gelip şolara at goýýarlar? Ýöne siz näme üçin şu at goýýanlary kepillendirýän bolsaňyz çäre göreňzok? Ine goýupsyňyz-a. Hä, 21-nji madda. Her bir Öz dialektinde geplän ildeşimize, lebaply bolsun, balkanly bolsun, maryly bolsun, aşgabatly bolsun, gülüşme-degişme äheňinde aýtmak bir başga, biram Näme diýýäň-aý, men seň diliňe düşünemok ýa Türkmençe gürlesene diýýär. Bolmasa şo öz dialekti, ene dili şol. Şonuň çagalykdan gözüni açyp eşden dili ene dili hasaplanýar şol. Düşündiňiz? Şu ene dilinem diýýär, peýdalanmak hukugy kepillendirilýär diýýär. Ýöne türkmen telewideniýesinde şu güne çenli ne Türkmenabat, Lebap, Lebabyň içinde-de bir giden dialekt bar. Halaç tarapynyňky bir hiliräk. Ne Daşhowuzyňkyny, ne Balkanyňkyny biz-ä telewideniýede göremzok. 21-nji maddany özüňizem pozup otyrsyňyz Türkmenistanyň haramzada çinownikleri. Ýagny hem halka etdireňzok, hemem şolara sögänlere çäre göreňzok, hemem telewideniýaňyzda-da şony görkezeňzok. Telewideniýaňyzda-da şu türkmeniň bir teke teke dili bolýamy bilemok, teke taýpasynyň dili bolýamy şu wagt şo telewideniýaň dili hasaplanýada indi. Näme bolanda-da siz beýlekilere-de ýol bermeli-ä, hukugyny kepillendiripsiňiz ana öz ene dilini peýdalanmaga. Näme üçin mikrofon tutaňzok şolara? Hum? Ýa Türkmenistanyň Daşoguz welaýatynyň watandaşlary ol watandaş däl-ä? Olaram däl-ä? Olaram onda diýmek Türkmenistanyň watandaşy däl bolýa-da? Ýa Balkan, Daşoguz hemme hemme nemäňem öz ýani diňe welaýat diýip geçmäňdä Mary welaýatynyňam mysal üçin Ýolöten tarapy bir hiliräk gürleýär, Saryk nemesine gürleýär. Tagtabazar, Guşgy tarapy bir sarykça gürleýär. Men-ä şularyň hiç birinem telewideniýede eşidemok watandaşlar. Ine 21-nji maddada welin beripsiňiz. 21-nji maddanam ýazdyk. Pozulýar. 22-nji madda. Türkmenistanyň özygtyýarlygy döwlet hökmündäki nyşanlary, döwlet baýdagy, döwlet tugrasy, döwlet senasy bardyr. Döwlet nyşanlarynyň ýazgysy we olaryň peýdalanmak tertibi kanun bilen kesgitlenip, Muny geç. 23-nji madda. Türkmenistanyň çägi welaýatlara, etraplara, şäherlere we beýleki dolandyryş-çäk birliklerine bölünýär. Dolandyryş-çäk birliklerini döretmegiň we üýtgetmegiň tertibi kanun bilen kesgitlenýär. Bulam gurluş, struktura boýunça ýazylan zat bolansoň, olam bozulan zat ýok o taýda. 24-nji maddada-da Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäheridir diýýär. Olam dogry. Tak, indi ikinji bölüm. Ine iň gyzykly bölüm, olam Türkmenistanda adamyň we raýatyň hukuklary, azatlyklary we borçlary. Iň köp gödek bozulmalaram şu bölümde. Bir minut şu taýdan çaýjaga sowurtlaýyn. 25-nji madda. Türkmenistanda adamyň we raýatlaryň hukuklary we azatlyklary halkara hukugyň umumy ykrar edilen kadalaryna laýyklykda ykrar edilýär hem-de şu Konstitusiýa we kanunlar bilen kepillendirilýär diýýän ullakan ýalan. Mine birinji madda, 25-nji madda. Ýagny halkara hukuklary we azatlyklary biziň eger alýan bolsaň, Sen söz azatlygyny, pikir azatlygyny sen tutuş dünýä Ýewropa adam hukuklary nemesinden alýaň. Halkara hukuklardan alýaň bu zatlary we halkara hukugam saňa öz ýurduňda seni tankyt etse öýüne polisiýaňy iber, itiňi iber, şagalyňy iber diýenok. It bilen şagalyň öýüne güjügiňi iber diýenok şo watandaşyň öýüne. Halkara hukuk saňa şony et diýenok. Halkara hukuk saňa şolaryň azatlyklarynyň hukugynyň umumy ykrar edilen kadalaryna laýyklykda ykrar edilýär diýipsiň, ýöne praktikada polny başga zat bar. Şoň üçin 25-nji maddada gitdi. Häzir has gitdigiçe detallara girýär. 26-njy madda. Adamyň hukuklary we azatlyklary eldegirmesizdir hem-de aýrybaşgalanmasyzdyr diýýär. Ýagny seniň hukugyň we azatlygyň bar diýýär-ow, watandaş. Olam diýýär eldegirmesiz diýýär. Düşündiňmi? Konstitusiýa diýýär şony, 26-njy madda diýýär. Seniň hukugyň bar diýýär. Olam eldegirmesiz diýýär. Konstitusiýa kanunlara laýyk gelmeýän bolsa adamyň hukuklaryny we azatlyklaryny çäklendirmäge hiç kimiň haky ýokdur diýýär. Konstitusiýa we kanunlara laýyk gelmeýän bolsa, adamyň hukuklaryny we azatlyklaryny çäklendirmäge hiç kimiň haky ýokdur. Adamyň we raýatyň belli bir hukuklarynyň, azatlyklarynyň Konstitusiýada we kanunlarda sanalyp geçilmegi olaryň beýleki hukuklaryny we azatlyklaryny inkär etmek ýa-da kemeltmek üçin peýdalanybam bilinmez diýýär. Düşündiň? Ýagny raýatyň belli bir hukuklarynyň azatlyklary Konstitusiýada, kanunlarda sanalyp geçilenem bolsa diýýär we olaryň beýleki hukuklary we azatlyklary diýýär inkär etmek ýa-da kemeltmek üçin peýdalanyp bilinmez diýýär. Ýagny şu taýda ýazylmadygam bolsa. Iň bärkisi Konstitusiýa we kanunlara laýyk gelmeýän bolsa, adamyň hukuklaryny we azatlyklaryny çäklendirmäge hiç kimiň haky ýokdur diýýär. Ýagny Türkmenistanyň polisiýasy jaň edip gelip git Pylanyýew ýa Pylanyýewa näme sen o ýutubda tiktokda şular ýaly kommentariýa ýazypsyň näme edipsiň diýse 26-njy madda ynha azatlyklaryny çäklendirmäge çalyşýaňyzmy diýip sorag berip bilýäňiz. Sen biziň öz hukugymyzy we azatlygymyzy çäklendirme çäklendirmäge hakyňyz ýoga 26-njy madda Haky ýokdur diýýär-ä diýip görkezýäňiz watandaşlar. Düşündiňiz? Şu 26-njy maddany şo wagt siz aýdýaňyz. Ine ýazdyk. 21-den soň 26-njy madda pozulypdyr. Dönük ýa haýyn diýýärler. Şo sözi diýýänlere-de şu maddanam görkezip bilýäňiz. Sen Konstitusiýa kanunlara laýyk gelmeýän bolsa adamyň hukuklaryny we azatlyklaryny çäklendirmäge hiç kimiň haky ýokdur diýýär. Sen näme üçin çäklendirjek bolýaň diýmeli watandaşlar. Düşündiňiz? 27-nji madda Adamyň we raýatyň hukuklarynyň we azatlyklarynyň gös-göni hereketi bardyr diýýär. Gös-göni. Olar kanunlaryň manysyny, mazmunyny, ulanylmagyny, kanun çykaryjy we ýerine ýetiriji häkimiýetleriň, ýerli öz-özüni dolandyryşyň işini kesgitleýär. Işini kesgitleýär we adyl kazyýetlik bilen hem üpjün edilýär diýýär. Muny üýtgedipdiler 27-nji maddany täzelikde. Öň mun ýaly däldi bi. Adamyň we raýatlaryň hukuklarynyň we azatlyklarynyň gös-göni hereketi bardyr. Ýagny şu taýda gönümel ýazylygy dur-a. Adamyň hukugy, azatlygy eldegirmesizdir diýdimi, gutardy, wsýo. Şeýle bolsa eldegirmesizdir, ýok, beýle bolsa eldegirmesizdir diýip, kommentariýa açyk däl diýýär. Gönümel manysynda berýär saňa diýýär şuny. Eldegirmesiz diýdi, gutardy, eldegirmesiz şol. Şu şeýle bolsa eldegirmesiz, ýok, beýle bolsa diýip, özüň özüňçe kommentariý kommentariýa berip, başga hili etjek bolma diýýär-dä. Düşündiň? Polisiýa barsaň indi özüçe kommentariý berip edýädä olar. Aý hawa konstitusiýada bardyr welin ýöne şu şeýle diýibem bir zat bar zat diýişdirip bir zatlara ýelmejek bolýalarda. Konstitusiýaň Konstitusiýanyň kanunlary baş kanun hasaplanýar watandaşlar ýatdan çykarmaň. Indi 28-nji madda. Tak. 20, 27-nji madda. Azatlyk gös-göni hereketi bardyr. Hä, bu taýda pozulan zat ýok. 28-nji madda. Türkmenistanyň adamyň we raýatyň hukuklarynyň we azatlyklaryň deňligini, şeýle hem milletine, teniniň reňkine, jynsyna, gelip çykyşyna, emläk hem wezipe ýagdaýyna, ýaşaýan ýerine, diline, dini garaýşyna, Syýasy ynam-ygtykadyna ýa-da gaýry ýagdaýlara garamazdan, adamyň we raýatyň kanunyň we kazyýetiň öňündäki deňligini kepillendirýär diýýär. Türkmenistanyň watandaşlary, siz özüňizi Türkmenistanda deň diýip hasaplaýaňyzmy? Bir lebaply watandaşymyz, bir maryly bäş sany adamyny öňe getirip goýjak, siz özüňizi bir-biriňizi deň diýip hasaplaýaňyzmy? Daşhowuzdan, Balkandan, Aşgabatdan goýjak. Deň diýip hasaplaýaňyzmy özüňiz watandaşlar? Hü? Ýagny deň bolýan bolsa näme üçin welaýatlara wezipe ýolbaşçylaryny Ahaldan getirip goýýarlar? Deň diýip hasaplaýan bolsalar näme üçin ýene şo şo bir tema telewideniýede göremzok başga ildeşlerimiziň gepleýänini bir zatlar geplejek bolup bar şo hormatly Arkadagyna sag bolsun aýtsyn ýöne biz şony göremzok. Çärjew dialekti bar eken anha ildeşlerimiz biziň efirlerimizde gelip gürleýärler-ä. Daşoguzyňam öz dialektiki bar. Kakamyrat Hydyrow dagy daşoguzly gürleşýärler-ä käwagt. Näme üçin biz şony şonuň barlygyny soň bilip galýas. Ýagny bir Daşoguza gitmesem ýa-da bir Lebaba gitmesem biljegem däl men şu zatlary telewideniýä seredip otursam. Telewideniýe biziň aýnamyz bolmaly biziň ýurdumyzyň. Hemme zady deň alyp barmaly ine adamyň raýatlaryň hukuklary azatlyklarynyň deňligini milletine diýýär milletine mysal üçin Marruh diýdi şatyr diýdi ýa-da Ahally, ýeňil ahally diýdi, ýa ýene bir zat diýdi. Şu diýlen söz nämäni getirýän eken? Konstitusiýanyň bozulmagyna getirýän eken. Şu güne çenli bir adamynyň basylanyna göremzok. Şul adamynyň, ine, biziň esasanam biziň efirlerimizde gelip şony ýazýarlar, sökýärler. Şonuň birine-de çäre görlenini biz-ä eşidemzok. Biz-ä eşidemzok şony wara. Ýa nämesine diýýär, wezipe ýagdaýyna, emläk, ýagny baýam bolsa, baý diýip, ýa garyp diýip, jynsyna, aýal-gyzlaryň jynsy, ýa erkekmi, aýalmy tapawudy ýok, deň diýýär. Deň bolýan bolsa, aýal-gyzlarymyza 40 ýaşamasa adyna maşyn goýup bilenoklar, prawa alyp bilenoklar, birgiden pul bermeli. Hany deň bolsa? Birä gyz bolup dünýä gelipdir, birem erkek bolup gelipdir. Erkek bolan-a 18 ýaşadygy prawa alyp bilýär. A bir gyz bolup gelipdir-dä indi şol indi gyz maşgala bolup gelipdir-dä näme gelmäkä men gyz bolup geleýin ýa erkek bolaýyn diýip ýazybileňok-a sen ol. Gelipdir-dä indi şol maşyn sürjek bolsa sürübilenok, adyna goýun diýse goýubilenok. Ynha 27-nji madda. Pardon 28-nji madda. Kepillik geçýän eken-a. Bizä hem çokaý hem tat iki adymyz bar diýýär. Ine şu şeý diýýänlerem konstitusiýany pozup otyrlar we şolara-da çäre görülmeýän hukuk goraýjy organ işgärleri bar. 28-nji madda gitdi, pozuldy. Adamyň we raýatyň kanunyň we kazyýetiň öňünde deňligini kepillendirýär diýýär-ä. Baýlygyna seredýäňiz-ä how siz-ow. Baý bolsa baýa görä çözülýär kazyýetiň öňündäki kararlar. Şonuň üçinem men oňa watandaşlar ylalaşamok. Kän kän gördük. Pully ermeni bolaýsyn watandaşlar men size aýdaýyn pully ermeni Türkmenistanda birini kaksyn Şoň polzasyna çözülýär kazyýetde. Ol-a indi nemeräk eken-dä, başga bir millet bolsun-da, ermeni bolsun-da, düşünýäň, ýa başga bir millet bolsun, tapawudy ýok. Pulluja bolsun, şoň polzasyna Türkmenistanda çözülýär we çözüleninem gördük. Ýagny, o tapawudy ýok, pula seredýär ol. Kazyýet oturyp, aý şul öz türkmenimiz eken-ow ýa pylan. Ýa-da aý şu Marylymy eken ýa-da bu Ahallymy eken ýa bu-da Lebaplymy eken diýip çözenok. Puluňa seredýär watandaşlar. Pul berýäň, puluňa görä. 29-njy madda. Türkmenistanda erkekleriň we aýallaryň deň hukuklary we azatlyklary şeýle hem olary durmuşa geçirmek üçin deň mümkinçilikleri bardyr diýýär. 29-am ýaňy agzap geçdim. Prawa, sürüjilik şahadatnamasy, ol-bul we işe girmek meselesinde köp ýerlerde erkek adam alynýar, gyz maşgala alnanok. O taýlarda kemsidilýär. Aý, muny bilýäňiz-ä, bilýän zatlaryňyz-a watandaşlar. Deňhukuklygyň jyns alamaty boýunça bozulmagy kanunda bellenilen jogapkärçilige eltýär diýibem ýazypdyrlar yzyna. Hiç zadam edenoklar. Hawa. Aýal-gyzlaryň saçyna, reňkine, dyrnagyna, hemme zadyna-da garyşdylar özlerem. Hany hukuklar deňdilaýoň? Otuzynjy madda. Hukuklaryň we azatlyklaryň amala aşyrylmagy beýleki adamlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny, şeýle hem ahlak kadalaryny, kanunyň talaplaryny, jemgyýetçilik tertibini bozmaly däldir, milli howpsuzlyga zyýan ýetirmeli däldir. Seret, hukuklaryň we azatlyklaryň amala aşyrylmagy, beýleki adamlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny, şeýle hem ahlak kadalaryny, kanuny talaplaryny, ýagny meniň erkinligimiň başlaýan, gutarýan ýerinde başgaňky başlaýandyr diýýär, başgalaňkynam pozmaly dälsiňizdir diýýär. Şony aýdypdyr. Seniňki başlaýar, seniň meniň erkinligim bar diýip neme edibilýäň diýýär, ýöne ahlak kadalaryndan çykma, kanunyň talaplaryndanam çykma, Jemgyýetçilik tertibi bozmaly däl diýýär. Milli howpsuzlyga ýan ýetirmeli däldir diýýär. Indi bu taýda neme ýok. Baram bolsa indi men mysal berip bilemok-da şu wagt. 31-nji madda. Her bir adamyň öz at-abraýyny we mertebesini goramaga hukugy bardyr. 31-nji madda. Her bir adamyň öz at-abraýyny we mertebesini goramaga hukugy bardyr. Hiç bir zat şahsyýetiň mertebesiniň peseldilmegi üçin esas bolup bilmez. Düşünýäňizmi, watandaşlar? Hiç bir zat şahsyýetiň mertebesiniň peseldilmegini üçin zat bolup bilmez diýýär. Ýöne Şatlyk Şekiýew Türkdäki türkmenleriň ejesine men näme deýin diýdi. Dogrumy? Ýa-da Türkdäki çagajyklarym diýdi. Bu näme diýmek? Men siziň kakaňyz, siziň ejeleriňiz meniň aýalym diýmek bolýar. Ýagny at-abraýyňyz, mertebäňiz, hukugyňyz bardyr we peseldilmek üçin hiç hili esas bolup bilmez diýýär. Şuňa meňzeş özem sosial media ulgamy bilen şul adamlaram biziň hormatly prezidentimiz diýýär. Diýmek onda şu bolýan ekende, kanunam, konstitusiýa-da şol, olam şol, ýöne Prezidenti, serdary goraýan bolsaň, başga hemme zady bagyşla welin nemäňe çalybilýäň-dä. Başga hemme zady. Halkam, olaň mertebesinem, kanunam, konstitusiýanam, aý şu prezidentiňkini goraýan bolsaň bolýa-da opşuman. Şo bolýa-da onda. Ýagny. Her bir adamyň öz at-abraýyny, mertebesini goramaga hukugy bardyr. Ine, men, meniň mysal üçin, men prezidente bir gezek sögdüm. Näme üçin sögdüm? Çünki watandaşlar, ýaňky ýene şol, ýene şol neme-de, Haramzada Şatlyk Şehiýew bir gezek ýadyma düşýär şol telefon gerekmi diýip eşek bilen eşegiň üstünde wideo çekipdir. Hawa ýöne şuň ýumurtgalaryny oýnasaň gowy näme bolýar ýöne iPhone näçe şol näme diýip wideo çekipdir. Menem aldym danym hawa meniň at abraýymy mertebämi goramaly adamlaram seredip gülüp otyr Türkmenistanyň içindenem etdirip oturan bolsa onda seňem agzyňa sikeýin diýip menem Türkmenistanyň prezidentine sökdüm. We siz diýdim boş adamlar diýdim ministrlerem prokurorlaram siziň baryňyz diýdim çumo diýdim baryňyz. Ine görýäňizmi konstitusiýany pozulan wagty eýýäm seniň özüň öz hukugyňy goramaga hukugyň bar diýýärda. E kazyýet hiç zat etmeýän bolsa ony prokuratura içeri işleri ony ýani ýustisiýaň adamlary Hiç kim hiç zat etmeýän bolsa, onda maňada diňe şeýdäýmek galýada çünki. Şeý diýäýmek galýa. Görýäňmi özleri prowokasiýa edýäler adamlary. Onsoňam sen näme üçin şeý diýdiň diýýäler soňundanam. Ana Farhat görgüli söksä sökdi boldy oň ejesine bajysyna hä. Özi söksä o sökdi boldy. Ýöne bu bu tarapdan bu haramzadanyň biziň mertebämizi basgylanda-da o bolýa o bolýa hä. Olam bolýa. Türkmenistanyň prezidenti näme gyzyldan gyzyl ýumurtgadan gaçdymy ol? Hüm? Gyzyl ýumurtgadan gaçdymy o Türkmenistanyň prezidenti? Näme üçin onuň mertebesi mertebe däl indi biziň halkyňky, biz ýaly adamlaryňky mertebe däl? Siz döredýäňiz şu zatlary. Onsoňam soňundanam siz özüňize sökselerem tutmak bilen hawa gaçyryp gaçyryp alyp gitmek bilen bolýaňyz. But dobry mert boluň, namartlamaň, erkek boluň. Wagty sagady geler, şu Farhada-da kim näme ejir çekdiren bolsa on essesini hasap berersiňiz enşalla. Sök, sögenem bolsa şony sökdürenem Şatlyk Şekiýew ýaly prowokatorlar boldy. Wagty sagady gelende konstitusiýanyň esasynda kim näme bu gezek pozulan bolsa täzeden gaýtarylyp berler. Ot 29-njy madda ony ýazypdyryn. 31-nji madda Artamis hukugy bardyr. Hä, ol 31-nji maddada pozulypdyr, çünki hiç bir zat şahsyýetiň mertebesiniň peseldilmegi üçin esas bolup bilmez diýýär, ýöne şony esas edip ulandylaram. Nämemşin Watan dönük düşüp biz hakykatlary aýdanymyz üçin. Ana şonuň üçinem 31-nji maddany pozup otyrlar. Hiç hili esaslaram ýok ellerinde. Şahsyýetimize-de ýert ýetip otyrlar şonuň üçin. Ýagny biz Watan dönügiň nämedigini, näme däldigini senden öwrenmeli däl. Onuň üçinem kanunda ýazylypdyr maddasy. 32-nji madda. Her bir adamynyň ýaşamaga we ony amala aşyrmagyň erkinligine hukugy bardyr. Hiç kim ýaşamaga bolan hukugyndan mahrum edilip bilinmez. Her bir adamyň erkin ýaşamaga bolan hukugy döwlet tarapyndan kanun esasynda goralýar, Türkmenistanda ölüm jezasy ýatyrylandyr. Türkmenistanda ölüm jezasy ýatyrylandyr diýýärler, ýöne türmede öldürýärler watandaşlar. Hawa. Düşdüňiz? Türkmenistanda. Salowmaleýkim. Waleýkessalam gowmysyňyz army. Şükür şükür gowy. An şu näme sebäpden sizi ýamanlap otyran şony bilsek bolýar. Hmm. Ýok Näme sebäpden ýamanlama bar. Türkmenistan Seret. gowuda? Türkmenistanyň konstitusiýasy bar ine öňümde seret ynha. Şu konstitusiýa Hawa. şu. Şu Türkmenistanyň Konstitusiýasyny gürrüň berip otyryn. Türkmenistanyň Konstitusiýasyndaky maddalar haýsylar bozulýar, şolary aýdyp berip otyryn. Senem ýamanlaýar diýip hasapladyňmy ony? Men şony ýaly düşündirip düşünipdirin-ä, bagyşlarsyňyz onda. Bolýar, bolýar. Gowy sag Aha, boluň. sag boluň. Ýagşy. Ýagny Türkmenistanyň Konstitusiýasynda bolan zatlar, bozulan zatlary kanun esasynda sud berýän welin, näme sebäp bilen ýamanlaýaňyz diýip düşünipdir-de. Kanuny gürrüň berýäs watandaşlar. Türkmenistanyň kanunlarynyň haýsy maddalary nähili pozulýar? Bu günki temamyz şol. Otuzynjy mad, 33-nji madda. Ölüm jezasy ýatyrylandyr, dogry, ölüm jezasy ýatyryldy, ýöne türmelerde Öz möhleti gutarandan soňam türmelerden boşadylmadyklar bar. Türmelerde wagtyndan öň öldümi, znaçit şolam hökümediň günäsi bolup gidýär, çünki sen şony öldürmän saklamaly, sen saglygyna kepil geçýäň sebäbi. Sen ony aldyňmy, alşyň ýaly yzynada gaýtaryp bermeli ony maşgalasyna. Ony edeňok dämi, diýmek sen ölüm jezasy ýatyrylandyr diýýäň, ýöne türmede öldürýäň, diýmek 32-nji maddada pozulýar. Ölüm jezasy ýatyrylan, hawa, ölüm jezasy ýok. Hawa, ýa erkin ýaşama hukugy bar diýýäň, ýöne gynansagam, olary diri görkeziň kampaniýasy henizem dowam edip dur. Bir giden adamlar türmedemi, dirimi, ölümi, şonam aýdanoklar. Ýagny 32-nji maddada-da gödek pozulma bar. 33-nji madda. Kanuna takyk laýyk gelmeýän bolsa, adama iş kesilip ýa-da jeza berlip bilmez. Jenaýat kodeksinde bir takyklyk diýip bir bir zat bar. Ýagny jezasy takyk ýazylan bolmaly. Takyk ýazylan bolmadyk bolsa özüňden ýorum bilen kommentariýa bilen berip şony jezalandyryp bileňok diýýär. Mysal üçin aýdaly, prezidenti tankyt etmek pylança ýyldan pylança ýyla diýlip ýazylan bolmasa prezidenti tankyt etdi diýip sen Türkmenistana basyp bilmeýäň diýýär. Düşünýäňiz? Prezidenti tankyt edýäň, edeňden soň gidýäň Türkmenistanyň Jenaýat kodeksine seredýäň, prezidenti ýa-da Mejlisiň başlygyny ýa-da bir ministri ýa-da bir häkimi tankyt edeniň üçin hökümet resmilerini ýa-da wezipeli adamlary tankyt etmek üç ýyldan bäş ýyla çenli diýip ýazylan bolmaly diýýär. Gönümel, takyk. Düşündiňiz? Ýazylan bolmaly. To ýest şolar ýaly ýazylmadyk bolsa, iş ýa-da jeza kesilip bilinmez diýýär. Düşdüň? Hiç kim gynamalara, zorluk ulanylmagyna, zalymlyk, adamkärçiliksizlik ýa-da adam mertebesini peseltmek bilen ýüzlenilmegine ýa-da jeza berilmegine, şeýle hem onuň razylygy bolmasa lukmançylyk, ylmy ýa-da başga tejribelere sezewar edilip bilinmez diýýär, 33-nji madda. Bize zor bilen, mysal üçin, Ýewropa taraplarda adamlar men etdirjek däl diýdi. Türkmenistanda welin zor bilen bize waksina etdirdiler. Şol şu taýda ýene 33-nji maddada ýazylgy dur. Lukmançylyk, ylmy ýa-da başga tejribelere sezewar edilip bilinmez. E köp adamlar diýdi ki, şuny diýdi, koronawirusa garşy sanjymyň diýdi, gaty erbet zyýany bar, gaýtam sanjym urdurdy welin şondan soň keselledim men diýdi. Onuň köp adamlaram beh olar ýaly bolsa onda men diýdi etdirjek däl diýdi men bir hili ýaňy şübhelenip başladym diýdi. Olar ýaly wakalaram köp eşitdiler dänim. Lukmançylyk ylmy başga tejribelere sezewar edilip bilmez. Ýagny täze döredilen waksina biri biri Biontek, biri kitaýskiý, biri rossiýskiý her kim bir zat öndürdi şo wagt. We bulam intäk üstünden belli bir periodam geçmedik. Ony sen Sanjymy urmaly, näçe müň adam alsaň barlamaly, garaşmaly, olam ýok. Sen şony edip bilmersiň diýýä, ýöne bizde mejbury etdiler şony. Bizde waksinany mejbury etdiler we şuňa garşylyk görkezip Myrat Düşenowam gidip bir ýa lukman bilen wideo çekipdi ýadyňyza düşýän bolsa. Siz meni zor bilen ejemi sanjym edip bilmersiňiz diýdi. Çünki olar ýaly kanun konstitusiýamyzda bar diýdi. 33-nji maddada. Şony aýtdam welin gaýtam ýaňky prokuratura jaň edip muň özüni suda berdiler şondan soň. To ýest hiç kim gynamalara, zorluk ulanylmagyna diýýär, zalymlyk diýýär, adamkärçiliksiz türmedäkilere nähili dabranýandyklaryny türmedäkiler çykandan soň bilýäňiz-ä how, näme edýärler, näme urýarlarmy? Eger dogry bolsa, çyn bolsa, şol tutulan biziň aktiwistlerimizden hem urlan, ýenjilenler bar diýýär. Ynha ine zorluklara, gynamalara, adamkärçiliksiz ýa-da adam mertebesini peseltmek bilen ýüzlenilmegine, ýagny adam mertebesini peseldip gürleýärler. Eý, gotur, mysal üçin. Eý, pylany. Eý, näme? Peseldip gürlemek. 33-nji madda gabat gelenok. Adam diňe kanunda takyk görkezilen esaslar bar bolan halatynda kazyýetiň karary boýunça ýa-da prokuroryň sanksiýasy bilen tussag edilnip bilner. Bizde, ine, görşüňiz ýaly, şu taýda-da aýdyp geçýär, kanunda görkezilen takyk nemeler boýunça kazyýetiň karary boýunça prokuroryň sanksiýasy bilen tussag edilnip bilinýär. Mysal üçin, aeroporta barýaň, daşary ýurda gidip barýaň, seniň kazyýetden ýa-da prokuraturadan Seni tussag etmek ýa-da wagtlaýyn göz astynda saklamak ýaly nemaň ýok, ýöne seni daşary ýurda-da çykmaga goýberenoklar. Diýmek, Konstitusiýada ýazypdyrlar, tussaglygyň görnüşini. Kazyýetiň nemesi bolmaly. Ol agşam içil gidip barýar, mysal üçin, äkitýärler dänim obezýanka dykyp oturtýarlar ertire çenli. Hany kazyýetiň karary barmy oň üçin agşamat saklatdyňyz ony reşotkanyň astynda. Prokuraturaň sanksiýasy barmy, nämesi bar? Akitdiňiz dänim, ýöne bir içgili diýip barýan adamyny aldyňyz dänim, obezýanka dikip goýduňyz. Diýmek, bu maddanam pozýar. Gaýra goýmak bolmaýan hem-de kanunda takyk görkezilen halatlarda ygtyýarly döwlet edaralary adamy wagtlaýyn tutup saklamaga haklydyrlar diýýär. Gaýra goýmak bolmaýan hem-de kanunda takyk görkezilen halatlarda, ýagny şübheli bir zadyň üstünde tutulandyr, ýene edilendir, bir şübheli adam tutulandyr, jenaýatda aýyplanýandyr, ony tussag edip bilersiň. Hiç kime azary-bizary bolmadyk gije sagat on birde gidip barýan adamlaram siz obezýankada geçirendiňiz kän-a-how. Çörek almana diýip çykyp, Polisiýa gabat gelip, polisiýada geçirenler kän-ä gije. Ýagny bir esas bolman sen şony saklamaga-da hakyň ýok. Otuz üçünji maddanam ýazdyk, olam gitdi. Beýbeh. Bir, iki, üç, dört, bäş, alty, ýedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on bäş, on alty, on ýedi, on sekiz, on dokuz, ýigrimi, ýigrimi bir, 22, 23, 24, 25. 33 maddada ýaňy 25 sanysyny pozupdyr sary watandaşlar. Şuny men häzir 60 ýaşa çenli okajak watandaşlar. Şu wagt 33-nji maddada gezip ýörüs. Ýene bir 30 madda töwerek bar-da. Şoň 30 maddaň 30-sam bozulan watandaşlar. 30-dan. Ýagny 50 maddadan gowrak, 50-55 madda pozulyp otyr ýurdumyzda watandaşlar. 50 maddaň, el konstitusiýaň 50 maddasy gelip soraýarlar-da haýsy ýurtda problema ýok, haýsy döwletde işsizlik ýok, haýsy döwletde kynçylyk ýok diýýärler-de. Menem garşylyklaýyn sorag berjek. Haýsy döwletiň konstitusiýasynda ondan 50-den gowrak madda pozulýar? Haýsy döwletde pozulýar? Biz ýalak yza galyk döwletlerde pozulýar diňe. Şonuň üçin konstitusiýa hormat goýulmaly. Bozulan maddalar kim bilen geňeşip bozular diýýär. Ýok. Bu, bu maddalar osnownoý raýat hukuklary we adam hukuklaryna degişli. Ondan öňkem birinji bölümde-de bar. Gurluşyna degişli maddalaram bar, ýöne esasan ynha şu ikinji adamyň we raýatyň hukuklary, azatlyklary we borçlary, ýagny bize tarap degýän nemeler bozulýar. Bize, bize, bize bozulýar esasy. Ol nemelere garşy bozulanok. Özleriniň diýýän nemeleri göni ýerine ýetirilýär. Özlerine bähbit çykarylan kanunlar. 33-nji madda. Tak, 32-de ölüm jezasy ýatyrylandyr diýýär, ýöne ony okadyk, 33-em geçdik. 34-nji madda. Her bir adamyň jenaýat etmekde günäliligi kanun esasynda subut edilýänçä, we kazyýetiň kanuny güýje giren hökmi bilen anyklanýança ol günäsiz hasap edilýär diýýär. Ine, her bir adamyň jenaýat etmek suçlulyk karinasy diýip geçýär-de şu türkçe. Günäň seň subut edilýänçä sen günäsiz diýip hasaplanýaň watandaşlar. Men size aýdaýyn. Düşünýäňiz? Siziň günäňiz ýok diýip hasaplanýar günäňiz subut edilýänçä. Men intäk Men ynha, men intäk Türkmenistana baramok, meni günäli diýip polisiýaň nemesine asyp goýdular. Näme üçin? Konstitusiýaň esasyndaky hukuklar esasynda-ra tankyt edýän, kritika edýän. Siziň ogurlyklaryňyzy açýan, siziň ýalňyşlyklaryňyzy, ýalanlaryňyzy açýan. Muňa-da konstitusiýa rugsat berýär. Sizi haýsy nemäň esasynda eýýämden jenaýatkär hasaplap gözlege çykarypsyňyz? Türkmenistanyň Içeri işler ministrligi. Hü? Polisiýa gözleýär diýip neme çykarypsyňyz. Ösen döwletlerde günäsiz hasaplanýar, ösmedik döwletlerde-de, Türkiýe, Türkmenistan ýaly biz ýaly döwletlerde-de seni ilki jezaly günäli diýip hasaplaýarlar, sen günäli däldigiňi subut etjek bolýaň. Düşündiňiz? Ösen döwletlerde siz ine şu madda geçýär. Kanun güýje giren hökmi bilen anyklanýança ol günäsiz hasap edilýär. Hiç kim özüniň günäsizligini subut etmäge borçly däldir diýýär. Biz ýaly döwletlerde özüniň günäsizligini subut etmäne çalyşýarys biz. Bilýäňizmi şony? Hü? Seni alýarlar-da, günäli diýip ilki günäni ýükleýärler. Ondan soň sen günäsizligiňi subut etjek bolýaň. Hany bir oglanjygyň bir ýalňyşmasam Mary welaýatynda boldumy şol bir oglanjyk milli howpsuzlyga çagyrýarlar soňam öldürip yzyna ugradýarlar. Buluç buluç bir ildeşimiz nemede Baýramanda boldumyka şol. Wideosam çykda menem ýutubda-da paýlaşdym nobatdaky kim diýip. Şol özüniň günäsizligini subut etjek bolup öldi watandaşlar. Şol. 100% şol. Özüniň günäsizligini subut etjek bolup. Çünki urdukça urandyrlar ony. Urmagam gadagan, gynamalara zor ulanmaga ine 33-nji maddada rugsat berenok. Urýarlar, ýençýärler, urup-urup boýnuny aldyrýarlar jenaýatkäre. Jenaýatkär edýärler. Otuzynjy maddany pozýarlar o taýdan. 35-nji, 34-nji maddada-da özüniň günäsizligini subut etjek bolan pahyr ölüp gidýär Türkmenistanda. Türkmenistanyň çinownikleri siz wara hakykatdan hem ikilikçi ol siz wara. We haýyn siz. Öz halkyňyza garşy konstitusiýanam ýerine ýetirseňiz gül ýaly ýaşaýşymyz bar biziň. Şu çykaran maddalar bar-a, şuny biz çykaramzok. Türkmenistanyň Mejlisi tarapyndan çykarylyp, prezident tarapyndanam ykrar edilen Konstitusiýa şu. Şuňa boýun bolsaňyzam gül ýaly ýaşaýşymyz bar biziň. Ýaman haýyn siz. Wezipäňizden hyýanatçylykly iş edýäňiz. Şu maddalary pozýan Türkmenistanyň çinownikleri we şulary görübem çäre görmeýän, barlagy geçirmeýän edaralar, barlag geçirmeli edaralar. Sizlerem haýyn, ikiýüzli. Men size aýdaýyn. Şol oglanjyk nädip öldi? Hany aýdyňda. Hü? Süleýman Tursunbaýew meselesi bardy, bilýäs. Ýaňy-ýakynda ýene bir bloger oglan bardy. O Aşgabatdan. Uruşýarlar, ýo, nemede ölýärler, ýöne munuň kimiň öldürenini aýtmadyňyz, telewideniýelerde hiç zat. Gül-gülüstanyk edýäňiz-de. Ahyra gurak galýaňyzla nesip bolsa şu türkmen telewideniýesini görmäň watandaşlar men size etjek haýyştym türkmen telewideniýesini watan satan programmasyny türkmeniň telewideniýesindäki görkezilýän we elini dyzynyň üstüne goýup arkadagy propaganda edýän telewideniýany görmäň başarsaňyz antenanam üýtgediň başga tarapa bara türkmen tarapyndan. Görmäň wara, çünki durşuna ýalan propaganda gidip dur. Goý şu jezasyny çeksin, boýkot ediň şu türkmen telewideniýesini. Biziňem kanallarymyzy aýak aldygyna žaloba ugradyp, biziňem kanallarymyzy ýapdyrjak bolýarlar. Biz bilen gidişýär. Türkmen teleradio komiteti, siz bilen ugraşmagyň usulyny men öwretjek size. Size kanaly žaloba etmegiň, hawa, näme etme, nämedigini öwretjek size basym. Howlukma siz bilenem meň işim bar. Ýalançy telewideniýäň işgärleri. Baryňyz diňe Arkadag Arkadag Arkadag. Ynha şu zatlary aýdyň. Şu zatlary aýdyň. Hiç kim özüniň günäsizligini subut etmäge borçly däldir. Günäliligi barada dörän, aradan aýryp bolmajak şübheler aýyplanýanyň peýdasyna çözülýär diýýär. Karoçam Günäsizligini subut etmek üçin ölüp giden bir giden illeşjemiz bar. Bu zatlary aýdanoklar. Ine 34-nji maddanam şu taýyp şapyladyp ýazýas watandaşlar on 34-nji maddada pozuldy. Hiç kim özüniň günäsizligini subut etmäge borçly däldir diýýäňiz, dogry diýýäňiz, ýöne edeňzok. Hiç 35-nji madda Her bir adamyň erkinlige we şahsy eldegrilmesizlige hukugy bardyr. Adam diňe kanunda bellenilen tertipde kazyýet tarapyndan günäli diýlip bilnen we iş kesilen halatynda jenaýat jezasyna sezewar edilnip bilner diýýär. Her bir adamyň erkinlige we şahsy eldegrilmesizligine hukugy barmy? Hawa. O terrorist tutan ýaly edip alyp gidýäňiz o neme mysal üçin maşynyň reňki ne to bolup Aşgabada girse ýa başga welaýat nomeri bolup Aşgabada girse terrorist tutan ýaly edip şahsy eldegirmesizligem diýip duraňzok erkinligem diýip duraňzok elini gaňyryp depip alyp gidýäňiz özem ýa Protest şu şolam häzir şu taýda bar. Şony şoňa-da hukugy bar. Siz gelýäňiz iki maşyn bolup gelýäňiz-de güpür tapyr. Ana pasport üçin on bäş-ýigrimi oglan Marydan protest bildirende olaram alyp gitdiňiz. Barybam urduňyzmy, ýençdiňizmi, näme etdiňiz? Sizem watandaşlar-ow içiňizden protestka nemesini edeňizde size gatnaşan adamlara eýe çykyň-ow seredip durmaň. Bolmasa şo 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 şojagaş adama ýük münýär. Galanyňyz hawa sypýaňyz ýöne gul bolup ýaşaýaňyz ömrüň soňuna çenli. Kanun maddalary hukugyňyzy biliň wara. Her bir adamyň erkinlige we şahsy eldegirmesizligine hukugy bardyr. Türkmenistanyň ne polisiýasy, ne Milli howpsuzlyk ministrligi öz edarasyna çagyran wagty siziň erkinligiňize ýa-da şahsy eldegirmezligiňize hormat goýup gepleşenok siz bilen. Düşdüňiz? Şonuň üçin hem ony şo taýyp düşeni has gowy bilýär. 36-njy madda. Hiç kim şol bir jenaýat üçin gaýtadan jenaýat yzarlaýşyna sezewar edilip we oňa iş kesilnip bilinmez. Şol bir jenaýat üçin ýene-de täzeden jenaýat yzarlanyşygyna sezewar boýunça iş kesilip bilinmez diýýär. Ýagny öň bir jenaýatdan iş alyp, soňam oturyp çykan bolsaň, şol jenaýatdan halas bolýaň diýýär-de. 37-nji madda. Her bir adamyň şahsy durmuşynyň eldegrilmesizligine, şahsy we maşgala syrlaryna, olara eden-etdilikli gatyşylmagyndan, şonuň ýaly-da hat hat habarlarynyň, telefon gepleşikleriniň we beýleki habarlarynyň syryny saklamak düzgünleriniň bozulmagyndan goranmaga hukugy bardyr. Serediň, 31-nji maddada şahsy durmuşymyzyň eldegirmezligine gatyşýarlarmy, gatyşýarlar. Şahsy we maşgala syrlarymyza girýärlermi, girýärler. Aeroportdan düşýäň ony getir bärik telefonyňy diýýärler. Getir görjek men şu telefonyňy diýýär. Näme bar? Şeý diýdimi uje seň şahsy we maşgala syrlaryňa girýär. Siz şo wagt diýýäňiz, ýok men berjek däl telefonymy, içinde meniň suratlarym bar, şahsy zatlarym bar, men onuň seniň görmegiňi islämok diýýäňiz. Eden-etdilikli gatyşylmagyndan, şonuň ýaly-da hat-habarlarynyň, telefon gepleşikleriniň, sen kim bilen gepleşipsiň, hat-habarlaryň, sms ýazgylaryň, o zatlaryňy görmäge haky ýok. Düşdüň, eden-etdilikli gatyşylmagyndan diýýär. We beýleki habarlaryň syryny saklamak düzgünleriniň bozulmagyndan goranmaga hukugy bardyr diýýär. Siz eger şony diýseňiz, 37-nji maddany mysal berip bilýäňiz. Siz näme diýýäňiz? Meniň hukugym bar, men saňa telefonymam berjek däl, zadymam berjek däl, meniň hukugym bar, Konstitusiýanyň 37-nji maddasy maňa rugsat berýär diýýäňiz. Düşündiňiz? 37-nji maddany koneçno pozýarlar, onam belleýäs. 36-da zat ýok, 37. Onam pozýarlar, çünki eden-etdilikle gatyşýarlar, biziň maşgala syrlarymyza-da, telefonlarymyzy diňleýärler. Ýazyşan zatlaryňyzy okaýarlar, tapýarlar. Şol şahsy durmuşyňyzyň şahsy durmuşyňyza eden-etdilikli garyşmak bolýar. Mysal üçin, milli howpsuzlyk oturyp siziň telefonyňyzy diňleýän bolsa, düşünýäňiz, siziň imoda biri-biriňize iberen zadyňyzy okaýan, diňleýän bolsa, şolam şuňa girýär, 31-nji madda girýär. Gadagan çünki, watandaşlar. 38-nji madda. Adamyň özüniň razylygy bolmazdan onuň şahsy durmuşy baradaky maglumatlaryň ýygnalmagyna, saklanylmagyna, peýdalanylmagyna we ýaýradylmagyna ýol berilmeýär. Ine, Çatyk Şehiýew düýn näme etdi? Aldy danym bir giden adamlaryň suratlaryny aldy danym TikTok hasabynda paýlaşdy. Ine, 38-nji maddany gönümel pozmak diýmek şol. Şonuň maglumatlary alyndy, ýygnanyldy, saklanyldy, peýdalanyldy we ýaýradylmagyna ýol berilmeýär diýýär, ýaýratdy watandaşlar. 38-nji maddany meniň suratyma goýdy, bolýa indi men-ä indi tanalýan belli bir derejede TikTokda efir edýän, çykyşlar edýän, kanun, konstitusiýa düşündirýän. Bolýa, hakyňyzy talap ediň diýýän. Ýöne başga beýleki ildeşlerimiziň nirden aldy o suratlaryny, nirden alyp goýdy? Şol 38-nji maddany pozmak. Haramzada Türkmenistanyň çinownikleri, pidarazlar, bagyşlaň welin, aýal maşgalalar ötünç soraýan. Pidarazlar men size aýtjagym. 38-nji maddanam gönümel pozup otyr. Bolýa konstitusiýaňa tutuş hemmesini diýdi welin ýöne indi maddalaňam madda esasynda-da sudnama bar-da. Adamlaryň özleriniň razylygy bolmazdan diýýär-dä, öňüne şert goýupdyr. Meniň razylygym bar bolsa, bolýar, goýsun, paýlaşsyn. Meniň razylygym bolmazdan onuň şahsy durmuşy barada maglumatlaryň ýygnalmagyna, saklanylmagyna, peýdalanylmagyna we paýlaşylmagyna, ýaýradylmagyna ýol berlenok diýýär. Eý, Hudaý bar size Allah kuwwat bersin o Türkmenistanda ýaşaýanlar bar. Eger kanundan başgaça göz öňünde tutulmadyk bolsa döwlet häkimiýet edaralary ýüzlenenlere şu täsir edýän soraga mümkinçilik üpjün etmäge borçludyrlar. Ony hökman däl. 38-nji maddada karoçam pozulýar. Şatlyk Şehiýewiň wideosam delil şoňa. Düýnki goýan wideosy. 39-njy madda. Her bir raýatyň Türkmenistanyň çäginde erkin hereket etmäge we ýaşajak ýerini saýlap almaga hukugy bardyr. Aýry-aýry çäklere gitmegiň, şol çäklerde hereket etmegiň çäklendirilmegi diňe kanun esasynda bellenilip bilner diýýär. Çäginde erkin hereket etmäge we ýaşajak ýerini saýlap almaga hukugy bardyr diýýär, ýöne başga welaýatlar gelip Aşgabatda ýaşap bilenoklar, jaý alyp bilenoklar. Erteki gürrüň beripdir neme. Türkmenistanyň hökümeti 39-njy maddanam pozýarlar şeýdip. Erkin hereket edip bilýäsmi watandaşlar? Hiç bir maddany pozaňyzok siz. Sessiz almak näme-de bolsa paýyş söz edip diňe wyždanyň wyždanyň kanunyny pozup bilersiň eger gahar-gazap bilen iş etseň. A tak Dogry iş edýäňiz. Kyrkynjy madda. Maşgala, enelik, atalyk we çagalyk döwletiň goragynda durýarlar diýýär. Nika ýaşyna ýeten erkek bilen aýalyň özara razylygy boýunça nikalaşmaga we maşgala durmuş hukugy bardyr. Maşgala gatnaşyklarynda är-aýal deňhukuklydyrlar diýýär. Ata-eneler tudy-şudy karoçi. Kämillik ýaşyna ýeten çagalar ata-eneleri barada alada etmäge, olara kömek bermäge borçludyrlar. Ynha, kyrkynjy madda. Kämillik ýaşyna ýeten çagalar ata-eneleri barada alada etmäge, olara kömek bermäge borçludyrlar. Döwlet ýaşlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny amala aşyrmagy üçin şertleri döredýär, olaryň hemmetaraplaýyn ösüşine ýardam berýär. 41-nji madda. Her bir adam özüniň dine garaýşyny özbaşdak kesgitleýär. Onuň ýeke özi ýa-da beýleki adamlar bilen bilelikde islän dinine uýmaga ýa-da hiç bir dine uýmazlyga, dine bolan garaýyşlary bilen baglanyşykly ynam-ygtykatlaryny beýan etmäge we ýaýratmaga, dini däpler berjaý edilende gatnaşmaga haklydyr diýýär. 41-nji madda. Ýa Türkmenistandan dini wagyz-nesihat edip oturan Türkmenistanyň ildeşini göremzok. Görýäs Eýrandan görýäs, bolmasa biziň türkmen halkynyňam içinde dini tarapdan ökde oglanlar bar. Açyp TikTokda efir edip dini wagyz-nesihatlar edip oturan bir ildeşimizi göremzok. Türkmenistanyň içinden bolsady onda aýdyp bilerdik, hä maddany pozanoklar eken diýip. Ýöne dini bolan garaýyşlar bilen baglanyşykly öz pikirini aýdyp bilýärler diýýär, ýaýradyp bilýärler diýýär. Ýöne dini däpler berjaý edilende gatnaşmaga-da haklydyr diýýär. Ýöne gatnaşmanam biler diýmändir-de. Bolýa islän dinini alyp bilýäler zor bilen musulman bol diýenoklar ýa hristian bol diýenoklar zor bilen hä zat ýok. 42-nji madda Her bir adama pikir we söz azatlygy kepillendirilýär. Ine meniň maddam. Meniň maddama geldi 42-nji madda. Hawa. Näme boldy köpek yza gaçaýdyň 42-nji madda geldik bu. Her bir adama pikir we söz azatlygy kepillendirilýär. Hiç kimiň adama öz pikirini erkin beýan etmegini gadagan etmäge, şonuň ýaly-da ony kanuna laýyklykda ýaýratmaga päsgel bermäge hukugy ýokdur. Hiç kim özüniň pikirini we ynam-ygtykadyny beýan etmegine ýa-da olaryň ýüz döndürmegine mejbur edilip bilinmez. Her bir adamyň döwlet ýa-da kanun arkaly goralýan gaýry syrlary özünde saklaýan maglumatlardan başga, Döwletiň syryndan başga maglumatlary kanunda gadagan edilmedik usulda erkin gözlemäge, almaga, ýaýratmaga hukugy bardyr. To ýest meniň edýän işimi polny aklaýar şu madda. Düşünýäňiz? 42 hem pozulýar. Ýöne dönük bolýaň Türkmenistanda. 42-nji madda bir zat diýýär, etseň dönük bolýaň. 42-nji madda. Raýatlara kanunda bellenilen tertipde ýygnaklary, ýygnanyşyklary, ýörişleri we beýleki köpçülikleýin çäreleri geçirmek azatlygy kepillendirilýär diýýär. Bulam ýok. 43-nji maddada pozulýar. Ýagny biz ýygnanyşyp bilýäsmi watandaşlar Türkmenistanda? Hany bolýan bolsa, dawaý marda bu gün aýyň näçesi? On sekizi. 25-sinde üýşeliň watandaşlar zelonyň öňüne. Üýşeliň, näme üçin üýşmäliň? Bolýan bolsa, ine 43-nji madda rugsat beripdir, raýatlar kanunda bellenen tertipde ýygnaklary, ýygnanyşyklary, ýörişleri we beýleki köpçülikleýin çäreleri geçirmek azatlygy kepillendirilýär diýýär. 43-nji madda bar anha. Prezident wezipäňden git diýip üýşeliň. Hawa. Bolýan bolsa 43-nji madda beripdir ana rugsat. Näme üçin kanunda bellenen tertipde ýygnaklar, ýygnanyşyklar, ýörişler. Sen gitmeli oňa kanunda bellenen tertipde diýýär. Men bilýän-ä welaýat häkimligine habar bermelidir, duýdurmalydyr. Bereniň bilen sen olar saňa bor diýer öýdýäňmi? Hü? Bor, bolýa bar edäý diýerler öýdýän. Hä, konstitusiýaňa enesini gördüler ýöne. Raýatlar Konstitusiýanyň we kanunlaryň çäklerinde hereket edýän syýasy partiýalar we gaýry jemgyýetçilik birleşiklerini döretmäge haklydyrlar diýýär. Görýäňmi, ýene syýasy partiýa-da açyp bilýäň, jemgyýetçilik guramanam açyp bilýäň diýýär. Ýöne şoňa haklydyrlar diýýär. Ýöne talap etjek bolýaň welin huliganstwo bilen türmeden çykarýarlar. Konstitusion gurluşy zorlukly üýtgetmegi maksat edinýän, öz işinde zorluga ýol berýän, raýatlaryň konstitusion hukuklaryna we azatlyklaryna garşy çykyş edýän, urşy, teniniň reňkiniň alamaty boýunça milli, dini duşmançylygy wagyz edýän, halkyň saglygyna we ahlaklylygyna kast edýän syýasy partiýalaryň we gaýry jemgyýetçilik birleşikleriň, şeýle hem milli ýa-da dini alamatlar boýunça syýasy partiýalaryň döredilmegi we işlemegi gadagan edilýär diýýär. Gaty dogry. Konstitusion gurluşy zorlukly üýtgetmegi maksat edinýän seret. Türkmenistanyň içinde syýasy partiýa we jemgyýetçilik guramalar, jemgyýetçilik birleşikler diýýär, milli dini duşmançylygy wagyz etmeli däl diýýär, urşy, onsoň azatlyga garşy çykyşlar etmeli däl diýýär. Ondan soň öz işinde zorluga ýol berýän raýatlaryň konstitusion hukuklaryna Bolýa-how, sen ýol beräý ilki şony etmäge, ýurduň içinde partiýa açmana. Sen şoňa-da ýol bereňoga. Biziň edýänimiz seniň şul aýdanyňa gabat gelýär. Biz biz seniň ýalňyşlaryňy tankyt edýäs, kemçilikleriňi aýdýas. Diýmek, şu zatlar watandaşlar nämä gabat gelýär? Biz intäk geplemek hukugymyz ýokdugyny görkezýär. Intäk geplemäne hukugymyz ýok biz. Biz şony gazanjak bolýas. Hä ýurduň içinde syýasy partiýa açaňdan soň uje milli duşmançylykly wagyz-nesihat etseň ýalňyş ol. Gidip welaýat nemesini etseň ýa milli dini duşmançylyk edip başlasaň ýalňyş ol. Bize o geregem däl. Bize sen syýasy partiýa açyp beremizden soň seniň goýberen ýalňyşlyklaryň sanysam ýetigä bize. Bize ýöne häzirlikçe hiç zat ýok bizde. Ne geplemäge rugsat bar, ne partiýa açmana rugsat bar, ne jemlenişip bilýäs. Bolmasa maddalaryň hemmesem bar. Ýygnanyşyklara-da rugsat berilýär, köpçülikleýin çäre geçirmäge-de rugsat berýärler kanunda. Ýöne hiçsi ýok. Kanunda bar, ýöne biz ýok. 45-nji madda Türkmenistanyň jemgyýetiniň döwletiň işlerini dolandyrmaga gös-göni şeýle erkin saýlanan wekilleriň islegine gatnaşmaga hukugy bardyr. 46-njy madda. Türkmenistanyň raýatlarynyň döwlet häkimiýet edaralaryna we ýerli öz-özüni dolandyryş edaralaryna saýlamaga we saýlanmaga hukugy bardyr diýýär. Kimdaý düýn gelen bolup, gülen bolup otyrdy. Türkmenistanyň Konstitusiýasynda 46-njy madda rugsat berýär. Türkmenistanyň raýatlarynyň döwlet häkimiýet edaralaryna we ýerli öz-özüni dolandyryş edaralaryna saýlamaga we saýlanmaga hukugy bardyr. Türkmenistanyň raýatlarynyň öz ukyplaryna we hünär taýýarlygyna laýyklykda döwlet gullugynyň elýeterliligine deň hukugy bardyr. Türkmenistanyň raýatlarynyň adyl kazyýetlik amala aşyrylanda gatnaşmaga hukugy bardyr. Kazyýete-de gatnaşmaga hukugy bar, ýöne türmä basanlarynda birini ýapyk sud edýärler, köp kişini, ýapyk sud. Kazyýete öz ejesem gatnaşyp bilenok daže. Myrat Düşenbede-de şon ýaly boldy. Hiç kim gatnaşdyrmadylar. Eý karoçem bara kellä geýdiler menden sanasam sanap oturmaly 46, 47, 47-nji her bir adamyň telekeçilik we kanunda gadagan edilmedik gaýry ykdysady iş üçin öz ukyplaryny we emlägini erkin peýdalanmaga hukugy bardyr diýýär. Onam häzir telekeçileri gepletseň aýdyp berýär nämeler pozulanyny. 48-nji madda hususy eýeçilik hukugyň kanun bilen goralýar. 49. Zähmete öz saýlanan hünär, Ellinji madda, her bir adamyň dynç almaga hukugy bardyr, ol iş hepdesiniň çäklendirilen dowamyna bellenmeginden, her ýylky töleg zähmet rugsatlarynyň her hepde dynç günleriniň berilmeginden ybaratdyr diýýär. Görýäňizmi watandaşlar-aý, şeý her hepdäki dynç almagyňyzam konstitusiýada bellenileni üçin dynç alyp bilýäňiz Türkmenistanyň çäginde. Şoňa çenli ýazylypdyr-da, hemme zat ýazylypdyr. Dynç alyşyň, näme hereket edýäniň, wagyz edýän zatlaryň her bir hereket bolup gidýär şolar. Her bir gepleýän sözüň, gelip birine dönük diýmek bir iş, bir hereket, bir kanuna girýär şolam. Geldiň birine dönük diýdiň ýa-da şahsyna, mertebesine etdiň, şolam bir kanunyň maddasyna degip geçip gidýär eýýäm. Düşünýäň? Bardyň birini urduň, şarpyk çaldyň, birini wymagat etdiň, düşünýäňmi? Her bir hereketiň kanuna girýär-de. Ýazylypdyr, hemme zat ýazylypdyr we gelen bolup, hany dönük sen zat diýip aýdýaňyz-a, şo şo diýen adamlar gönümel kanuna, konstitusiýa gabat gelýäniňizi, etirkün siziňem arhiwde durýandygyňyzy ýadyňyzdan çykarmaň-ow. Bu hökümet uzaga gitse gitmez, durar. Ony Hudaý bilýär. Ýöne iru-giç hemme tiranlar ýaly bularam ýykylyp gider. Şonda sizem arhiwden çykarylarsyňyz zanim. Siz şo wagt şular ýaly iş edipdiňiz diýip getirilip goýlar. O pikir etmäň o milli howpsuzlygyň içindäkileriň hemmesi 100% Kurbangula Serdara ýykylyp ýatandyr öýdüp. Olar ýaly pikir etmäň, wagt sagady gelende. Ýaşaýyş jaý diýýä, ýene diýýä, karoçem, adamyň öz ýaşaýyş jaýyny, ýaşaýyş jaý eldegirmesizdir. Kanunda bellenen esaslar bolan hiç kim ýaşaýyş jaýyndan mahrum edilip bilinmez. 53-nji madda. Jany we saglygy üçin amatly daşky gurşaw, onuň ýagdaýy barada hakyky maglumatlara, ekologiýa kanunçylygynyň bozulmagy ýa-da tebigy betbagtçylyk netijesinde saglygyna, emlägine ýetirilen zyýanyň öweziniň dolunmagyna hukugy bardyr diýýär. Görýäňizmi? Tebigy betbagtçylyk boldy Lebapda, Marda welin, şoň netijesinde ýitiren emlägiň zyýanyny öwezini dolmaga hukugyň bardyr diýýär, ýöne hiç kim dolduranok. O maddada pozulan, raýatlaryň ýaşy boýunça näsaglan, maýyp bolan, işe ukyplyny, eklenjini ýitiren, işsiz bolan halatynda, gaýry kanuny esaslar boýunça durmuş üpjünçiligine hukugy bardyr. Garaz biraz ara berelim ýa arkadaşlar ýeter ýa. Kim diýdi aý oň biri daşarygam çykyp bilenok zat diýdimi? Daşaryny görkezjek size watandaşlar. Hawa. Şu adam sil gelýärmi nemede Lebapda häli biri ýazyp otyrdylar. Sil we agam bar Lebapda habaryň barmy diýip. Şu günem barmy ol? Barmy adamlar şu günem? Hı? Şatlyk diýdi diýe. He, o ola. Bizim uzak bugün daşarda jit global edip kesip görsüläýdi. Bugün ýagypdyr Lebapda. Ýollar dolup başlady diýýär. Ýagyş bar diýýär. Lebapda. Aýagyma diýýär, tiken çümse diýýär-dä, weli adamlar diýipdir-dä wagtynda. Aýagyma tiken çümse, kalbymy barlaryn. Näme günä iş etdimkäm diýip diýýär. Aýagyma tiken çümse. To ýest, watandaşlar, birazjyk özümize gelmeli wagty ho, indi birazjyk boldy-laý, hwatit. Haçana çenli biz Hä? Haçana çenli biz o Arkadagy, prezidenti, Arkadagy neme Hudaýa deňäp beýdip ýörsek Hudaýam görüp dur aha. Hudaýyň güýjüne gider da beýdip beýdip ýörsek. Şoň üçin aýagyňyza tiken çümse kalbyňyzy barlaň. Näme näme etdimkäm, näme bolduka? Näme sebäpden beýle bolduka diýiňde. Hawa. Sil ýok diýýär, hä. Şu wagt ýagyp dur diýýär. Laýk basyň köpräk bolýar az bolsa-da. Sil ýok ýöne ýagyp dur Lebaba. Men e, bir wideo gördüm ey şol Özbegistandan Mara Türkmenistana, Türkmenistandan Gazagystana geçip gidýär da. Watandaşlar. Şon ýaly bir wideo gördüm, e, nemeden Sputnikden alnan ýagyş ýagjakdygy barada, boljakdygy barada. Şo zatlary näme üçindir Türkmenistan hökümeti ýetirenok meteorologiýa bar a ol Aşgabatda meteorologiýa müdirligi bar a nemede. Agentstwo Türkmen howa ýollarynyň agentstwanyň ýanynda Aýtakow köçäň ugrundamy şol? Aýtakowdamyka diýýän bar a. Meteorologiýa müdirligi. Näme üçin aýdanoklar? Näme ol ol edaraň içi boşmyka, diňe stol bilen stul barmyka? Oňa tehnologiýa zat almadylarmyka bular? Meň bir eşidenime görä 200-250 million dollarlyk tehnologiýalar alypdyrlar. Ýöne halka şular ýaly öňünden sil gelip biler, näme gelip biler diýip getirenoklar aýbara. Sag boluň watandaşlar. Konstitusiýany sana ugradym bolýan Türkmenistan näme üçin ýamanlaýaň diýip bir geldim ýaňy. Türkmenistanyň konstitusiýasyny tanadym ho men o konstitusiýanyň bozulan ýerlerine de mysal berdim. Ine şuny etseňiz şu konstitusiýanyň şu taýsyna gabat geleňiz diýip. Watandaşlar. Maňa gaýrat ediň ony. Türkmenistany ýamanladyň diýýäňiz-ä, şoň özem ullakan neme konstitusiýanyň gödek bozulmagy. Sesim barýamy ýaňky ýalyk nemeden wagtym ýa. Dur bir minut effekt goýaýyn-da men. 2 minut watandaşlar. Şimdi çekmesem bara. Bolanok-a. Ha ine serediň ine Türkmenistanyň konstitusiýasy. Türkmenistanyň konstitusiýasy bozulýarmy diýsem. Ne goýupdylar? Hawa diýip 50% adamlar goýupdyr. Hani geliňsene şu 50% ses berenler kim bar bolsa. 50% kim bar bolsa geliňsene gaýrat ediň. Konstitusiýa hormat goýulýarmy diýip goýsam 50% hawa diýipdir, 50% hem ýok diýipdir. Şu hawa diýenler bar bolsa gelsin gaýrat ediň. Ýok, ýok diýýär. Aý, bu hatam okap bolanok a muny ýaly etseň o. Konstitusiýa, şu gün Konstitusiýa güni watandaşlar. Ýöne gynansagam bizde Konstitusiýa ýok. Ine. Aram-aram oturyp şeýdip mangal ýakýan. Ýowa. Halka hormat ýok, konstitusiýa hormat barmy diýýär. Aý hawa. Olam, olam konstitusiýada geçýär, ýaňy okadym-a. Raýatlaryň şahsy durmuş nemesi, üpjünçiligi obşi kepillendirilýär diýýär, ýöne öz gününe gezip ýören ilat-da biziňkiler, o watandaşlar öz gününe gezip ýör. Poddelka Dilber Abalakowa. Senem barmyňaý poddelkasy? Dilber Abalakowada gowy işler edip çykyp ýördi welin, oňam ýüpüni çekdiler öýdýän bar Hakyky Dilber Abalakowa. Dilber Abalakowa-da bir sellem Şatlyk men seni näme etýän diýip ýördi welin, oňam güýji bolmady öýdýän a. Gör nähili owadan tebigatda ýaşaýas. Ýaşyl otlar, mangal. Ýedi bilýäňizmi şony waý Türkmenistandakylar. Hi? Aladaly türkmenler. Dilber Abalakowa nirä gitdi çyndanam ýitdilaý şo Dilber Abalakowa. Paýlaşyňsana şonuň gelsin-de watandaşlar. Dilber Abalakowany göreliň-de näme diýýär, näme goýýar. Bula Dilber Abalakowa dälmi? Onuň podjelkasy bi. Dilber bir ýerden-ä gowy taýak iýdi dänim gyra çekilmeli boldy watandaşlar. Jemşitdir diýýär. Ha, Jemşit senmi ýa? Hı? Dilber kimiň ýanynda ony men gowy özüm bilýän abi. Poddelkasy. Poddelkasy. Dilber Abalakowa-da öz hakyny, hukugyny, öz pikirini aýdýan bir watandaşymyz ýaly. Näme üçin Dilberiň adyna bular ýaly feýk hasap döredip, bular ýaly iş edýäňiz? Dilberem, Abalakowadam hawa. Ortada ýöne, yrgyldyda. Bir tarap güýçlüräk geçse bärik geçjek, beýle bolsa beýläk geçjek. Ýöne öz pikirjiginem aýdýardy. Mysal üçin ýadyma düşýär, agentstwaň işgäri aeroportda efir açyp oýun oýnap otyr zat diýip çykyp aýdypdy şo zatlary. Ýadyma düşýär. Aý indi men belli bir derejede tanymallyga ýetemsoň bar-a, meniň hemme şahsy durmuşymam sizi gyzyklandyrýar-da, oňa-da düşünýän. Hawa. Meniň maşgalamy, şahsy durmuşymy gepini gürrüňini edýän bolsaňyz, diýmek men sizden öňde barýan. Sizler diňe ol näme diýýär? Baýyň puly diýýär, garybyň agzyny ýadadar diýýär-ä, şon ýaly. Siz, siz görgüli garyplaram meniň durmuşymy gürrüň edýäňiz-dä, näme etseňiz başga? Meniň şahsy durmuşym, meniň durmuşym sizi gyzyklandyrýan bolsa diýmek, men-ä baý, sizem garyp bolýaňyz-da. Hawa. Türkmenistanyň Konstitusiýasy gününde Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň güýjüniň ýokdugy, hormat goýulmaýandygy subut edildi we mundan beýläk Türkmenistanyň Konstitusiýasyndan şu wagt kyrka ýakyn maddany men size pozulanyny subut etdim. Edeniňizi edip goýanyňyzy goýup bilýäňiz watandaşlar. Hawa. Anarhiýa bolýar koneşno ol, ýöne eger Türkmenistanyň hökümeti özüne görä peýdalanýan bolsa o maddalary bizem peýdalanmalymykak diýýän-de. Eger Türkmenistan hökümeti konstitusiýanyň aý agzyna syçaýyn diýip ýören adamlara degmeýän bolsa, Hawa, ýaňy sanap geçdim, bir giden maddalar pozýan bolsalar, oturan ýerinden eden-etdilikli garyşýan bolsalar, biziň şahsy durmuşlarymyza syrlaryny alyp paýlaşýarlar, olaň suratlaryny alyp paýlaşýarlar. Onda anarhiýa başlaýar, watandaşlar. Onda kanun, konstitusiýadan çykýas hemmämiz. Şoňa-da Türkmenistanyň içinden diýmek ki itergi berilýär. Şony ine Şatlyk Şehiýew meselesinde öz pikirimi aýdaýyn-da. Şatlyk Şehiýewem meň pikirimçe Türkmenistanyň içinde bir güýç tarapyndan kontrol edilip, ýörite bizi we halky wymagat edip, halky belli bir derejede kanundan, konstitusiýadan çykmaga iterýärmikä diýýän. Çünki kanundan, konstitusiýadan göz görtele çykanda-da zat berilenok, jerimesi ýok, çäresi ýok. Men onuň ýitmegini islämok, çünki şo bolmadyk bolsa men bu zatlary aýdybilmeýärdim-de, bu zatlary subut edibilmeýärdim. Şoň üçin gerek maňa ol. Siziň çykarjak, bize garşy çykaran emeliňiz ol, ýöne biz ony öz bähbidimize öwürmänem başardyk. Başarýasam. Çünki Türkmenistanyň içinde syýasy gürrüňleri edip bilýän bir Şatlyk Şehiýew bar. Olam bize gerek. Düşündiňiz? Ýa onam aýyrsaňyz Türkmenistanyň içinden hiç kim ýok-a başga. Syýasy gürrüň edip bilýän. Aý dönük diýýä, ýene gör diýýä diýip galsyn. Zato bahana bilen syýasy gürrüňler etdirýäs birlerine. Nury aga ýalakaçylara üns berme ýakyn wagtda özüm olaryň işini görýän diýýär. Eý bizem bizem şo bolýada eger adalat ýok bolsa kanun konstitusiýa ýok bolsa onda biziň özümiz öz öz hukugymyzy özümiz köçede tapmaly bolýas köçede agtarmaly bolýasda kanundan çykyp etmeli bolýas başga näme etjek çünki 40 sany madda pozulypdyr näme üçin biz birini pozmaly biz näme üçin birini pozmalyň onda Biz bizere kanuna gezek gelse, bizlere hemme zady biz ýerine ýetirmeli. A özleri kanun çykaryjy organlara degişli maddalaryň hem hiç birini ýerine ýetirmeli däl bular. Kanun hemmelere deň aho. Etjek bolsaňyz bu dogry siz hem ediň. Düýnki wideoda-da men ýörite çykyş edip aýtdym, sen prezident bolýan bolsaň, eliň basan bolsaň konstitusiýa, bu dogry. Ýerine ýetir diýip. Ertirki gün bir aýaklanma bolsa, halk aýaga galynsa, bir üýşüp protest nägileligini bildirseler, bulam kanunda bar. Belli bir derejede kanunda bar bulam. Özüniň ýygnanyşmak hukugy bar. Ýygnanyşyp prezidentem aýyrybilýärler, wlastam çalşyp bilýärler. O wagda kanuny ýatlarsyňyz-ow ä konstitusiýany şo wagda ýatlarsyňyz ýöne o wagt giç bolar o wagt uje siziň konstitusiýaň ýöremeýär o wagt halkyň diýeni bolar. Çünki konstitusiýaň üstünde durýar halk. Düşündiň? Sen konstitusiýaňda ýazan maddalaryň halk köpçüligi çykan wagty şo kanun bolýar, şo konstitusiýa bolýar şol eýýäm. Biz halk gorkak diýýär. Hawa gorkak biz. Biz gorkak. Biz gorkaklygymyz üçin ony Arkadaga şöhrat diýip hudaýlaşdyranymyz üçin hem Hudaý bize jeza berip otyr-da, näme etsin? Ylahy adalat bolup otyr-da. Biz halk gorkak. Aynen watandaşlar bizler gynansagam. Gorkak millete adalatmy gelir diýär-ä. Alparslan Kuýtunyň wideosyny gördüňizmi sen ýaly? Bir sany wideo laýk basyp bileňzok, kommentariýa ýazyp bileňzok. Ýagny adyňyz bilen ýazmaň bolýa. Gizlin nemeler açyň. Bir telefonda iki sany, üç sany akkaunt açyp bilýäňiz. Açyň danym hiç hili at ýazman başga-başga zatlar goýubam edibilýäňiz. Hökümetem şony edip otyr. Biziň efirimize gelýärler, Köpetdag diýip näme erkek adamyň ady barmy mysal üçin? Gelip aýdyp, pikirini aýdyp gidýär. Ýa kommentariýalarda ýazýar hem, şony ýaly sizem ýazyň. Öwredýärler aslynda bize näme etmelisini. Başga fake akkauntlar bilen bizem edýäs, sizem ediň şony ýalak diýip bize öwredýärler aslynda watandaşlar. Eý, çybynlar, nirden geldiňiz? Çybynlar köpeldi bir ýerden. Tak. Önemli olan pikir diýýär. Gaty dogry aýdýaňyz. Dowam edeliňmi watandaşlar ýa hökman näme? Ura çölde dur indi ýakynda gowy habarlar gelip ýeter size diýýär. Näme? Ura görde dur indi ýakynda gowy habarlar gelip ýeter. Görde dur. Şatlyk efirde diýýär. Men nä görünenok a watandaşlar. Podpiskadan çykan bolmalyda. Mende bir sanak türkmenem görünenok. Ay bir iki sanysy bar welin. Bolýar. Ýa. Efirde bolsa efirde bolsa aýdyň Türkmenistanyň konstitusiýasyny gürrüň berip otyr. Soraglary bar diýýär indi. 55-nji madda Her bir adamyň bilim almaga hukugy bardyr diýýär. Umumy orta bilim hökmanydyr. Her bir adam ony döwlet bilim edaralarynda tölegsiz almaga haklydyr. Döwlet her bir adam üçin öz ukyplaryna laýyklykda hünär biliminiň elýeterligini üpjün edýär. Orta bilim mugt, dogry, aýlyk pul töletdirenok, ýöne aýna ýok, pylan zat, kraska ýok, Otopleniýe diýip pul çöpleýärler bilim ojaklarynda. 56-njy madda. Her biriniň, her bir adamyň medeni durmuşa gatnaşmaga, çeper, ylmy we tehniki döredijilik erkinligine hukugy bardyr. Adamyň ylmy, tehniki döredijilikde, şeýle hem çeperçilik, edebiýat we medeniýet işinde awtorlyk hukuklary hem-de bähbitleri kanun bilen goralýar. Döwlet ylmyň, medeniýetiň, sungatyň, halk döredijiliginiň, sportuň we syýahatçylygyň ösmegine ýardam edýär. Kanunlarymyz ýaman gowy kanunlar welin ýöne gynansagam ýerine ýetirilenokda. Türkmenistanyň çäginde ýaşaýan ýa-da wagtlaýyn bolýan her bir adam, 57-nji madda, Türkmenistanyň Konstitusiýasyny we kanunlaryny berjaý etmäge, milli däp-dessurlary, taryhy, medeni we tebigy mirasy hormatlamaga borçludyr diýýär. Ýa. Türkmenistanyň Konstitusiýasyny we kanunlaryny berjaý etmäge borçly diýýän Şatlyk Şehiýewi ýerine ýetirenok watandaşlar. Ine 57-nji madda kanunlary berjaý etmäge borçludyr diýýär. Ýöne şu Türkmenistanyň içinde oturyp dönük diýýän adam Türkmenistanyň konstitusiýasyny pozýar. Şoňa-da hiç kim sen näme üçin konstitusiýanyň kanunlaryny berjaý edeňok diýenok hiç kim şoňa. Düşünýäňiz? Şoňa sen näme üçin konstitusiýada bar onuň hukugy bar seňki ýalňyş şony diýmek ýalňyş diýenok hiç kim. Türkmenistany goramak her bir raýatyň mukaddes borjudyr. Türkmenistanyň raýaty bolan her bir erkek adam üçin ählumumy harby borçlulyk bellenendir. Türkmenistany goramak-a borjumyz, hä? Ýöne Türkmenistan üçin janyny orta goýup goran illeşseňem sen Aýra-gaýraçylyk edýäň, Aşgabada salaňok, ýa ulagyny salaňok, ýa jaý almana mümkinçilik bereňok, milletparazlyk edýäň. A goramaly bolsa ýöne borjy, borjy. Görýäňizmi? Goramak ýöne borjuň. 59-njy madda. Her bir adam kanunda bellenilen tertipde we möçberde salgytlary tölemäge we gaýry tölegleri amala aşyrmaga borçludyr. Altmyşynjy madda. Her bir her kime at-abraýynyň we mertebesiniň, şeýle hem Konstitusiýada hem kanunlarda göz öňünde tutulan hukuklarynyň we azatlyklarynyň kazyýet goragy kepillendirilýär. Her bir adamyň döwlet edaralarynyň, jemgyýetçilik birleşikleriniň, ýerli öz-özüni dolandyryş edaralarynyň we wezipeli adamlaryň çözgütlerine we hereketlerine kazyýete şikaýat etmäge hukugy bardyr. Kazyýetiň diýýär çözgütlerine, obşi döwlet edaralarynyň çykaran çözgütlerine aýdaly on bäş günde, ýedi günde, iki hepdede şikaýat etmäge hukugyň bar diýýär, ýöne kazyýet şu çözgüdi berenok. Myrat Düşemowyň çözgüdini bermediler watandaşlar maşgalasyna. Myrat Düşemowyň çözgüdi maşgalasyna berilmedi watandaşlar. Şu çözgüt Myrat Düşemowyň özünde-de ýok, hiç kimde-de ýok. Sen nädip eliňde çözgüt ýok we sen nädip ony kazyýete arz etjek onsoň? Eliňe çözgüt berilmedi. Hawa. 61-nji madda. Her bir adamyň döwlet edaralarynyň, gaýry guramalarynyň, olaryň işgärleriniň, şeýle hem aýry-aýry adamlaryň bikanun hereketleri bilen özüne maddy ýa-da ahlak taýdan ýetirilen zyýanyň öwezini dolunmagyny kazyýet tertibinde talap etmäge hukugy bardyr. Ýagny, size Bikanun hereketleri bar bolsa-da bir döwlet wezipeli adamynyň ýa-da guramanyň ýa işgäriniň, tapawudy ýok, ýa aýry-aýry bir adamynyň özüne ýetiren maddy ýa-da ahlak taýdan ýetiren zyýany bar bolsa, şony kazyýetiň üsti bilen talap edip bilýäň diýýär. Mysal üçin, moralnyý uşşerb diýip bir zat bar-da, size sökdi, sizi internetde çykaryp, sizi ýere sokup, masgara edip wideo çekdi mysal üçin. Şony suda berip bilýäňiz diýýär. Düşündiň 61-nji maddada. Siz şony suda berip bilýäňiz. Ine, düýnki suraty çykan ildeşlerimiz Türkmenistandan şony kazyýete ýüz tutup bilýärler. Hawa, çünki şolary garalap wideo çykardy şu haramzada. Özi sorasaňam ýönekeý watandaş ol. Ýönekeý watandaş nädip bular ýaly bir giden adamlaryň suratlaryny ýygnap, ýenedip şolary internete goýup garalap şonuň maddy ýa-da ahlak taýdan ýetirilen zyýanyny ýa-da maddy ýa-da ahlak taýdan ruhy taýdan zyýan ýetiripdi. Şony kazyýete ýüz tutup bilýäňiz diýýär 61-nji madda. 62-nji madda. Adam öz-özüne we ýakyn garyndaşlaryna garşy görkezme we düşündiriş bermäge mejbur edilnip bilinmez. Mysal üçin, o telewizorda men hormatly Arkadagymyzyň we bizi nämeden nämesiniň men şoňa kaýyl bolman, öz nebsime haý diýip bilmän, men bedinebslik etdim, öz maşgalamyňam ýüzüni ýere saldym diýip özüni ýamanlaýar-a telewideniýede. 62-nji madda. Şoňa mejbur edilip bilinmez diýýär. Üns berip görüň hemmesem diýýändir bolmasa şony. Telewideniýä çykarylan hökümet işgärleriniň Aý hawa korrupsiýa etdim men, etdim men. Ýöne men şuny şo wideony çekjek däl diýibilýär şo. Men öz-özüme ýamanlyk edip, öz-özümi Özüňe garşy görkezme bermän bilýär bir adam. Bular şony etdirip otyrlar. Psihiki ýa-da fiziki täsir etmegiň netijesinde, şeýle hem gaýry bikanun usullar bilen alnan subutnamalaryň ýuridiki güýji ýokdur diýýär. Mysal üçin, şolary şolary urup, basdyryp, goh edip, ýenjip, boýnuna aldyrylan bolsa, şonuň güýji ýokdur diýýär watandaşlar. A gel-de sud et-dä indi urlandygyna, psihiki taýdan geçirilendigine. Şolar ýaly ýoldan geçen ildeşlerimizem türmeden çykandan soňam çykyp, ine meni şeýdip etdirdiler, beýdip etdirdiler diýibem gürrüň berenoklar. Onsoň gürrüň bermese-de bu zat ýok ýalak hasaplanýar. Ýöne Köre mälim şol telewizora çykarylan işgärleriň özüni ýamanlap durşundan şolara psihiki ýa-da fiziki taýdan basyş edilenligi görnüp dur. Düşdüňiz? 63-nji madda. Döwlet her bir adama ýuridik kömegi almaga bolan hukugy kepillendirýär, kanunda göz öňünde tutulan halatda ýuridik kömek tölegsiz berilýär. Ýagny adwokat tutmaga kömek berilýär diýýär. Hawa. Ýöne berlenok. 64-nji madda. Raýatyň ýagdaýyny ýaramazlaşdyrýan kanunyň yzyna täsir ediş güýji ýokdur. Amala aşyrylan pursadynda hukuk bozulmasy hökmünde ykrar edilmedik hereket üçin hiç kim jogapkärçilik çekip bilinmez. Aýdaly, şu gün bir karar çykýar, mundan bir ýyl öň Şo wagt kanun bozulma diýip hasaplanmaýan zat şu günki gün kanun bozulma diýip hasaplandy, mysal üçin, şu günki gün. Aýdaly, şu wagt çilim çekmek, mysal üçin, nas atmak neşe serişdesi hökmünde yglan edildi. Ýöne sen muny Üç aý öň edipsiň ýa dört aý öň edipsiň bir ýerde wideoň bar deliliň bar şol eýýäm diýýär kanun yza täsir edip bilenok diýýär kanun kanun şundan beýläk täsir edip bilýär saňa diýýär seniň ýagdaýyňy ýaramazlaşdyrýan bolsa kanunyň diýýär yza täsir ediş güýji ýokdur diýýär düşündiňiz kanunda şonýa zat bar şu günki çykan kanun Edil düýnjük edilen zada täsir edenok. Şu gün çykdymy, şu günden beýläk täsir edýär şo. Hä, indi 65-nji madda. Raýatlaryň şu Konstitusiýada göz öňünde tutulan aýry-aýry hukuklarynyň we azatlyklarynyň amala aşyrylmagy diňe adatdan daşary ýa-da harby ýagdaýlar düzgün şertlerinde Konstitusiýada we kanunlarda bellenilen tertipde we çäklerde çäklendirilip bilner. Ýagny şu gün, şu wagtky ýaňky agzan azatlyklarymyz bir-ä adatdan daşary ýagdaý bolsa, birem harby ýagdaý bolýar-a, harby ýagdaýlar bolanda, olam diýýär, ýene Konstitusiýada we kanunda bellenilen tertipde diýýär, çäklendirilip bilner diýýär. Ýani harby ýagdaýam bilýäňiz-ä uruş bolup bilýär, ýurt bir döwlet bilen urşy, o wagt uje adam hukuklary, azatlyklary diýlip durulanok-da. Şo wagt çäklendirilip bilinýär diýýär. Bizde onda uruş bar watandaşlar, her gün çäklendirilýär çünki. Bizde uruş bar onda. Bizde diýmek onda Şu adam hukuklary we azatlyklary çäklendirilýär, diýmek onda bizde adatdan daşary ýagdaý bar. Bizde onda harby ýagdaý bar şu wagt watandaşlar. Üçünji bölüm, Türkmenistanda döwlet häkimiýet edaralarynyň ulgamy. Umumy düzgünler. Türkmenistanda ýokary döwlet häkimiýetini Türkmenistanyň Prezidenti, Türkmenistanyň Mejlisi, Türkmenistanyň Ministrler Kabineti we Türkmenistanyň Ýokary kazyýeti amala aşyrýarlar. Ýagny ýokary döwlet häkimiýeti şu dört sanak. Türkmenistanyň Prezidenti, gördüňizmi, diňe Prezident däl eken, 66-njy madda. Prezidentden daşary Mejlis bar eken, Türkmenistanyň Ministrler Kabineti bar eken, Türkmenistanyň Ýokary kazyýeti bar eken. Diýseň Arkadag-da Arkadag, Arkadag-da Arkadag dogan. Türkmenistanyň Mejlisem bar eken, Ministrler Kabinetem bar eken. 67-nji madda. Ýerlerde döwlet häkimiýeti ýerli wekilçilikli we ýerine ýetiriji edaralar tarapyndan Türkmenistanyň Konstitusion kanunlary bellenilen tertipde amala aşyrylýar. Ýa, 68-nji madda serediň, seret. Türkmenistanyň Prezidenti döwletiň we ýerine ýetiriji häkimiýetiň baştutanydyr diýýär. Döwletiň baştutany birem ýerine ýetiriji häkimiýetiň baştutanydyr. Ýagny kanun çykaryjy kazyýetiň baştutany däl, görşüňiz ýaly. 69-njy madda. Türkmenistanda doglan, ýaşy kyrkdan pes bolmadyk, döwlet dilini bilýän, soňky on bäş ýylyň dowamynda Türkmenistanda hemişelik ýaşaýan hem-de işläp gelýän Türkmenistanyň raýaty Türkmenistanyň Prezidentligine saýlanyp bilner diýýär. 69-njy madda. Gelen bolup, He-he-he-he-he, kostýumjalar geýen bolup prezidentlik dalaşgär etdiňmi diýip gülüşýär, 69-njy madda rugsat berýär şoňa. Dilber Awalakowa diýilýän zaý etdiň erteden bäri şahsy durmuşa maşgala geçip. Ýok konstitusiýa gabat gelse birem ýoga näme Akmyratjan. Ynha Türkmenistanyň Prezidentligine 40 ýaşyndan geçen. Döwlet dilini bilýän soňky on bäş ýylyň dowamynda Türkmenistany. Öňki 2013-nji ýylda Gurbanguly Berdimuhamedow şony diýipdi, özüne oppozisiýa diýilýänlerem saýlawa gatnaşyp biler diýipdi. Şo wagta birem gatnaşyp bilmedi. Bu arada bu arada Türkmenistanda res çöküpdir diýýärmi Tejen bilen nemäň arasynda? A poýuz agypdyr diýýärmi düýnki stilde? Onýa zatlaram bolupdyr. Ýöne türkmen telewideniýesinde onýa zat aýtmaýarlar watandaşlar. 73-nji madda, Türkmenistanyň Prezidenti Türkmenistanyň Mejlisiniň deputaty bolup bilmez diýýär. Gurbanguly etdi şony. Türkmenistanyň Mejlisiniň deputaty boldy, soňam Halk Maslahatynyň başlygy bolupdy. 73-nji madda. 74-nji madda. Türkmenistanyň Prezidenti eldegirmesizlik hukugyna eýedir, onuň at-abraýy we mertebesi kanun bilen goralýar. Türkmenistanyň Prezidentiniň we onuň maşgalasynyň üpjünçiligi, hyzmat edilişi we goragy döwletiň hasabyna amala aşyrylýar diýýär. 75-nji maddany şu ýyl aýyrypdyrlar-ow-a, 2023-iň 21-ine. Türkmenistanyň 21 nol bir 2023 531 altynjy Konstitusion kanuny esasynda güýjüni ýitiren diýip ykrar edilen 75-nji madda. Ýa. 77-nji madda Türkmenistanyň Mejlisi kanun çykaryjy häkimiýeti amala aşyrýan wekilçilik edaradyr. Ondan soň mejlis nämeler etýär, ka prezidentiň borçlary näme, mejlisiň borçlary näme, ýolbaşçysynyň düzümi prezident tarapyndanmy saýlanýar, kim saýlaýar, şo zatlary ýazypdyrlar-da soňam. Ministrler kabineti, kazyýet häkimiýeti barada-da geçýär. Kazylaryň eldegrilmesizligi kanun bilen kepillendirilýär diýýär. Kazyny welin prezident aýyryp türmä basyp goýberýär. Kazylaram islese. 98-nji madda, gyzykly madda ine. Kazylar garaşsyzdyrlar diýýär. Olar diňe konstitusiýa we kanuna tabynydyrlar diýýär. Görýäňizmi watandaşlar? Hawa. 98-nji madda. Kazylar garaşsyzdyrlar. Olar diňe Konstitusiýa we kanuna tabyndyrlar. Kazylaryň işine hiç kimiň gatyşmagyna ýol berilmeýär we oňa gatyşylmagy kanunda bellenilen jogapkärçilige eltýär. Ejem şu kazylar şeýle bir güýçli nemede otyr-ow aslynda. Ýöne bizde gynansagam neme ýok. Tak, geleliň. Dubaýda suw betbagtçylyk boldy, ösen ýurt, sen Ýewropada durup gepleýäň, sen ejir çekenlere kömek ede, ede. Dubaýda suw betbagtçylyk boldy, ösen ýurt, a sen Ýewropada durup gepleýäň, sen ejir çekenlere kömek ed-ä diýip neme Said baba hökümede diýýäňmi ony ýa maňa diýýäňmi? Elindäki puly milli hazynasy bolan merkezi banky bolan hökümede diýýänsiňlaý, şeýlemi maňa diýýän dälsiňlaý ony? Hökümede diýmeli diýibilýän bolsaňyz. Ýa diýýäs. Çekinip duramzok. Üç günlük dünýede 40 gezek öljek aladamyz ýok. Bir gezek öljek aladamyz bar. Saňa diýýän sen. Sen optimizasiýa. Alada galyp ýazyp oturmaýda podpisçiňem bar ekendä bärden aýdaýda näme diýýän bolsaň. Hökümete diýýär hälden bärem sögýär diýýär. Ýa sögmäge haky bar-a goý sögsün. Türkmenistanda kanun ýog-a goý sögsün. Türkmenistanda bizem sögýäs-ä şoň üçin olara. Zapros iberdim şu wagt ol indi gelmäne göti çatanoga gepletseňem erkekdir ejeň iki sözüni çatybilenoklar gelip iki söz aýdybilenoklar syçaklarda bara aşakdan klawiatura bu batyrlary. Hmm. Ejir çekenler ejir çekýän diýip aýtmasa Ha geldim ine bak Nuri sen berden Ýewropada Türkiýeden kaçyp gitdiň. Polşa, Polşadan kaçyp gitdiň Germaniýa. Türkmenistany sen tankyt diýorsuň. He, sen oppozisiýa bolsaň, ejir çeken diýorsuň ha, ejir çekenlere kömek et. Ha ine geldim sana. Ejir çekenlere kömek et. Ha Dubai ösen yurt. Dubai kandak suw bastı adamlar yarım belinden suwda yürüdü. Türkmenistanda boldy mu şu? Bolmady. Men ejir çekenlere nädip kömek edeýin agam aýdany men He ya sen sen o dünkü ýaýynyňda dediň ha men Amerikadan pul alýan villalarda ýaşaýan dediň ha. Villalarda pul işlemeden pul ýaşaýan dediň ha. Seniň dönükligiň belli ya Nuri. Hey. Men dünkü, dünkü efirimde şey dedim men. Dünkü efirimde men şey dedim mi? O näme töhmet Hawa, hawa, hawa. Bir türkmen e, Lebaply oglan bilen şonda gepleşdik. Ha, nerede sen ýaşaýarsyň? Sen garypsyň, sen izdivasa etýäň sen. Sen oppozisiýa mısın? Sen dönüksün. Amerikadan pul alyp sen Türkmenistany karıştırmak istiyorsun sen. Bolýada Amerikadan kim kim berýä diýdim men maňa pul maňa hiç kim berenok. Sen özüň aýtdyň a. Özüň aýtdyň. Men villada ýaşaýan dediň. Amerikadan maňa dollarlar gelýär dediň. Men villada ýaşaýan diýdim hawa ýöne maňa Amerikadan dollarlar gelýär diýen däldir töhmet etmesene. Biz niye biz gurbetdeyiz niye villada ýaşamıyoruz? Biz niye gurbetdeyiz villada ýaşamıyoruz? Ol seniň goýunlygyňdan agam sen goýun Hey, ýaly ýaşamalysyň. seniň gibi dönük değiliz ondan biliyor musun sen? Agam, Seniň gibi dönük değiliz. Dönügiň maddasyny okap bereýinmi saňa dönügiň maddasyny? Ha, okap ber. Seniň gibi Türkmenistan halkyny, watanyny, hökümetini ýamanlaýan adam dönük bolýar. He. Sen şu wagt gelip dönük diýýäň-ä? Hawa. Sen gelip dönük Ine diýýäň. sen gel prezident ol da men atuw jezasyny ber. Bolýa, ine men saňa 42-nji maddany okap bereýin agam saňa. 42-nji madda diýip ki, Madda her bilen adam etme sen, sen gel Türkmenistanda Ýok, et. her bir Gel gel adama niye Türkmen Türkiye'den Polşa'ya kaçtın, Polşa'dan Münhen'e kaçtın, hem Bolýa yere kaçtın ýaşuly. sen. Ýaşuly ýaşyň nä näçe aý seň? Ýaşyň näçe? 45 55. Hä? 50? 55. 55 ýaşyňa gelip dönükligiň nämedigini bileňokmy ýaşuly? Ýok. Eý bä, utanaý ýaşuly, şu ýaşyňdan utanaý, ullakan adam çagalaňa nädip terbiýe berjegaý sen bu ýaşyňda bular ýaly jahyl bolsaň. Çagalama watanyňyzy söýüň diýip terbiýe berýän. Seniň gibi dönük bolmaň diýip terbiýe berýän. Watan watan näme Gurbanguly bilen Serdar ikisine watan diýilýämi? Şimdi o prezidentden ne alaka? Vatan hökmet diyorsun, vatan diyorsun. Ee, Waý, Watan başga hökümet başga ýaşuly ikisi bir zat dälä hökümet geldi geçerä watan baky watan durýa hökümet gelip geçip gidýä mysal üçin Türkmenbaşyňam hökümedi bir hökümetdi ýany şo wagt şonuň kabinet ministrleri bardy orunbasarlary bardy şo wagt hökümetdi şol Türkmenbaşyň hökümeti dagady şu wagt hiç zat galmady şoň hökümedinden Bir Reşit Meredow bardy, ýöne olam ina şondan galan adam, ýöne ol indi häzir Serdar Berdimuhamedowyň hökümetinde işleýär. Öň Türkmenbaşyň hökümetindedi şol. Ondan hem Gurban, ondan hem soň Gurbangulyň hökümetindedi. Hawa, işledi, dogry. Hökümet işini oňarsa oňarýar, oňarmasa-da çykýar-da gitýär, ýene biri gelýär, ýene biri kabine düzýär, men dawaý sen ministr Ýok, ben saňa sor, tamam. Seret, ol watan däl Sen, sen seret. Sen niye o zaman Türkiye'den kaçtın Polşa'ya, Polşa'dan kaçtın Germaniya, belki Germaniyadan kaçtın, bir de dedin ki ben villada yaşayan. Näme sen Ben näme? gurbette, siz halkı eziyorsunuz diyorsun. Ya bize prezident ezmiyor ki. Sen näme üçin Ya gaçdyň Türkiye'de mesela ben bak Türkmenistana? bak Sen bak bak Türkmenistana beni näme dinle. üçin Ben gaçdyň? Türkiye'de çalışıyorum. Niye? Ya Ýok, Türkiye'dekiler ýok niye sen çalışıyor? Avrupa'ya gidip çalışıyor. Ýok sen sen Türkiýede işläp görsüň şeýlelämi şu wagt Türkiýede dämi sen? Owa, Türkiye'deyim. Sen näme üçin Türkmenistandan gaçdyň? Türkmenistan'dan kök kaçmadım. Türkmenistan gurbete geldim. Gaçdyň-a Türkmenistan'dan näme üçin? köp. Ya Türk Türkiye'dekiler ne için Avrupa'ya kaçıyor? Sen sonra sonra cevap ver. E tamam da Köp olar şeýle iş kazanayım diye gözläp doğru mu? gaçýar. Iş gözläp Doğru mu? gaçýar. Indi indi sen näme üçin meňki meňki Polşa gaýdanym gaçmak bolýar-da seňki näme üçin gaçmak bolanok E sen Türkmenistana? Türkiye'den Polşa'ya kaçacaksın, Polşa'dan Münhen'e kaçacaksın. Türkiýe meň meň ejemiň öýi däl-ä men islän ýerime giderin-ä ho Ya ben Türkmenistandan 10-15 yıldan beri gaýdandan soň. Türkiye'de işleyen. Türkiýe meň ejemiň öýi däl-ä ho. Polşa-da Yok meň ben ejemiň öýi däl. ya Islän ýerime giderin-ä ho bolmanam onuň näme üçin ya men gitdim tabi gaçmak bolýar ol. arkanda Washingtonlu olsa arkanda Amerika dolarla villalarda yaşasan gidersin. Bize ne yapacak villada yaşamız? Bize 3 2 3 kişi kiralap 1 2 öyde yaşımız. Ne için? Sebep? Çünkü gurbetteyiz. Yine Türkler hem ne için Avrupa'ya giderdi? Pul işlemeye giderler doğru mu? Türkiye'den köp kazanayım deyip giderdi. Biz hem şonunki tek. Sizin gibi dönük değiliz ya. Agam dönük diýeňde sen eýýäm kanun pozýanyňy bilýäňmi sen şu wagt? Ay, Konstitusiýa garşy gidýäniňi aklıma sen bilýäňmi? prezident olduğunu ben atuğu cezasına ver. Ýok, konstitusiýa ga garşy gürleýäniňi Yo bilýäňmi ben sen? sana tut bana. Sen prezident ol ya bir premier ministr ol da ben atuğu cezasına ver. Näme üçin men bermeli? Sen kanun esasynda jogap berersiň prosta boldy. Veremem. Türkiye'de beni cevap cevaba çek. Türkiye'de cevaba çek. Ýok, sen näme üçin dönük sözüniň nämedigini bilmän gürleýäň-ä ýaşuly? Dönük Dönüksün näme çünkü bolýar? sen. Sen yo sen dönüksün. Dönük. Bolýar men men näme etdim mysal üçin dönüp näme etdim Gurbanguly bilen Serdaryň nemesini o ýumurtgalaryny götermänim üçin dönüp boldum men näme boldum Yok sen ýaly yumurtkaları sen değil ýaly bak. göterip bilemokdam Neresi? men. Yok halkın saylanan prezidenti o. Yumurtkası olmaz. Halk sayladı onu. Halk sayladı. Senin gibi Hiç dönükler saylamadı. hiç kimem Halk sayladı. saýlanok näme üçin näme üçin o nähili halk saýlady ony öý näme wada berdi-de halk saýlady ony näme mysal üçin üýtgeşik bir zat etdi gelibem. Yok. Näme iş etdi? Gurbangulydan soň Erdoğan'ı öwrülen kim Serdara sayladı? geçen Mesela Erdoğan'ı ne? Mesela Türkiye'den bahsedin. Erdoğan Ya neçe Türkiýe yıldan beri boş ver, prezident? siktir et Putin Türkiýäni agam neçe sen. yıldan beri prezident? Seret. He. Boş ver agam sen Serdar Berdimuhamedow wlasta geçenden soň nämäni üýtgetdi şony aýtsana. Näme üýtgedi? Öňki Gurbangulydan näme üýtgedi? Näme üýtgedi mi? Hum. Näme üýtgedi? Gurbanguly prezident wagtam ýaşaýşymyz şunýalakdy, Meniň Serdar wagtam. etrabymda 1 milyon dollarlyk e, çagalar üçin park yapyldy. Nirde? Meniň etrabymda 1 milyon dollarlyk park yapyldy. 1 milyon dollarlyk. Hastane kuruldy. E, o zatlary, o zatlary Gurbangulyň döwründe-de edip ýördüler-ä. Ýok, Näme Gurbanguly üýtgedi? etmedi ony. Serdar Berdimuhamedow etdi. Ýok, Gurbangulyň döwründe-de mekdebem azda-kände salynýardy, Ýok, mekdep gurluşyklaram emes, gidip durdy. täze salyndy olar. Bileňmi? Hmm. Ýok, ýaşuly, sen ony boş ber-ow, sen diňe hemme zady gözüň bilen görüp, ölçäp bilýäň-ow, kartoşka, bir kile bürünç, şon ýaly edip hasaplaýaň-laý hemme zady. Näme üçin bular ýaly Ýa 55 bir ýaşly million dollar diýip hasapladym men. Bir Ýok, million hemme dollarlyk zady dedim. Hemme zady iýilýän, ölçelýän zat bilen hasaplaýaňyzlaý, näme üçin beýle bolupsyňyz? Men Ýa şu bir ömür garyplykda hassahana gezdiňizmi dedim. professorlar? Bir million dollarlyk dedim, park salyndy dedim. Men o 2 manat, 3 manatlyk kartoşka, piýazy hasaplam ýok ki. Aw meň garnym, meň garnym aç, garnym doýanok parky başyma ýapaýyn men. He? Garnym doýanok meň diýýän, işim Ine, ýok meň, iş tapamok men, parky başyma ýapaýynmy? Bir o million 10 dollarlyk park. günden gitýän görürsüň. Men sana video goýberýän. Hmm. Watan dönükleri üçin, aktiwistler üçin diýip. Video Diňle, gösterjek. diňle, Kardeş, diňle, diňle, vatan aç diňle, mı, men dok mu? Ha, diňle, Türkiye'de aç millet yok bak kafeler dolu. Sen diňle, onun için mi doly, kaçıp doly, gittin kafe doly, Germaniya'a? diňle. Burada Diňle yiyip diýýän o. içmeyenin için. Gürläp Doyurmayanın otyrsyň. için. Gürläp otyrsyň diňlemänem öwren seret şu bir million Ay siktir dollarlyk git ey park emmeňem bir ara. million dollarlyk Amına parkyň koyayım sikeyim Türkiýede senin ýa-da başga belanızları. daşary ýurtdaky dokumentsiz tutulyp geri gönderme merkezlerinde ýatan halkyň öýündäkilere bir Ha kilo ne yapıyor kartoşka ki? alyp Ne baryp yapıyor berip kaçak bilýärmi? kalasan? Salam He, aleyküm. Hä? sizinkide Bir günlük kilo olmasa kartoşka alyp ka baryp ne berip kaçak bilýärmi? olmaz Kudaya şükür. Ha Hä? gelip beni geri gönderme merkezine göndersin. Hemmäň durumy seňki ýalymy? Ne? Seň garnyň garnyň dok, garny dokdan habaryň ýok. He. Ha, Garnyň ha, açdan. hani, ha, düşmanlara kömek etsin da şu kaçak kalanlara, yatanlara Ha? kömek etsin bakalım. Kömek edebilen de. A, sen et şunu kömegi, sen et. Ben ne Hökümet bileyim? etsin. Menin ne Hökümet etsin onda. Sen etmeýän bolsaň Ya hökümet etsin hükümet onda. ne bilirsin? Hükümet sana vize verdi. 15 gün, 20 günde. Ya sen ge- geri dön. He. Biz indi Evet. kömek etseg-ä, kömek etseg-ä sylajak, kömek etmesegem sylajak däl-dä. Yok sen Onda hükümete onda kurban Türkmenistanyň hökümeti kömek etýär Prezidente saňa. yamalı Ýa söyle. şuny, Ha tamam sen opozisyon. Yine Türkmenistanyň hökümeti näme CHP kömek gibi etsin seni saňa? Ony kömek näçe et. sylaýaňyz onda? Türkmenistanyň hökümetinden näme peýda tapdyňyz zanim, ony sylaýaňyz onda. Olam-a size hiç zat tölänok, kömek Vatanım, edenok. vatanım, toprağım. Eý jan dogan Türkmenistanyň bildemä iň gymmat bilet Türkmenistana gidip geljek bolsaň how 400 dollar 500 dollar diňe 400 bildiň bahasy. olamaz. 800 Germaniýadan dolara bir Turkiýa tutabrat alıp gidip gelen her yıl gidip geldim. Saýt Şu baba pandemiden sonra. Saýt baba 100 Birden ýewra şu taýdan Germaniýadan Istanbula bir bildiň bahasy 100 ýewra Evet. Türkmenistanyňky 400 dollar 450 dollar gidip geljek bolsaň 600 dollaryň gerek saňa. Iň gymmat bilet Ben 800 dolar aldım. Türk Hava Yolu'nu Prezident aldım. edýär şuny. Tutabrat'ı aldım. Seret Yine git Türkmenistanyň gel 10 günden hökümeti sonra. edýär şuny saňa. Ot onda-da ma peýda ýok saňa. Nädip onuň sen ýene-de şony gowy görýäň-aý? Men Ne yapayım ben peyda Agam yok. seň logikaňy öwrenjek bolýan. Sen nädip sen ýaly bolup bolýarka şony? Şu bolup bolýan bolsa etjek agam menem. Şu arkaýyn ýaşajak. Öň ýagdaý gowumy İşleyen, otuýanmy? işleyen, Hı? işleyen. Bilen mi? İşleyen. Gece gündüz işleyen ama vatanım, toprağım için de 1000 dolar, 2000 dolar da canım kurban olsun o bilet için. Ýylda bir saparjyk gidip gelibilýäňmi özi? Ova. Yılda ilk pulum olsa 3-5 saparam giderim. Ama ben Amerika'dan dolar gelmiyor. Avrupa'dan euro gelmiyor. Ýo agam maňa-da gelenok aý Amerikadan, Evet, Ýewropadan onun maňa-da için gelenok. sen villada yaşasan ben bir komutlu evde yaşamıyorum biliyor musun? Agam sygynmaň kampy how bu taýyk sygynma Ben lageri gel sığınma senem sygynma kampı saňa değil. da berýärler Ben ýylda Amerika'dan gelersiň. gezip gidemem ben. Sığınma. Korka, korkum var çok. Çünkü A näme üçin ben gorkmak vatan da öyle Türkmenistanyň dedim. Ben konstitusiýasynda-da bar-a gaçyp atalga soranlara bizem berýäris Ýa diýýär gije günleri Türkmenistanam işleýän berýär. bolsa Nuri bu Hytaýda sen ýok sana on ýaly soran oňarsa vereyim mi da Nuri? Türkmenistanda näme işiň bar? Ya yangın ben şu zaten Nuri'ye aittim yine mi gelip bana soran veresler ya Türkmenistan'da işleyecek. Ha sen ömrü yiyip yürütsen Sen Türkmenistan'da gorkaňa göre gelip diňle, bunu attı. diňle. Estağfurullah. Diňle, sen gorkaňok bolsaň, gorkmaýan bolsaň, Süleýman Tursunbaýewiň nädip ölen hakynda sorap bilýäňmi hökümetden? Näme boldy şu Ya. adalatdan sorap bilýäňmi? Şony sora näme boldy, hany başy näme boldy, soňy näme boldy? Sorap bilýäňmi? Hany ejesi kakasy wideo çekip paýlaşdy, Ya şony o näme üçin sizler için galdyrtdyňyz diýip sorun sorap peki bilýäňmi? malzeme oldu. Şony Bilemsene sorasana, malzeme diňe oldu. meň üçin däl, başga başga zatlaram bar o taýda, başga bolýan zatlaram bar. A düýn Çary diýilýän adam ol Yok ben Türkiýä sana geljek boldy soran sen vereyim ýaly. yangın Ýa bana şuly Süleyman Saýt baba. Tursun Sen O ýaly geljek boldy gelip bak bilmedi şonam Türkiye'de yaşamıyorum goýbermediler. sen sen. O Petinkeler Petinke kabının içinden doldurdu taptın diyenlerde soran verdiler mi? 55 ýaşyňda näme iş edýäň ýaşuly bir şonam aýdaýda biläýeli 55 ýaşyňa gelipsiň haýsy işe ýaraýarkaň-aý sen? Gül yetiştiren, Hä? gül yetiştiren, çiçek yetiştiren. Gül ýetişdirýäň to ýest agyr iş edýän ekeniň neme gazýaň gülüň gülüň bir metr çuňlukda gaty ýerem bolsa ýumşagam bolsa şo taýyny gazýaňyz ullakan Yok, ýortalary ýenelerem gül ekýäňiz yetiştiren o şeýle dälmi? kazıp zaten şey yapıyorum. Gülleri Iş satacağız. işledim-ä men ol işde how men ol işde işledim-ä men ýaman gowy bilýän-ä agyr-a ol iş. Yok ağır değil. Pil pil bilen uzakly gün joýa gazyp gelýäň. Yok pillen değil o. Pillen değil o. Aý özüňi ýetişdirýän bolaýma. 55 ýaşyňda, 55 ýaşyňa gelip pensiýa ýaşyňa gelipsiň paçti ol bar-a Türkiýä gelip utanyp ýör, işläp ýörün diýip utanaýaň o ýa. Bular ýalam Utanman. A näme E, ekildiseň ekilýämi aýal? Türkler Ýewropa gidip 70-80 ýaşa gelenler utanmıyorlar. Pensiýa ýaşyňa gelipsiň, ýaşyňdan utan how ýaşuly-ow, seni şu Ne ýaşda yaptı işlemäge yaşımdan mejbur utanayım? eden Sizin gibi sistema. dönüklerin karşısına çıktığım için mi yaşından utanayım? Watan dönükliginiň nämedigini bileňow-a ýaşuly gürlemäý-de bilmeýän Yani temaňda. siz vatanı dönükçülük ediyorsunuz da. Döwletiň Türkmenistan'ı syryny yaman satýanlara olsunuz diýilýär, da. döwletiň syry boldugy biziň aýdýan zadymyz. Siz Türkmenistan'ı yaman olsunuz da. Türkmenistan onda, Türkmenistan bunda, Gurbanguly onda, Serdar bunda. Ya size ne? Ha gelin bu, gelin Türkmenistan'da Aý biz ne götünüz ýamanlamamyzda, olsa ýo, biz ýamanlamamyzda o Türkmenistanyň bir bir illeşimiz kanalizasiýanyň çukuryndan çykyp, nireli sen diýse Türkmenistanly diýse şolam bizi ýamanlady bolýara. Ýöne näme diýsin Türkmenistanly Ya däl men seninki tek, Gazagystanly ha diýsinmi? seninki tek Amerika'dan dolar alsa, Avrupa'dan euro alıp villada yaşasa Kaneşnaydı filmi diye. Waý. Senem aýt-how gel saňada berýäler willa. Gel agam aýtjak diýseň saňada berýäler aýtjakmy? Tamam Götüňde işte ben gaýratyň onu barmy yedim ýaşuly? ben. Çünkü ben vatan dönüyemez. Götüňde gaýratyň ýok ýaşuly, götüňde gaýratyň ýok. Arkadağlı Serdarıma şöhrat. Yaşa can vatan Türkmenistan'ım. Baraý Allajan. götünem ýalasana şoňa götünem ýala. Sikineyemeyelim ben var mı işin? Sana ne? Seninki tek Sag bol Amerikalılarınkini e. yalama. Eý Türkmeninkini sag bol yalama. e. Göt Ýala. veren. Amcık ağzı. Hä. Götüni ýalaýan bolsaň näme Saýt etip ýörsüň baba. türkde gulçulyk etip? Saýt baba sen bar Gülsü, Saýt e, baba sen men ne saňa be bir Gülsü? aýdaýyn. E, Tövbe Saýt estağfurullah baba var ya. saňa bir zat He. aýdaýyn. Sen sen öz diliňde gepleşmegeme şonama köp görüp otyr şu hökümet bilen. Sen ýene arkadagym diýýäň. Bir gezejik türkmen telewideniýesinde seniň şu gepleýän diliňde gepleýän bir ildeşimiziň geplänini gördüňmi eşitdiňmi? Şonam-a köp görüp otyr şo seň seň arkadagly serdaryň seni milletparazlyk edip seni şatyr Bolsun. diýip seni Milletparazlyk eden biri-birini o. uruşdyryp otyr. Milletparazlyk. Seret seni uruşdyryp otyr seň diliňe seniň Can seni ikinji vatan. sort adam Sen ýerine goýup otyr senem oluşturuyorsun ýene bunlara. götüne Kara bu. girýäň ha. Yanındaki aktivistler çağırıp koyup pilotlar. Ha şeyde o sakallı çarjavskini var ya. Pradok, bratok, bratok diyenler hem çağır. Said Ha, Baba. şimdi size Ey düşman mı Said oldunuz sana? Baba. Hemen birbirine düşman oldun ha. Ey Said Aktivistler, Baba. sana düşman oldunuz. Ammar. Gaty dogry aýtýaň agam sen ey. Ýaşyňa sikeniň babulýasy. Ejeň siken iliň zat etýänçäň heleýiň amyna jogap bersene. Senin annen amına Sen sikerim ejeň amcık sikeniň ağzı. içi türkmençe geple özüňem türkmençe. Senin Düşünem bok annen diýen amına sözleňe sikerim. agzyňa Yine sikeni Türkmençe 55 yapıyordun. ýaşyňa gel Patça yapıyordun. Huy pilot. Ağzına sikeniň sikeyim. babulýasy. Enen babule senin. Hak balaňa sikenizi. Ejeň Huy siken bärde pilot. türkeden näçe Sana gelen cevap gaýdaýynmy? verdi. Türkeden Sana näçe gelen döl- gaýdaýynmy? Dolar verdi. Göt veren. Amcık Bärik ağzı gelip amına gereýin sikeyim. triyek ben çekip ejeň siken tapan zadyňy soňkudan keýp et gezip bören ejeň Sen siken bir benim profilime gör. Benim neylim Eýse, var. Sende ýaşyňa neyin var sikeniň amcık ağzı. babulýasy. Halal Ey, zehmetin ana nereye ey. gidip Aç. Şoň ýaly Anladın mı? gorkuň ýok, gorkuň Amcık ýok. ağzı. Halkyň Göt öňünde veren. ýüzüňi Gürle açsana. ýüzüňi Amına Halkyň gürle sen Oý, onunla al ýüzüňi açyp Dönükler. gürlesene. Dönükler. Huy pilotlar. Ejeň dönük ejeň ejeň ýaşyňa sikeniňkisi. Ýa gitdiňmi ýaşuly? Gorkduňmy näme boldy bilemok ýöne žalka şular ýalak 55 ýaşyna gelip akyl gelmändir beh. Bizem bar käbir adamyň nemesinden biz köp zady Nuri görmüşler. alsana şony şoň ýaly gorkmaýan eken ýüzüni açyp gürlesin de bir halkyň öňünde halkam ýüzüni görsün oň. Alaly alaly gelýän Hökümetden o gorkmaýan eken bolsa. halkdan gorkýarmy? Oo. Yo milletparazlyk edip otyr o biz ýaňky ýaly haýwanlar bar ýaňky ýaşuly haýwanyň bar ha hakyny hukugyny biz gözläp ýörse, şular üçin biz göreşip ýörse, bularam gelip gaýtam ýene ýalňyş tarapda durýar. Dalba ýok. Seni öz ýurduňda ikinji sort adam ýerine goýup seni Aşgabada sokanok iň bärkisi ulagyň bilen. Sen haýsy kelläňe ýene gidýäňde dogan şu şu tarapyny çalar ýaly zat bolsa menem çaljak how normal iş etýän bolsa. Meňem algym ýa bergim ýok how şo Serdar bilen Gurbanguly bilen ýa hökümetdäkiler bilen. Mende de duşmanlyk bilen hereket edemok. Prosto tarapyny çalar ýaly bir sebäp ýok ortada how hiç hili bir pozitiwny zat göremok. Ýene gelip dogan. Bolýar. Aşgabatdan propiska alyp bilýäňmi diýseňe şoňa. Aşgabada Ýönekeýje. girip bilýäňmi diýsene ejeň Allajan bir Aşgabada bir iş bilen baraňda tutup seni poýeza münüp bir deport etmezlerimkä ýaşuly seni. Allajan bir şoňa gabat gelmemikäň? Dileýän. Äý men öz ýurdum meň watanym men diýen götüňe taýak sokup goýbärler gidersiň-ä şo wagt aktiwist bolarsyň. Geläýme agam seňki dogry eken diýip geläýme ýöne gidýän diýdiň basym Türkmenistana bir gitde görsene Allajan. Baran wagtyň seni tutup bir kösesinler-de Aşgabatda zatda milletparazlyk edýän Arkadagyňam bir tanarsyň nesip bolsa. 55 ýaşyňa gelipsiň dogan, pensiýa ýaşyňa gelipsiň. Agtyk söýüp ýörmeli ýaşyňa işläp ýörsüň daşary ýurtda çagalaňdan, agtyklaňdan uzakda. Ýene-de gelip dogan, sen dönükligiň nämedigini bilýän bolsaň käşgä. O döwlet syryny aýdýana dönük diýilýär-ow doganym, men hökümedime dönük men. Watanyma däl, hökümedem bar-a, hemmäňiziňem hakyňyz bar şoňa dönmäge. Çünki ol hökümet, ol bir dem partiýaň agzasy, prezident. Bir partiýa gurlupdyr, häzir onda menem bir partiýa gurjak, menem onda prezident boljak. Onda menem ýurt bolýanmy, menem watan bolýanmy ertirki gün? Hü? Onda menem watan bolýamkama ertir watandaşlar? Ertirki gün bir syýasy partiýaň lideri bolup, prezident bolup otursam menem watan bolýanmy onda? Watan bilen hökümediň tapawudyny bileňzok bir bir topar. Şoň üçin-dä sen gülçülikde işläp ýörsüň ýaşuly. Şu zatlara düşünmäniň üçin onda-munda işläp ýörsüň, kösenip ýörsüň. Eşek kimin. Ýene gelibem bize Men indi näme üçin men sen ýaly willada oturamok, näme edemok diýýän. Gel ejeň erkek bolsaň olar ýaly aňsat Nury. bolýan bolsa çyk-da gürle. Nury. Dogryny aýt. Hum. Salam aleýkum Nury gowmy ýagdaýlar? Aleýkum salam we rahmetullahi. Nury gülçülikde işleme zapadlomy näme? Gülçülikde işlemek zapadlo 55 ýaşyňa gelip. Düşündiň 55 ýaşyňa gelip Aý gülçülikde ýok işleýän bolsaň 60 ýaşyňa gelip pensiýa ýaşyňa gelip daşary ýurtda şu zapadlo bolmazdy. Hem-ä ýurduňy öwýäň, hemem özüň daşary ýurda gidip 3000 dollarlyk bir işde, bir ofisde işleýän bolsaň beýaz ýakaly bolup. Hä. Hemem biziň ýurdumyzdanam kän bir işlemäne-de gelýän adam ýok bolsady, hiç kim gelmeýän bolsady, onda bolmazdy. Ýöne hem-ä iň neme ýaşda, pensiýa ýaşyňda, paçti agtyk söýmeli ýaşyňda, hemem iň pes işde işläp ýörsüň, özüňem ýene-de şowuna salan adamyny gollaýan bolsaň, zapadlo şol, düşündiň? Zapadlo şol. Şuny diýmek bar. Biziň Aý, men ýurdumyzda hawa ýok şunda manda işläp ýör, işleýänler. meniň ýurdumy Daşary bilýäň ýurtdan ahyr. gelip işleýänler ýokmy biziň ýurdumyzda? Köpetdag diňle. Aý men ýurdumy tanaýaňa bilýäňa bizde iş barmy normalny. Sistemany bilýäňiz-a işe girjek Hudaýa bolsaňam şükür bar. para bermeli pul bermeli diýip işleýän bolsa ol zapadlo däl. Bul adam Hemä iň daşary ýurtda musor iş edip ýör, hemem gelip ýene-de meň ýigirdim gül ýaly äkiz watan dönügi, zapadlo şol, düşündiň? Trýapkalyk şol. Şoň üçin nebsim agranok Allajan beter kösedip 18 sagat işlediň şol adamyny. Nebsim agyrjak zadym ýok. Musor iş bolýamy şol tebigy taýdan owadanlyk işleri bolýa tebigada garşy gowy zatlar edip otyr şo iň musor iş bolýamy şo. Manipulýasiýa etmesene, men saňa düşündirdim-ä, özüň-ä hem gowy diýip, gowy bolsa bok işleýäňmi Türkiýede, gowy bolsa, ýurduň gül ýaly bolsa, arkadagyňa döneýin bolsa, sik işleýäňmi Türkiýede onda? Ana şo soragy bermeli bolýan men, Aý bir düşündiňmi? sebäbi bardyr-da. Waý. Garyndaşy bir zady bardyr Bir sebäbi bar, sistemany gollaman gaýdýanlara men Eýwallah diýýän şoň üçin. Düşünýäň sistemany gollanok. Bilet aňaryň ýagdaýyny düşünýäňä diýip etmek bar. Biram hemä otaýyn gollaýaň. Hemem bu nähili Han bolýar bilýäňmi? üstüňi ýyrtaryn. Näme ýazjak Sen bolsaň gel bu ýüzüme diý düşündiňmi? Köpetdag seret. Bu şuň şuňa meňzeýär. Germaniýadan Owganystana gidip işläp ýörene meňzeýär düşündiňmi? Germaniýadan Owganystana gidip gül gülçülik edip ýören gördüňmi sen şu wagta çenli? Ösen ýurtdan gaýdypsyň, gül ýaly arkadagyň barmyş, gül ýalagam ýurtda kemçilik ýokmuş. Gelibem türkde gül edip ýöreniňem gülçülik, özüňem ýaşyňam 55 ýaşa gelipsiň. Ýene-de gelip sistemany gollaýaň. Düşündiňmi? Şoňa diýýän men zapadlo diýip. Oturyp, oturyp bir pikir eder, zapadlolukdanam beter bir. Nähili ikiýüzlülik bul bar-a, ikiýüzlülik. Ikiýüzli adam ol. Özi bir edýän işini bilse, men şuňa diýýän bolmana Türkmenistanda iş ýok, daşary ýurda gaýdarsyň, işlärsiň we diýersiň ki aňaryň ýagdaýyny bilýäň-ä diýersiň, ol başga gürrüň. Koneçno eklenjiň aýby ýok, ýöne hem ýurduňy öwýän bolsaň bolýa ýurduňda-da gül ýalak sistema bar diýip arkadaňkyň nemesine çen sorup ýatan bolsaň, onda bok işleýäňmi türkde? Bok işleýäňmi türkde? Aýraçylyk bilen, ýene bilen, çagalaňdan uzakda. Soragçy sorag dogry sorag dämaý köpetdag? Ynsap bilen jogap ber onda. Aý her kimde Mort garyndaşy bardyr bileňok-a sen aňyrda. Nury. Bardyr. Bir minut. Gülnur, Türkmenistanda eger men maşennik bolsam, onda normalny adamam ýok eken wara. Döne Nury bir zat aýdaýyn, watan dönügi bolup ýöreniňden-de, tualet ýuwanyňam gowumyka diýýän meň pikirimçe. Hiçiň siz ýaly, siz ýaly taşşak bolup ýörenden-de, sizden biriniňkini göterip ýörenden mertlerçe Gürleme daşyma ýaşanyň men gowumyka sögünem diýýän. bolsa erkek oglana näçe Ýok, sögünýäň men a? sögünmek däl-a ol, taşşak näme diýmek sallanyp duran zat-da, siz şo şo-da şu wagt. Ýagny hökümediňkini göterýäňiz ýumurtgalaryny ştangist siz, size näme üçin Ýok, sögmek? göter. Ýok, näme üçin Gül ogry ýaly ogry diýeňde ýaşaýas-da bolýa? Hudaýa şükür. Maşenlige maşennik diýeňde bolýa. Size näme üçin taşşak diýeňde bolanogaý siziň adyňyz şola. Siziň adyňyz şola hökümediňkini Nury, göterýäňiz. saňa galmandyr-a. Nury sen Nury. kimiň taşşakçysysyň? Amerikalyňmy, Ýewropalyňmy? Ýa Men Türkiýeniňmi? Sen men kimden diňe illa seniň pullaryňy sen aýtdyň-a o dün bir ýaýynda aýtdyň-a men ýatyp pullara men Ýewropa, Amerika maňa dollar beredi, ýewro beredi, men willada ýaşaýman men dediň-ä? Ýaşuly sen gulçulyk etsene, gulçulyk etsene sen bar Ya men gitde. gulçulygym men, watanym üçin gulçulyk edemem men. Watanym üçin, prezidentim üçin gulçulyk edemem. Seniň gibi watan dönükçi bolunma. Götüň barmy git Türkmenistanda oppozisiýa bol, götüň bolsa. Bolýa, Türkmenistanda oppozisiýa He, bolup bilen we barmy şu Türkiýede wada çenli şony oppozisiýa aýt. etdiň, Dur, neçe bir şu wada adamlary çenli bolup bilen ýakdyň. barmy Dogrymy? Türkmenistanda Soň oppozisiýa? gitdiň Polşada neçe Bolakda adamlary ýakdyň. ýuwaş Indi ýuwaşdan. Germaniýa gitdiň, neçe adamlary ýakmaga. Ýok, oppozisiýa Türkmenistanda şu wagta çenli ýog-a, intäk biz bir öňüni Näme açsak üçin bilen ýok? olam Aý, bilmeýäňiz sen gaýty. Türk ýok. Bir Türk ýaşuly Türk agzyň ýumda Aý, diňläp siktir git. dur. Sen ýaňy Siktir edjeň maňa sen kondak adam gep sen. berdiň, bilemsen. Sylag hormat berýän welin agzyň ýumda dur bir munta. Hormat goýýan welin bara zaýbal etdiň-a ýaşuly. Diňle-ow bir diňlemäni öwren ilki bara. Sylamadygy menem sylamok, düşündiň? Sylamaýan bolsaň. Birinjiden-ä bara Türkmenistanyň içinde intäge çenli henize çenli Türkmenistanda oppozisiýa bolup bolanok. Bolaýsak ýöne bize ýolam bermeýäňiz men size garantiýa berýän. Menem boljak-da menem boljak sag bolda sag bol diýip alkyş barynam okarsyňyz. Ýöne häzir şoň öňi açylmansoň diýýäňiz hemmäňiz. Ýöne bir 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 öňi açylaýsa-da maňa ýolam bermeýäňiz. 100% garantiýa berýän bara. Nuriýa. Bize gezegem bermeýäňiz daže. Nuriýa. How salowmaýk. Aleýkum salam gowumyň? Oňat häý boljak hudaýa şükür. Dostum tamam hiç bir seňkäm dogry dälda bak Türkmenistanda doguldyň şu ýaşa ýetdiň ata ata enemiz şo taýda dogulup şu ýaşa ýetdi Allaha şükür o Çingiz hanyň döwründäki ýaly kimse kimsäni ezmeýär, kimse kimsäni ýaňky etmeýär. Her kim öz ýoly bilen gezýär, öz ýoly bilen pul tapýar. Allaha şükür daşary ýurda gitmediklerem şo ýanda daşary ýurtdakiler ýaly jaýyny salyp ýör, maşynyny alyp ýör, gül ýaly ýaşap ýör-de. Ýaňy bir 3-4 ýyl, Ýok, size 5-6 bolýan ýyllykda bolsa. daşary ýurda çykyňyzda bir 2 manat gazanýaňyzda eý türkmen palan, türkmen pitigan. Şu ýaşy nirde ýaşadyň? Türkmen ýigit, saňa sorag berjek. Men näme üçin henizem maşgalama duşup bilemok? Jogap berip biljekmi? Men 4 ýyl näme üçin aýraçylyk çekip ýörün? Aýdyp biljekmi? Çekme. Seňki gowy bolsa meňkem gowy diýdigiň bolýamy şo? Näme Ýok, sam indi meni diňle, tamam seniň soragyň jogaby men aýdyp otyryn saňa. Sen şu ýaşa çenli nirde nirde ýaşadyň? Nirde ýaşam gitde öwren-dä onda ilki bilmeseň näme üçin meň meniň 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 öz durmuşyň bilen meniňkini deňeşdirýäň şu wagt? Seniň durmuşyň nämeler çekeniň men bilemok, meňkini bilmän näme üçin şu wagt gelip Meňki gül ýaly-a, seňki näme üçin gül ýaly? A näme üçin iki ýyl ýol ýapyk durdy? Ýol ýapyk duranda men näme üçin maşgalama gidibilmedim, barybilmedim? Näme üçin ýapyk durdy şo wagt ýol? Iki ýyl hemme ýerde ýapyldy. Nirde Sadece hemme ýerde? Türkmenistanda Öz ýapylmady. watandaşlaryny aldylar. Zaýbal etdiňiz-aý hemme ýerde-de, hemme Karar ýerde. Iki ýyl Zaýbal ýol bolsaň boldy da raddoma maýonda. git-aý huýpilýot. He? Zaýbal bolsaň raddoma git. Zaýbal etdiňiz-aý diýýän, zaýbalyň manysyna düşünýäňmi-aý sen? Sen düşünýän bolsaň zaýbalyň manysyna men saňa jogabyny berip otyryn. Git raddoma git zaýbal bolan bolsaň. Garoçem Köýüp konstitusiýanyň bilýärler. ýok ýagdaýynda gördüňiz dämi watandaşlar nähili gürleşilýär, nähili iş alnyp barylýar. Ine konstitusiýaň ýok ýerinde birek-birege sylanyşyk, hormat we mertebesinden geçilen ýagdaýynda anarhiýa döreýär. Men şu wagt size şony görkezdim watandaşlar, görşüňiz ýaly ildeşlerimize özleri ýaly bolsak biz anarhiýa döredýäs. Intägem biz aktiwistler siz bilen ýene mylakatly sypaýyçylykly gürleşýäs, ýöne siziň özüňiz ýaly bolsak anarhiýa döredýäs gördüňiz dämi watandaşlar. Tak şto hemme kişini şu gün konstitusiýa gününde konstitusiýa hormat goýmaga çagyrýan. Eger Konstitusiýa hormat goýmagy başarmaýan bolsaňyz, onda alýan nanym şeýdipjik efirden çykarýan Said babany. Selamünaleyküm, iyi yayınlar. Aleýkum salam gowy ýazalaňyz hoş geldiň Baky näli gördüňiz dämi? Şükür şükür. Ildeşlerimiziň ildeşlerimiziň pikirleri düşünjeleri Hersiniň özüne görä, ýöne başgalara görä pikir etmegi, başgalarynyň durmuşyndan seretmegi başaranoklar. Diňe öz durmuşyna seredýärler, özüniňki gowy bolsa, Eý, meniňki gowy-a diýýär, näme üçin bular nägilelik bildirýär? A belki bulaňkam dogry tarapy bardyr, men olaryň durmuşyny bilemog-a diýip, giňiş ýokardan seretmäni başaranok-a biziň ildeşlerimiz hakykatdanam. Başaranoklar. E gelýäler mysal üçin elitkada ýaşap ýör gül ýaly durmuşy bar şol öz durmuşyna seredip baha berýär waý gül ýala ýurdumyz diýýär. Ýa gül ýalyda hiçmi kösenip ýören çaga görmediň hiçmi daşary ýurtlarda biziň türkmenlerimiziň kösenip ýörenini görmediň hiçmi bir seretmediň eýläňe beýläňe. Gelip, menem öz durmuşyma seretjek bolsam, meňem öz durmuşym edil eklenç tarapdan erbet däl, Hudaýa şükür. Ýöne men eklenç üçin edemog-a bu zatlary. Eklenç üçin Nurýa, hiç kim okey da, edemok. okey. Diňle. Dawa, seniň seniň diýeniň bilen şu Türkmenistan düzelen bolsa, oňa hä diýeýin. Agam düzelmeýänem bolsa elimizdäki iň soňky metod şu. Şundan başga metod gowy metod bilýän bolsaň aýt edeli. Senden Aýt. öňem näçe kişi çykdy. Amerikaň Näçe? ýok, Germaniýaň ýok, konsulstwa çenli Türkmen girdiler, ýigidi sen birinji çykardylar, uwaženiýa goýup bir gürleşmäni sonuç öwrensene uwaženiýa çykmaýa, goýup. çykmaýa. Alýo türkmen ýigidi Tohtagül Tohtagül uwaženiýa goýup gürleşmäni öwren. Soňuna çenli diňlemegem başaranoklar. Kofe içeýin gürleşmän siz bir. Hemmesi boş. Ýok, tüweleme palçylarymyzam kän ýöne Floki. Hemmesem palçy. Aý etdiler, başarmadylar. Size synanyşyp görmedik zatlaryny bolmaýa. Ýa pylany. O bir synanyşyp bir gör. Onsoňam Diktatura diktatura sen näme üçin diktaturadan görýäň diktaturany döreden sen men sesimizi çykarmazlyk bilen türkmen ýigit seň günäň we beýleki illeşler hemmämiziň günämiz şo sesimizi çykarmanyň üçin döredidä şol sesimizi indi bir çykaralyň ýalňyşlygy gijem bolsa düzedeliň diýäs biz dymyp otursak 30 ýyl geçdi welin düzelmedä. 30 ýyl geçensoňam, bolmasa şulaň köpüsi bir barmaga bitýär, şeý diýipjik, mundan beýläk söz azatlygy kepillendirilýändir diýip prezidentiň agzy hakykatdanam diýip. Mundan beýläk ýekejäňize söz azatlygyny gysyjy şular ýaly işler alyp barsalar, ynha biziň ýörite gullugymyz bar şolara habar ýetiriň diýip aýtsa, hiç kimiň öýüne-de azar berilmejekdir, polisiýa barmajakdyr diýip prezident agy bilen aýtsa ýetik. Ine, iki sekundyň içinde bitýän zat. Oňa ýene 50 ýyl gerek däl-ow ara. Ýa Türkmenistanyň mediasyna azatlyk bermek üçin, internete azatlyk bermek üçin göni bir söz beriň diýmeli diňe. Diňe beriň diýmeli şony. Düşünýäňmi? Ony kim etjek ony? Şony sen sen ýaly adamlar köpelip gepläp başladygyça Türkmenistan hökümetem bize görä bolýar. Düşündiň? Biz biz nähili gorkak, nähili dym dymyp ýaşasak, olaram şoňa görä düzgünler çykarýar. Düşündiň? Bize görä bolýar wlast. Pygamberimiziň sözi bar-a siz nähili bolsaňyz şoňa görä dolandyrylarsyňyz diýip. Diýmek, bizde günä. Sen näme üçin ol gelip düzetmedi, bul gelip düzetmedi. Ýalňyş-a ol o biriniň gelip düzetmeginden hem beter. Ýok, bu ýerde, bu ýerde beýdip Halkda mesele ýaýyna ýatyr, çykyp halkda. diýeniň hiç önemi ýok. Bütin dünýä görüp Agam otyr sen diý şonda-da, Türkmenistan sen diý. nähilidigini. Sen diý, diýip Türkmenistanyň gör. nähilidigini bütin dünýä görüp otyr. Oňa on bir zat diýmese seniň meniň diýjek zadyň ýok. Eý, o ondan garaşýan bolsaň bar Bütin Allah. dünýä bilip otyr Türkmenistan ikinji Koreýa, birin, ikinji diýil, birinji Koreýa zülüm memlekedi diýip. Bütin dünýä bilýär ony. Bütin dünýä bilýär-de ýöne halk Tohtagül, bilýärmi şony? Tohtagül. Tohtagül sen nireli? Tohtagüli kim o? Sen. Men saňa onda Aýşegül diýjek. Aýşegülüň äri men şo. Nur, Menem Nuriýe, Nuriýe Tohtagülüň bolsa sen hem Tohtagül bolýaň-da. Nuriýe, Nuriýe bolsa sen Tohtagül bolýaň meň üçin. Sen uwaženiýaly gürleşmäni bilseň, saňa uwaženiýa Sen edilýär. ýazylan zady oka Saýgy näme bilen diýip ýazylyp gürleşli. dur örde. Näme diýip ýazykly dur? Nirde ýazykly? Nuriýe uwažat etdimi Flopio? Ýo ýöne neme Nuriýa diýip, Nuriýa diýip durmuş o taýda. Eý bile. Türkmen ýigit sen ýöne owganly Persçe türkmenlerden. ýazylan o taýda. Türkmen Owgan ýigit türkmenlerinden. Walaý. Dogry. Owgan türkmenlerinden ha. Hmm. Ýöne biz 2000 2014-de granisa bölünen soň galdyk biz orada. Hmm. 2014-de. Hawa. Maňa Arany açdylar bilýän bolsaňyz. Haýsy haýsy nemede Tagtabazar. Tagtabazar, ha. 12-nji garadok. Eý dünýä bilýä welin bar-a şony halkymyz her kim ýerli ýerden geplese-de, her kim ýerli ýerden gürlese düzelmejek zat ýok. Häzir göz öňüňe getirip gör, ine mysal bereýin. Düzetmäň usulyny öwredeýin näp. Siz köplenç gelýäňiz-de ine mundan öňki çykanlary günäkärleýäňiz-dä şolar bir iş başarmadylar diýip hä. Ýöne mundan öňki çykanlaram bar. Ýokardan, ýokardan diňlemeseler biziň diýenimiziň hiç Biraý-ow, önemi ýok. ýokardan garaş, garaşsaň ýene 50 ýyldanam berenoklar how, garaşyber 50 ýyl, Ýok, 100 ýene ýyl garaş. mesele 10, ýenem bir şey bar, her ýaňkylar bar ýany. Garaşyber agam Şolar sen hiç zat ýokardakylar diýmeýär. diýenok däl-ä näme üçin Ýok, Birleşen Brane, Milletler sen Guramasynyň ýygnagynda seniň diýdiler-ä nemäň barmy? türkmen. 2014-de aňyrda galan bolsaň türkmen pasportyň barmy? Türkmen pasportyň suragy dolan biz afgan pasportda ýaşaýanlar. Ýok, 2014-de aňyrda galdym diýdiň-ä. Türkmenistan Hawa. pasporty bolmaly ta sende şo wagtlar, dogrudanmy? Türkmenistanyň pasporty Ee, bir ýana peki geçersiz. Simiň sen aňyrsynda bir dinle-de. boý türkmeniň pasporty geçersiz. Sen dinle. 2014-e çenli sen Türkmenistan watandaşy bolup ýaşadyňmy? Hawa. He, onda seni Men özüm awtomatik ofiser bolup obaň bilen işledim bile men. Içerki Tagtabazarda Bolýa-da ofiser bir bolup dinle-de ofiser, ofiser bir dinle. Seni 2014-de obaň bilen bile granisa aňyrsyna kowupdyrlar-a reski. Näme üçin sesiňi çykarmadyň? Ine Nury saňa şony aýdyp otyr. Kowulmady o. Süre berildi. Jaýyňy aljaksyň, bu tarapa geçjeksiň, ýer berildi. Her kese. Kim simiň Nirde arasynda berildi? galýan adamlara ýer Nirde berildi. ýer nirden berdiler? Ýer nirden berdiler? Türkmenistan tarapdan berildi. Nirinde, nirinde mesele? Tagtabazar 12-nji garadogy bilýän bolsaň, Şoňa 4 kilometr Garadokda ýaşaýan däldirin-ä o bir bar-a o taýda obasy bardyr, bir ýeri bardyr bir. Marçak bar, Marçak bir bar, iki bar. Näme bar? Marçak, Marçak. Sen Marçak sen guşga geç gitdiň adam. Bolýa, sen Tagtabazar diýelim-de, Guşga geçmedi diýýär. Marçak aslynda Guşga e, Tagtabazara degişli. Ýöne e, bir ýer berendirler-ä, şu Tagta Tagtabazaryň şu taýyndan ýa-da Ýolötenden ýa-da bu taýdan diýip. 2014-de haçan bolup ýöräni ol neme Gaýgysyz Atabaýew Türkmenistanyň territoriýasyny çyzdylar dämaý nemede? 2011-de başlady, 2014-de Tagtabazara geldi. Bütün tap Gazagystandan tutdurdylar, Özbegistan, Afganistan hemmesini. Bütün batalýonlar sim çekdiler şonda bilseňiz. Aý ýokdy türkmen telewideniýesinde hiç zadam aýdylanok nirden bileli o zatlary. Telewiziýa haýatda aýdýalam ony. Haýsy bir zat türkmen telewiziýada aýdy. Hiç zadam aýdanok şondan bilemzok bizem biziň meňä habarym ýok dogrymy aýtsam 2014-de bolup ýören zatlardan. 2014-de Afgana geldi şo. Afgan granitsa. Ýa seret ine şuny aýdaýynda şu wagt aýdaly bir ellä golaý türkmen türkmenistanly blogerlerimiz bar kiçiräk kiçiräk efir açýan hemmesi bir gün efir açsynlar senem aç müňe ýeten podpisçiň bolsun dany bir akkaunt alla bir gün dawaý hemmämiz türkmenistanda düzelmegini otstawka çagyryş edeliň elliden gowrak tutuş tik tok ine sylally welin tutuş tik tok wideo bolup ýatyra Edini edibilýän ekenler tik tokda diňe şol şon ýalak ellä golaý her kim wideolar çekip zat edip atstawka çagyryş etsede türkmen halky Türkmenistan hökümetinde 100 prosent üýtgeýär bir zatlar bir zatlar üýtgeýär 100 prosent ýöne şony biz edemzok düşünýäň edemzok oturýas bu Birleşen Milletler Guramasy diýdi Amerika diýdi ýene bir Ýewropa şolardan garaşýas ýurdumyzyň düzedip bermegine Oturan ýerimizden. Özümiz etmeli ho şony özümiz. Çünki özümiz etsek türkmen halky özi göreşip aldygy bolýar şony. Özi göreşip alsa ony başga döwletler soň alyp bilenok. Başga döwletleň bereni saňa berdik bolanok ol. Düşündiň? Ol berdik bolmaýar. Ol ýene özüniň dikmesini goýýar-da özüne görä ýurdy dolandyrýar. Düşündiň? Halkda problema ýatyr. Gelip iň bolmanda Äý agam dogry aýdýaňa iň bolmanda biz aýdybilemzok diýmek bar. Biram näme üçin daşary ýurtda oturyp şuny edýäňiz hawa o maýmynyň düzgüni bar-a maýmyny ol iň ýokarda banan aljak bolanda suw sepýär diýýär-de maýmyna maýmynlara weli maýmynlar täze biri gelýär setka weli şo banana ýykyp çykjak bolýar ony beýleki maýmynlar indi oň aýagyndan çekýär diýýär suw sepýänini bilýär diýýär-de çünki ol. Şo maýmyndan tapawudymyz galmada how bizow. Şo maýmyndan tapawudymyz galmada biziň şu wagt edýän gelip gürleýän gürrüňlemmiz aýakdan çekmek gaýtam. Sebäbi üstümize suw sepýä sen gepleseň ýa şo banana eliňi uzatjak bolma diýip aýakdan asyrçýaňyz gaýtam. Onsoňam palçy ýalak bolup, intäk bu ýol geçilmedik ýol, hamana näme boljagyny bilip gelen ýaly, öň on bäş respublikany agdaryp on altynja başlan ýaly gürrüňler edýäňiz. Kak budda tejribäňiz bar şu ýolda. Hum. Ýa tejribäň bar bolsa aýt agam bizem peýdalanaly. Eşitýän aýdyber türkmen ýigit. Öň diktat dik Hum? A girjek-dä näme girjek ejeň meň ýurdum çünki men näme üçin bir maşgala bermeli ýurdy. Ýok, ýurt meňki, näme üçin ýurt seňkem, ýurt hemmämiziňkem, men näme üçin bir maşgala goýmaly ýurdumy. Hawa, onnoň näme üçin meň hakym ýok ýerine girmäne? Watan dönükligi näme bolýar? Şony düşündir ilki. Içiňiz ýanýa gerek. Gowy daş. Oýandy diýme onda men dogry ýolda barýan. Maňa. Watan dönük. Watan dönügi diýýäňiz-ä. Watan dönügi diýýäňiz-ä, men ýaman keýp alýan nary, erkek dogry ýolda barýan diýýän özüme. Sebäbi diýseň, birhili ýalňyş ýolda barýanyňy, dogry ýolda barýanyňy bilmek üçin seniň üstüňe ataka, bir ýerlerden töhmetler, zatlar atylsa, bilýäň, hä, dogry, men dogry ýerik basýan ekenim, gorjalaýan ekenim diýýäň-dä şonda. Bolmasa siz Töhmeti diýmeýärdiňiz. boş-boşuna atmaýlar-a ony. Ýalňyş zat edýän bolsam diýmeýärdiňiz ony. Ýalňyş zat edýän bolsam. Düşündiň? Dogry zat edemsoň Seniň öz diýýän. aýbyň bolsa, oňa biziň halk günäkär däl. Aýbyň bolsa zaten töhmet atylýar isledik ýurduňda. Aýbyň, aýbyň. Ýo dönüklik bar-a, ony o Alla Pugaçowa-da diýdiler, düýne çenli aýdymçydy. Alla Pugaçowa ikisi äri bilen Izraýyla gaýtdylar da, nem bir-iki söz aýtdylar, ony oňa-da predatel dönük diýdiler-a ony. Ol hemme ýurtda-da diýilýän zat-a ol, oňa biz öwrenişen-ä. Düýne çenli tanymal aktrisdy, aýdymçydy, birdenem dönük boldy. Hä, şo Bolýa mindi Nury. Şo logika Nury dogry seniň logika. seniň tohum tijiň şu anda Türkmenistanda dälmi? Hudaýa şükür. Onsoň seniň şu edip oturanlaryň görüp durup şolara zulum ýapsa saňa Göwnüňe gidýärmi mesele? Halk duşmany bolmaňow halka garşy göreşmäňow sizede halk duşmany diýýärler çünki sizlerem halka garşy göreşýäňiz men halkyň tarapynda durup halkyň tarapynda Boly ýagşy halka aýdyp biz berýän duşman bolaly sizler seniň şu sizler ýaýynyňy halkyň birden Türkmenistanda görüp seniň tohum tijiňe azar berseler Aý şo tohum saňa tijime azar berseler ejesi erkek bolsa edäýsinleräý men hemme zady geçdim düşdüň iki tarapam deňlän oglan düşündiň deňläp otyryn iki tarapymam Men bir Hudaýdan gorkýan, Hudaýyň öňünde hasap bermelidigimi bilýän. Zalyma garşy göreşip, göreşip Sen bara, olary olary zalyma garşy azara göreşip goýýaň ölüp sadece gidäýjek zyýany bolany ýok. seniň ýapjak işiň ol sadece tohum tijiň azara goýýaň sen. Eý, azar berýän bolsa, ne ejesi erkek bolsa beräýsin diýýän, ejesi erkek bolsa. Ejesi erkek bolsa. Şu Türkmenistanda menem bar, gan çaýkap görkezmesem, şony, şony diýýän adamlar, gan çaýkap görkezmesem, menem şu ölüp gidäýjek owarramma, zyýany ýok şol ugurda. Ölüp Sen gidäýjek. ölüp gidersiň, seniň yzyňdakiler azar çeker, seniň şu edip oturan Aý men işiň. gidemde-de, gidemde-de men ýöne-möne oglan däl, gidemde-de menem alyp giderin birnäçesini, düşündiň? Menem alyp giderin. Menem alyp giderin, goýmaýan ýöne. Düşdüň? Ýöne-de gitjek oglan däl. Gitsem menem alyp giderin bile. Eý, Allajan, şu Wan Dammy görüp ulalan çagalar da Seret, howsalaly bar. Nury, Nury ölüp gider o, dogry aýdýaň. Nury öleni bilen yzyndakylar ertir birigün arkaýyn, meselä seň çagalaň aýdyp bilýär, meň kakam-a şu şu hereketi etdi. Namysy bilen, ary bilen ýaşady. Seň kakaň näme etdi diýer, ýalamakdan başga diýende sen näme diýersiň çagalaryňa? Saňa bir sorag bolar. O Nury öli gitse oň yzynda tohum galmaýar. Size diýýär, o näme? Şu bir simiň arkasynda näçe kişi oturan bolsaňyz şu hemmäňize diýende. Bu görgüliler sözüň manysyna-da düşünip ýetişenoklar entek. Birinji Nury klas sen çagalary. ölen günüň seniň arkaňda tohumyň galmaýar Türkmenistanda. Aý, ony ony Hudaý bilýär-äý, Hudaýyň. O Türkmenistan zato. Hudaýdan uly gürlemänsene, düşdüň, jany berenem Onda Hudaý, sen-de alyp berenem Hudaýdan uly Hudaý. gürleme o Düşdüň? zaman. Hudaý islemese bar-a, ýaprak düşmeýär. Düşdüň? Ýok. Ýaprak düşmeýär, eger Hudaý islemese. Sen öljegimi, ölmejegimi aýdar ýaly ses kim aýdy oň, Azraýylmy sen oň? Näme Hudaý tarapyn bolup geçip otyr? Biziň biziň edýän Biziň onda biziň onda näme üçin sen burnuňy sokup otyrsyň? Meňem edýän işim Hudaý tarapyndyr belki. Hı? Ýok, menem hakykatyň arkasynda durýan. Menem hakykatyň arkasynda durýan. Hakykatyň arkasynda-da hak bar. Hakyň hak diýmegem Allah diýmek. Menem onda diýme arkamda Hudaý bar diýýän men hawa. Sen näme üçin onda Hudaýdan gelýän bolsa garşy gidýäň? E Türkmenistanda hiç hili ýalňyşlyk ýokmy? Hemme zat gül ýaly. Gapdalyndaky ýaňy ýaňy näme üçin onda? Türkmen ýigit gapdalyndaky. Gapdalyndaky. Bolýa, türkmen ýigit gapdalyndaky Türkmenistany hemme kişi bilýä diýdä ýaňy owganly türkmenimiz aýtdy. Demirgazyk Koreýa diýdä, batyşy birinji Koreýa diýdä biziň Türkmenistan. Ýaňja aýtda gapdalyndaky aýtda ony. Ony dünýä bilýä diýdä oňa oňa näme jogap bereňok. Agzyň Dünýä üstüne bilýär, ursana şo dünýä, gapdalyndaky dünýä näme üçin bilýär. Türkmenistanymyza onýaly söz diýýär. Ýöne Türkmenistanyň içinde bolup Hadi duran zady türkmen dünýä ýigidi. bilýär. Şony Hadi bil. türkmen ýigidi ýurda gel diýen Nura ine gapdalyndaky aýtda ur agzyň üstüne depsene agzyň üstüne şoň. Gül ýalyk ýurdumyz bar-a. Näme üçin ýurdumyza dil ýetirdi? Biriňiz-ä gül ýaly diýip otyrsyňyz, biriňizem Türkmenistany tutuş dünýä bilýär diýip otyrsyňyz. Nägerekdigini ýa. Äý dogan. Türkmenistany bütin dünýä bilýär daşdan. Ýöne şol içinde bolup duran zady hiç bir ýurt bilmeýär şony bil. Allaha şükür isledigini ýapýadylar. Isledigini. Hmm. Hawa. Ýaman çalt üýtgeýäňiz-ä ýa. Ýaprak ýaly şemal haýsy tarapdan öwüsse, hä? Ýaprak-da edil. Saňa meňzeýäs-dä bizde. Maňa meňzeýäňizmi? Menä menä çykan wagtym şu pozisiýamda durun, henizem şonda durun. Bir gezegem gowy diýen ýerim ýok. Siz ýaly bir gowy, bir erbet diýemok. Ana, maňa meňzeseňiz onda siz mun ýala bolmaly däl. Hä. Ýok, bagyşla welin bar-a, siz-ä spektaklyň zritelleri, menem spektakldaky oýunçymy siziň gözüňizde? Öňe geçip sahna gurnap berip. Senem halk duşmany bolup gidýäň dostum. Halk duşmany. Halk duşmany. Halk duşmanlygy erbet zatdyr, watan dönükligindenem beter. Watan dönükliginiň subutnamasy Jenaýat kodeksiniň ýalňyşmasam 131-nji maddasy. Türkmenistanyň Jenaýat kodeksinde dönüklik ýazylgy dur. Ýöne halk duşmanlygyny halk görüp otyr, düşünýäňmi halk siz halka duşman siz halkyň tarapynyň çalynmagyny isläňzok. Siz. Görýäňizmi adamlar halk eger diýýär närazy bolsa galardy diýýär sizde günä goýýarlar. Menem dogry o pikiriňe goşulýan. Halk galardy, aýdardy, geplärdi halk iň bolmanda. Dogrymy adamlar görüň gepläň diýýär. Hakyňyzy hukugyňyzy talap ediň bolmasa biziň üçin gül ýalak diýip hasaplaýas biz diýýär hökümet hökmünde. Düşünýäňiz gepläňzok welin hemme zat gowy ýaly görünýär diýýär. Full mate hoş geldiň. Salowmaleýkim. Salam salam gowy Giç däde. ýagşy. Giç ýagşy giç ýagşy. Eý ýurdumyza beýtmäň äreý Nur kaka. Gowy ýurdumyz bar ahow. Bilemzogam eken ahow gowy Hawa eken elde 70 prosenti daşynda gül ýaly ýurdumyz bar ahow. Ejeň eý näme üçin gezip ýörseň daşarda adamlar gowy eken aga waý gaýdalyň hemmämiz eý Toba etdim eý. Şatlyk Şyhyýew balkonda diýýär dogan towuk ketege barmaly balkonda götün berýär. Ýa. Özi ýaly towuklaryň arasyna barmaly eken dagy. Hawa. E nägile bolup ýören adama kän araý neme ýaňky halk duşmany. Ýöne möne demä däl sanymyz gaty kän a nägile bolup ýören wideolaryň sany saje. Haredi, hare. E, haredi. Hare? Özi düşünýär şo. Aha, hare diýseň özi düşünýär. Eger Afganistanly bolsa düşünýär şo. Ha. Hani ýaňkyň nemesi çykdymy ýa men göre göremok ben. E, hare, watan haberdar edi arada. Aýdyp durşan ýaly. Gül ýaly ýurdumyz bar diýýär, arkaýyn ýatyp turýas diýýär. Näme ýurduňda arkaýyn ýatybam turjakmy? Näme o, haçan bir gelerkä diýip dik oturmalymyka uzak gije. Ýok. Uruşjak Borjudyr-a döwletleriň ol-ow. Uruş ýok döwletleriň hemmesinde-de ýatyp turup ýörler ynha. Ýok, diňe biziňkiler ýatyp turýar eken, galany oturýar eken. Galany gije dik oturýar diýýäň. Hawa. Haçan näme bolarka diýip. Samsyk düşünjeler aý ýok. Çopan da çopan. Gatam görýärler beý diýýäň ony tankyt edip. Hmm. Gatam görýärler hawa. Eý göwnüňize degýän bolan bagyşlaý agzym haparakdyr bolýana janym men ýa-da howara baram türkmenler bolýyn. Hmm. Hawa. Ýa takyrdy edýärler, oýanýan, oýanyň edýär. Özleri diläp alýarlar-da şondan sögünji. Ýaňy efirden görnenokda muny gürläp otyrdylaý. Şu wagt çykdymy ýa men düşünmedim aý wala. Tiktogam bar eken. Çykypdyr a. Ýo ýalançydygy şu nemedenem belli a gelip girä Türkmenistanyň ýagdaýyny tutuş dünýä bilýä diýip otyr. Gapdalynakam gürläp tersini gürläp otyr. Iki bolup ikisem bir jaýda otyr. Ýalançy bir topar. Içiňizde bir Şu aşakdaky bar-a kommentariýa ýazýanlar häzir. Düş duşmançylygyňam duşmançylygyňam bir nemesi bolar araý dostum. Duşmançylygyňam bir mertligi bolar ara. Sen çözýäňmi onsoň ony? Aýtsaň. Ýo bolýa, sen sorag berdiň-ä, menem saňa sorag berdim şoň esasynda. Çünki häzir men saňa berjek, aýtjak zadym bar. Sen çözýäňmi ýa çözeňokmy, şony aýt ilki. Onda näme üçin soraýaň? Näme diýip? Bolýa, bolýa, bor men neme, e, Van Dammyň habary ýok intäk, Van Damm bilen Arnolda-da aýtdym. Türkmenler Van Damm bilen Arnolda garaşýarlar. Menem barjak bolyn meni Wandam ýaly görenoklar iň bolmanda biriň çepinde biriň sagynda durun diýip aýdaryn-a. E şu sözüň üçin näçe manat tölediler-aý saňa? Manat alanok-a, näme alýar, afgani alýar, afgani. Ha. Erkek Afgan bolalyň, aý pulundan alýar, birazajyk afgani. bara, erkek bolalyň, aý. Erkek bolalyň, hakykat aýdalyň. Hawa, biz sagadyny alýas, aý. Hawa, hawa. Bolýar, saňa-da tölälim, gel senem goşul. Aýdaw näçe belli bir prosentini saňa geçireli. Beh. Şimdi şony şo ondan siz sen indi sorag berjekde adyňa aýdaňok welin näme diýip ýüzlenjegimi bilemok. Eý nirden gelýär-aý Nurumyň sesi? Özi ýok, sesi bar. Nirden gelýär? Newidimkamy näme bu? Ýaman gudratdyr-laý bu. Ýok, onuň gudraty nämede, Nury girýäň, efirde oturanlaryň içinden engel alyp goýberýäň, soň obratno engelden açýaň, gaýdyp normala gelýär. Adyňy aýdaý-da engele gitmäkäň bir munçuk bir at beräý bolmasa-da ýa ýalandanam bolsa. At ber. Newidimka. Tohtagül. O men meň efirime bir günde näçe adam gelýär haýsy birini ýatlajakmaýyn ol maksat seň seň hakyň hukugyňy iýseler hä menem seň hakyň hukugyňy gözlesem seň hoşuňa gidermi gitmezmi seň aýdaly sen aslynda prawam bolýan seň eliňde telekeçi mysal üçin saňa pul bermediň parasyny bermediň bolýan seň Işiňi bitirmediler we seni daşary ýurda harydyny satmagyňa päsgel berdiler ýa bir zat etdiler. Menem seň hakyňy gözledim. Çykyş etdim-de düzetdim. Şonda sen begenerdiňmi, begenmezdiňmi? Ýok, indi. Ýok, E, şu ne, aslynda näme iş edýäň sen? Ýok, gitse diýýän, dostum seň hakyňy iýseler. Ýok, bir bolýa how, bir özüňi Özüňi nämä goýaý how bir mutçuk how şoň meň diýýän Ýok, şuň soragyma näme görä. näme iş etýänini bilerler, şu näme iş etýänini, näme iş gazanjy näme muň? Wezipesi näme muň? Maksatmy? Hawa. Onda gülüň bile walla bärik gelip akyl berip durmada metjitde azan oky wagyz edýän ýaly bize akyl berip oturma. Akylymyz ýetik how. Ýykaýdyňlaý gül ekýän bolsaň gülüň bile walla how. Men şu wagt näme diýdim ýöne gürlemäne maý bereňoklaý akyl baryny berip. Näme üçin dogryny aýtsa, näme üçin meňkini göterdi bolýar, sen dogrusyny aýdaňok-a, sen häzir ýekeje dogry zadam aýdaňok. Sen dogry zady aýt, menem seniň serdaryň taşlagy däl diýeýin. Sen erkek bolsaň, bolýa erkek bolsaň. Onda sen sarjylediň, eýde kommunalnyň bile bol, bormy? Eliňe süwsäň, bedräň, sabogyň alla kommunalnyň bile bol, baglar suwarda. Ýagan ýagyşdan peýdalanmada sen bar-a. Hawa men ýarýan şo dile çeper men. Sendenem beter men hawa. Sen maňa hiç zadam aýtma seň aýdan zadyň maňa dahyl ýok gerek gella. Maňa gerek gel o sen ýaly boşlaň akyly gerek gel maňa. Siz boş waý, ýekeje dogry zat aýdybileňzoga. Biz dogrular üçin dä ýekeje dogry zat üçin ölmäge-de taýyn biz dogry zat aýtmak üçin. Siz näme? Sen nämä taýyn? Näl bolmadyk zatlar. Mysal üçin düýnki sil aktualny sorag düýnki sil telewideniýede aýdyp halka ýetirildimi? Ine şunýa zat boldy. Şunça adam zyýan çekdi, statistikasy, zady. Biz türkmenler birine bir zat bolsa gynanýas-a dogry dälmi? Kömek etmelimi ýa näme etmeli? Ýa näçe Dogry hojalyk ses zyýan gelenok çekdi? diýýälaý. Nury bize ses gelenok diýýär. Bir munt men bar baryňy çykaraýyn oglanlar bir munçuk täzeden gelsene. Baryňy çykaraýyn çünki ses gelenok diýýär. Atakalar ýene başlapdyraý maňa bara. Ýene atak etýäňizle etmäň-ow maňa ataka. Gaýrat ediň-ow. Ses ýok diýýär-ä. Indi näl ses gelýär watandaşlar? Ses bar diýýär, biri ýok diýýär. Sesi gelenok diýýär. Gelýärmi şu wagt? Şu wagt gelýärmi watandaşlar? Duran şu effektem aýraýyn arkamdaky. Ses gelýärmi watandaşlar? Da diýýär, indi gelýär diýýär. Hany indi täzeden geliň how. Bolmasa bara ýaňkylar hökümet işgärleri sesimizi kesýän eken-a watandaşlar bolanok-a munýaly. Waý muny. Ýene aldym ýene Salam otyryn. aleýkum Nura. Salam salam gowy Eý, mezeler oňat oňatmy? oňat ýaňy 20 sagatdan bäri adamlar ýazyp otyr ses gelen ýok. Seň sesiň gelýär ýöne ýaňky gepleşip oturan oglan bar-a kim bolsa-da şonuň sesi gelen ýok. Full mate'inki gelenok hä? Men bilemem ýok Ýok. görnen ýok. Diňe sen Floki bar i ýene bir patsan bar başga hiç kim Dur ýok. şul oglanyň akkaundynyň ady näme daýy Floki? Seň akkaundyň ady näme daýy? Maksat. Maksat. Tak häzir bir minut. Şu wagt gelýär-ä sesim hä. Aý bolýa, Tohtagül. Tohtagül diýýär. Türkmen ýigit. Türkmen ýigit. Türkmen ýigit. Bir munçuk seni uçuraýyn-da men şu taýdan. Türkmen ýigidem uçupdyr aga. Normalny indi. Indi normalny. Tohtagül. Täk watandaşlar, biz. dogrulary aýdýas görýäňiz dämi? Dogrularam nähili gymmada durýandygyny görýäňizmi watandaşlar? Dogryny aýtmak şeýle gymmada durýan zat. Siz bara prosto öwrenişdiňiz däraý şu zatlary biz aktiwistler hökmünde aýdýas welin siz öwrenişdiňiz ýöne öwrenişmäkäňiz bir zat aýdaýyn bul olar ýalam arzan zat däl. Şu edýän işimiz bara dogrulary aýtmak şoň özi gaty gymmada durýan zat we halkymyz üçin hem peýdaly zat. Şony ýatdan çykarmaň adamlar. Şoň üçin bize şu dogrulary aýdýan başga ýok. Ol nominalnyý, nomenklaturnyý oppozisiýa bar, ol bar, bul bar. Ýene bir ýerden çykýar. Bä, watandaşlar çagyryň-aý hany ah efir sany köpeldeliň onda bulara görä bolalyň bizem. Görýäňiz dämi watandaşlar sizde günä. Sizler geleňzok gatnaşaňzok sizlerde günä diýýä. Görýäňizmi? To ýest biz bir zady başaryp bilmeýän bolsak Ýok bolýa hökümediň Ýok. Näme üçin siz näme üçin siz hökümediňkiniň hökümediň ýalňyşyny aýdanok, zat edenok, gollady diýip hasaplaýaňyzlaý? Adamlar belki problema islänok, prosto şo görkezýän zadam bolgusyz bir klounlyk. Düşýäň? Gorkak. Ha gorkak däl bolsa, gorkak däl bolsa, ýene bolsa gelerdi-dä ho gorkaklygyny siz. Senem aýdybileňok-a, senem gorkak-a. Senem gorkak şu wagt. Kündük goýsaňam ogurlap gidýärler diýýäňmi? Şolam Gurbangulyň döwründe şon ýalakdymaý kündük goýsaň ogurlaýan döwür ýa ondanam irräkmi? Aý meňä meňä podwalymda welik bardy çagalaň weligi ony ogurlap gidipdirler näme üçin ogurlaýarlar özem gulpda zamokda duran weligi alyp gidipdirler. Oňa näme diýmeli onda? Çagalaň weligi bardy. Ýo men o wagt men o wagt Türkmenistanda men çykyşam edemok o wagt onýa zadam edemok. Näme üçin meňkä gezek gelse? Hü? Türkmenistandakam gürrüň edýän. Türkmenistandakam diýip çykyş aýdyp otyryn-a saňa. Näme üçin meňkini ogurlapdyrlar-a Türkmenbaşy şu Gurbangulyň döwründe boldy şu zatlar. Nury Nury diňe seň sesiň bar diýýä. Hany şu adam şu wagt gelýärmi meň sesim? Hı? Ses diňe seňki gelýär diýýär. Bäh görýäňmi atak edişlerini görýäňmi watandaşlar eý bäh. Ýok bu wagt ýapdym men nemäni. Misafir konuk myhman alamok şoň üçin ýaňkyňam sesi ýapylandyr indi. Diňe meňki bar bolsa onda şeýle dowam edeliň. Zyýany ýok. Watandaşlar görşüňiz ýaly bize atakalar edýärler, mikrofonlarymyzy ýapýarlar. Ony etjek bolýarlar, muny etjek bolýarlar. Açýasam bol, myhman alýasam bolyn. Başgalaram gelýär, täzeden aç diýýär. Ýapyp täzeden aç. Evet. Baky girsin häzir. Ýo, ne harasat diýip birini görkezýärler-de, harasat diýýäniňiz-ä hol. Senem ýan, senem agla, zalym diýip. Aý, ne aýdymy aýdymyň, ne bir munt. Beh. Oňkynem atyp dur diýýä, Baka aýdýa. Nury täzeden ýapyp açjaňmy efiri? Birada bolýa seň efiriňe. Ýaman çöre Näme stranno. edýäň? Bak, Bakam ýaýyna giremiyorum diýip ýazýa. Beh. Şony aýtýan-da. Seň kommentariýalaryňam ýitip gitýä käwagt bilýäňmi? Şundanam. Hmm. Blank Beh. bolup galýa bilýäňmi? Pustoý bolup galýa aşagy. Ha, ha. Biriniň ýerisi oýnap oturandyr häzir. Çyzyklar bolýa efiriňde diýýä. Şu adam şeýlemi watandaşlar düzeldimi? Düzelmedik bolsa aýdyň täzeden ýapyp açaýyn bolmasa. Şu adam şon ýalymy watandaşlar? Aýdyň hany şu Akmyradyň sesi geldimi şu wagt? Eşitdiňizmi şoňkyny? Meň sesim gelýämi watandaşlar? Halka bähbitli iş etýärler köpüsi şikaýat atyp düşündiň. Hmm. Ýok diýýä täzeden aýakga baş diýýä hawa gelýä hawa gelýä. Ýok diýýä gördüň. Ýok moderatorym hawa diýýärä moderatorym hawa diýen bolsa men şoňa ynanýan. Gelýä diýýä gowy diýýä düzeldi diýýä. Indi ses geldi diýýä. Hä gelýä ses. Akmyradyňkam gelýä diýýä boldy. Galany galany ýok diýenler Baýram Alymyrat diýýä ýene olar eýýäm hökümediň nemeleri. Şu taýdan bilip bolýa-da, kim ýok, Eziz bana ýok diýip ýazýa ýörite. Kelle bulaşdyrmak üçin. Lýuboý ýerden klassifikasiýa tapýas gerek bizem. Koneşno, koneşno. Öyle. Bir ädim öňde-de düşündiň. Her ony bizem hawa. Her ony bizi bizi kelle bulaşdyrjak bolýalar-da, ýok zat diýip ýapdyrjak bolýalar efir. Eý, ýüzüňize maska geýseňiz çykaryp dursa biz dogrymy? Hawa. Şolaň şolaň kimdigini bilip bolýar-da, ene anketa goýýan-a. O konstitusiýa hormat goýulýarmy diýip. Hawa, hawa diýip goýýanlaryň hemmesi şo şo tarapa işleýänler, düşünýäňmi? Eý, ýöne konstitusiýa barada geplände gelen adam ýok ekeni çöte debat etmäne. Ýok, näme üçin 70-80 adam bilen otyrdym men-ä. Ýo, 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 sorag bermäne gelen adam ýok ekeni, hiç kim zat diýmedi, gelmedi çöte. Ýok, biri geldi, näme üçin agam Türkmenistan diýmedi. Menem aýtdym, konstitusiýany gürrüň berip otyryn diýdim, konstitusiýanyň maddalary esasynda düşündirip otyryn diýdim, sen ony ýaman nädip hasapladyňmy diýdim, ony ýok, ýok, bagyşla diýip gitdi o-da indi. Biri-ä geldi ýöne. Ýagny konstitusiýanyň maddalaryny düşündirip, onam sud sud edip otyrdym. Ine şunýa zatlar Hany bolupdy. watandaşlar, ýazyň ana aşakda konstitusiýa Türkmenistanda ýöreýämi, işleýämi ýa işlän ýokmy ýa bu içine knigamy ol, kitapmy, prosto polkada tozan basyp ýatýan kitapmy ýa konstitusiýa işleýämi? Da net ýazyňlar onda işleýän bolsa da diýiňler, işlemeýän bolsa net diýip ýazyňlar. Ýok, çyndanam hany Konstitusiýa işleýän bolsa işleýär diýip ýazyň, konstitusiýa işlänok bolsa Işlänok diýip ýazyň. Ha, ýazyň Hawa. Eziz işleýär diýip ýazypdyr mysal üçin. Görýän kommentariýalary. Huawei ylgaýar diýýär. Abdylla Çaryýew özüň zalýot edeňde işleýär diýýär. Özüň zalýot edeňde işleýär diýýär. Işlänok. Bilemok. Puluň bolsa işleýär. Işiňe gelse, işiňe gelse, işine gelse işleýär diýdigi. To ýest Türkmenistanda konstitusiýa güýji barmy ýa-da ýokmy? Güýji barmy Türkmenistanda? Ýaglap durmaly diýýär. 30% işleýjisi okey. Näme? Işleýişde okey diýýär. Okabilmedim. Benzin guýsaň işleýär diýýär. Işlänok pul çözýär diýýär. Ýöne hakyky söz şo. Işlänok pul çözýär. Konstitusiýa işlänok. Nihuýa diýýär biri ýazypdyr. Saňa zaýa, güýji ýok. Diýmek köpüsi işlänok diýip ýazypdyr. Görşüňiz ýaly onda işlänok dogry dälmi 71 adamyň içinden Türkmenistanda konstitusiýanyň işlemeýändigini we konstitusiýanyň kepili hökmünde-de Türkmenistanyň prezidenti günäkär bolýar. Maksat. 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 Işleýär diýýän ýok, hany, hany nirde işleýär diýýän bar. Hany görkez hany. Işlänok diýip dur-a, ýaglap durmaly diýýär. Ýok, açan açan gapyň para diýýär, kamu kak diýýär, dogrular ýazýar-a. Maklatura diýýär, iýilýän zatmy diýýär, ýok diýýär, nämäniň güýjüni sorýar, pul çözýär diýýär. Güýji ýok diýýär. Bir, bir adam işleýär diýipdir, olam Eziz. Olam siziň edaraňyň oglany bolmaly-da, hawa, işleýär diýenine görä. Çünki halkyň tarapynda durmaly, eger halk bolsa. Koneşna, çünki halk kösenýär-ä şu wagt Türkmenistanda. Hökümet kösenenok-a. Hökümet üçin kanun, konstitusiýa olar üçin mesele däl-ä o zatlar. Olaryň hemme zady çözülip dur-a, kanunam, konstitusiýa-da. Halkyňky çözülenok-a diňe. Halk diňe diňe biriniň üsti bilen jaň edip, pul berip şeýdip çözýär-ä. Ejir çekýän halk-a. Ýalanmy ýa? Senem aktiwist-ow Maksat, meni bar-a şu gowy soraglar berip tüweleme. Gowy işler edýäň, sagja bol minnetdar. Işläliň işläliň Nur dogan diýýä. Näme işläliň işläliň. Okap öwreneliň onda nesip bolsa. Türkmenistanyň jenaýat kanunyndaky watana dönüklik jenaýatyny işleýär kim aýdyň. Işledigä şol diýýä. Laýk basyň köpräk oglanlar. Nury oppozisiýa birleşse senem birleşermiň diýýä. Men dawnodan taýyn o pikire Shadow Sox. Men türkmen oppozisiýasynyň birleşip biläýjekleriniň birleşmeginiň tarapdary bolupda şu ýola çykyp Çykamyzda hemme oppozision liderlere geliň geliň diýip çagyryşlar edip, biz halk biz, biz Türkmenistanyň henizem watandaşy, biziň kösençlerimiz, problemalarymyz siziň şahsy ambisiýaňyzdanam ýokarda dursun, geliň birleşeliň diýip, hemmesini çagyryp, ýaşlar hereketi bolup soň Demokratik Türkmen Geňeşini döredip, Işler etdik-ä şu güne çenli adamlar. Görüň-ä bu zatlaram. Halmyrat Söýünowyna çenli şoň gollamok şoň ýigrenýän daže ýöne men şonda-da bir stolda oturyp gepleşjek bolup gördüm. O kemine samsygyna jaň etsem men-ä seni tanamok, meniň işim bar, bir ýere gidip barýan. Ulumsyran bolup, ondan näsyran bolup, Bulaşdyryp aýlanyp ýörse. Kemine diýilýänem hökümet tarapyn ugradylan adama meňzeş. Çünki oppozisiýanyň birleşmezligi üçin elinden gelenini edýän peşka şolam. Hawa. Dogry seniňki hakly. Akmyrat. Ow, ýa tut. Mesele men siz näçe adam bolup otyrys? Iki adam bolup otyrys men ora. Ha? Ýa üç, bizi iki adam bolup otyrys. Näçe adam bolup otyrys häzir? Ýa üçünji bar wagty men diňe iki adam görüp otyrdym. Sen men. Hawa, ikimiz otyrys ýöne ol üçünji bir ýerden açyp gürleýär ha. Şony aýtýan görnen ýok wapşe. Äý TikTogyň Onda aşypkalaryny prosentli sootnoşeniýada näçe näçe prosendi işlemeýär diýip ýazdy aşakda. 95 prosent bir adam bir adam meň gözüme ilen bir adam işlänok diýip ýazdy soňam olama işleýär eme işleýär diýip ýazdy soňam olama Nury dogry zat diýip ýazdy olama. Ine demokratiýada şol demokratiýa köpçüligiň sesi ine köpçülik berdi sesine işläni ýok znaçt işläni ýok konstitusiýa. Sizler aýtýaňyzlara prezident nelegitimny diýsek siz aýtýaňyzlara Prezident halk saýlada, bütin halkymyz saýlada, şonuň üçin halkyň sesi bar o ýerde diýeňizä, bizem aýdyp otyrys häzir, halkyň sesi bar şu ýerde 95 prosent, 90 prosent, konstitusiýa işlän ýok. Onda näme sizler zat alaňyz ýoklar, uçýod alaňyz ýoklar şolaň sesine. Türkmen daşary ýurtda ölüp gutarýa, mazary daşary ýurtda galýa diýýän. Hany men anketa şu taýdanam bereýin watandaşlar hany onam göreliň şu taýdan. Konstitusiýa konstitusiýa işleýämi? Hawa ýaz da net diýip goý. Görelani konstitusiýa. Alo, ha geliyor şu an sesim. Evet, şu an var. Konstitusiýa işleýärmi? Hawa. Ýok. 5 minutlyk. Başlat. Ana gitdik anketada. Hany ses beriň konstitusiýa işleýärmi? Konstitusiýa işleýärmi işlänokmy? Konstitusiýa işlemedik ýerde hökümet mesirgeýär diýýär. Ýa şu kapyny kapadabilir misin? Tak. Konstitusiýanyň gününde Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň işlemeýändigine karar getirdi türkmen halky we Türkmenistanyň Konstitusiýasy işlemeýän bolsa biz özümizi nädip alyp barmaly? Biz-ä Konstitusiýa hormat goýup otyrys. Türkmenistanyň hökümetem islese goýýa, özüne gerek ýerinde, özüne gerek däl ýerinde goýanok. Edenini edip goýanyny goýýa. Şoň üçinem Türkmenistanda adalatam ýok, deňligem ýok. Hawa, şoň üçinem kynçylyk bar. Bu gün Magtymgulynyň şygryýet güni we Konstitusiýanyň döredilen güni. Sen çykyp täzeden girmeseň saňa görnenok-a. Sen çykyp täzeden girmeseň görnenok-a saňa. Anketa aşakdaky oturanlara görünýär-ä. Bar-a näme üçin anketa? Işlemde diýýä, metin tabanly anket. Ana goýupdyrlar-a biri, ene ýem iki adam ses beripdir, ýok diýip ýazypdyr. Dört, dört adam ses beripdir ana. Ekrany skrinşot edeýin men saňa häzir dur. Do konca goý skrinşot edersiň soňunda jogap, o jogap bolansoň. Ýok häzir şu taý ekrana goýup bereýin bar ana mende görnüp dur-a. Dört adam alty adam ses beripdir ana. Şu wagt alty boldy eýýäm. Ýokarda bir Nädersiň? bloknotçik ýaly zat bar watandaşlar şoňa bassaňyz anketa çykýar şoňa basyp jogap beriňler işleýärmi işleýän ýokmy. Hawa ýeşil perde. Ine şeýdýän-de men ýaňky skrinşody goýýan. Ine görüň serediň ine. Ana konstitusiýa işleýärmi diýip ana anketa bar. Hawa, ýok. Ana 5 bolupdy ýaňy skrinşot alanda. 4 boldy, srazu 5 boldy. Ana gördüňiz-dä. Gidip dur-a näme ýöne ýalançy maşennik. Özüňiz ýaly etjek bolýaňyz gerek halky. Eýýäm eýýäm dokuz boldy dokuzyňam biri hawa işleýär diýip ýazypdyr olam şo ýaňky myhmanymyz. Ekranda ýok diýýär ýok nemeden ýokardan almaly dämi şony Türkmen voice. Bar gördüm diýýär ana. Anketa set. Goşulyň 3 minut wagty galdy 5 minutlyk açdym watandaşlar. Ine seret. Men ýöne aşakdan girip ýörite açdym-da. Anketa. Şu wagt näçe adam? Şu wagt 9 adam ses beripdir. 89% ýok diýipdir. 11%-em hawa diýipdir. Galanlar näme galanlar watandaşlar galanlaryňyz näme? Wazdерживаюсь diýen wazdерживаюсь diýen kategoriýa girýäňizlermi näme haýsy kategoriýa girýäňizler ýazyňlara hawa ýok basyňlar Ýa konstitusiýa ýa işleýändir ýa-da işlänokdyr oň wazdерживаюсь diýip men-ä nemäni açmadym saklanýan diýip. Ýa hawa ýa ýok. Çotko ýasno. 91 prosent ýok diýipdir, dokuz prosendem, dokuz nokat nol dokuz prosendem hawa diýipdir. To ýest on adamdan dokuzsy häzir ýok diýip otyr, konstitusiýa işlänok diýip otyr. Gollaýan ekenler-ä neme maksat. Sekiz boldy. 8% hawa diýipdir. Uje 91 67 prosent ýok diýýär, paçti 92 prosent. On iki sany adam ses beripdir. Hany 73 adam otyr ses beriňsene o watandaşlar. Näme indi? Şondanam gorkýaňyzmy? Bir Köpetdagyň ýekeje özi diýipdir-a, bir Köpetdag hawa diýipdir. Köpetdag bir sen hawa diýipsiň-ä, senden başga adam bar ýok diýipdir-ä bärde. Görýäňmi moşennikdigiňi, Köpetdag. Ejeň ertirki gün bir zat bolsa Ne Köpetdag diýip biri galar, ne ýüzi bar, ne ady belli. Geler Nury agam menem seni gollaýadym diýer. Haýsy akkauntdyň diýerin ony Köpetdag men diýibä gelibilmez. Geler ertirki gün başga at bilen. O öňem bir sany şon ýaly hameleon biri bardy. Hawa. Näme men näme balaňa girdimmi ýa kisäňe girdimmi arkadagyňyz ýaly. Arkadagyňyz kisäňize çenli girip çykda-how sen şona gollap otyrsyň şonda-da. Men giremogam ony gollanok. Seň bar-a köpüňiz bar-a. Waý. Göremsoň aýdýan-da, siziň samolýot bildiňiz 400 dollara gelip gitseňiz, beýleki döwletlerine Germaniýadan 100 ýewra gidýärler, bilet 100 ýewro, 120 ýewro bahasy. Germaniýadan Istanbula 100 ýewra gelip gidýän adamlar bar. Birem öz türkmen halky Türkmenistana işlemäne gelip gidýän adamlar 400 dollardan aňyrda bilet alýarlar. Gitjek gidip geljek bolsa 500 600 dollar gidýär. Gymmat dälmi ol kisäňize girmek dälmi ol. Samolýot özümiziňki, benzin özümiziňki, pilot, lýotçik özümiziňki. 400 dollar etmände bolanok muny. Hä? Kisäňe girmek dälmi ol. Ýa portretleri mugallymlaryň aýlyklarynyň hasabyna çalyşdyrýarlar. Okuwçylardan ene-ataňyzdan pul getiriň diýýärler. Pagta ýygdyrýarlar, gitmejek bolsaň puluňy ber, ýeriňe adam tut diýýärler. Kisäňe girmek dämi o zatlar? Baýramçylyk bolsa ýolkalary zatlary telekeçileriň hasabyna bezetdirýärler. Biz göre-göre gelýäs-ä bu zatlary. Çünki size müň sany hakykat şu güne çenli aýdandyryn-da dogry zady. Birine-de jogap beribilmediňiz-a, birine-de. Allajan siziň siz ýaly adamlaryň şeýtana hyzmaty hyzmat edip ýören, şeýtanyň, iblisiň gullugyny edip ýören adamlar bar-da siz, maksat siz ýaly bolanlar şo. Dogura ýalňyş, ýalňyşa dogry diýip ýören adamlar. Allajan sizleri bir gollamaly etmesin-ow. Ine, netijesini aýdýan men size konstitusiýaň netijesini aýdýan watandaşlar. Jemi anketanyň netijesi 92 nokat 31 prosent adam ýok diýipdir, 7 nokat 69 olam Köpetdag diýlen beripdir watandaşlar. Bir bir adam bir adam hawa diýipdir. 12 ses beripdir, 12 ses bereniň içindenem bir adam hawa diýipdir. Olam Köpetdag. Indi maksat indi şu gepläp oturan ýaly oglan. Geliş tapsaň 250, tapmasaň 550 çenli çykýar diýýär gelişi. Hä. Baý bo, onda gidip geljek bolsaň 1000 dollar gerek-dä. Özbegistanam 195 dollar diýýär eje. Kisäňize girip ogurlap, zastaýt edip oturana sesiňizi çykarybileňzok-eý, ýaman namart bolupsyňyz-eý. Aslyna seretseň bar-a, özüňiz bilen deň bolsaň bar-a, sizleri sögüp oturmaly-ow biz bärden welin, biz ýene adamkärçilik görkezýäs bar-a. Nirde laýk basyň? Laýk basmak näme pul gazandyrýamy maňa? Laýk bassalar pul gazandyrýamy? Konstitusiýa işleýärmi diýlen soraga watandaşlar halkymyz dogry jogaby berdiler işlänok. Işlemeýän zada-da işlänok diýmeli-dä bolmana. Şu yzymdaky nemäni aýyraýyn. Laýk basyň köpräk biziň kömegimiz bolýar az bolsada 40 müň edeliň laýgy. Özbek näçe sagat sürýär uçak? Aý özbegem bilemok welin 2 sagat, 2 ýarym sagada uçýandyr. Bizden bärde durupka diýýän. Her näme bolanda-da özbege näçe diýdiler ýaňy? 195 dollar diýdiler. 195 niri, 500 niro, 450 500 dollar niro. Olam intäk Türkmen howaýollary, türk howaýoly ondanam beter gymmat. Watandaşlar, diktatura netije halk sebäpdir ýatdan çykarmaň. Siziň biziň gowşaklygymyz diktaturany ösdürýändir. Göreşmeseňiz zat ýok. Göreşmedik ýerden alma biş agzyma düş bolmaýar. Ýeşşe 40 kilogram bagaž diýýär. Aý bolýada biziň biziň halkymyz sesini çykaranok a hawana silde onda munda çykarýalar. Türkler çykarýa şon ýaly zatda. Ana howun turistleriň wideosy gabat geldi. Turistler üçinem gymmat o Tursiýa. Şo wideo gabat geldi. Turistler üçinem daže Tursiýa ýaman gymmat. Meniň diýýär 60 paundym gitdi diýýär o bir angliçan. Şu nahara diýýär 60 paundlyk nahar iýdimmi men şu wagt diýip. Ýaman gymmat bäriniň bahasy turistlere-de gymmat diýip. Ejem, şonda-da siz bar-a dymyp gezibilýän bolsaňyz ýaman zor bilmeli siz watandaşlar. Ýaman zor bilmeli. Aýtmasaňyz hem aglamadyk çaga memme ýok diýýärler-dä. Aýtmasaňyz Türkmenistan hökümeti nirden bilsin ol siziň näme problemaňyz bardygyny watandaşlar. Täzeden açaýyn-da oglanlar, watandaşlar bir munçuk.